Hoş geldiňiz Lorka. Selamünaleyküm, hoş geldiňiz. Açdym aç Lorka. Salam salam Baki gowmy inim ýagdaýlar? Aleykümselam. Şükür şükür siz näle? Malades açypsyň. Näme ho beýdip olar bezpredelçi neme diýip oturmasyn ha hereket edip o. Hemmäniňkem Näme etme? Itiraz zadyny doldurdum. Gerekçe ýene bir zat karoçe o men aýtdym 15 minutiň içinde diýdim. E 5 minutiň içinde karoçe 15 sany nemäni bozup bilermi kural diýdim. Ýok ho häli salamlaşyp ýetişmedik ha. O nähili boldy aýol? Soň Doldurma doldurdyňmy? Näme doldurmaly? Ey karoçe itiraz edip zat edip dolduryp ýazyp zat edýäň. Iň soňky sapar diýdim. Açdyňyz, açdyňyz, açmasaňyz hem sikdirip suwa düşüp geliň karoçe başga platforma geçýän diýdim. O platformda da açdym bu gün deňedim, oýun oýnadym, zat etdim deňedim karoçe. Men men o nemäni seniň o seniň ýazanyň ekranda gelýä, onuň üstüne basýan. A men o ýere girip bilemok-a. Men wapşe bar-a. Açmaly, indirmeli siz ony birinji. Soň indirdim men ony. O soň aýdanyňy indirdim. Indirdim, uje sen ýok ekeniň-ä. O indiränçä, indirýänçä uje ony doldur, muny doldur, o boldy, bu boldy. O arada bir 15 minut daha geçdi-de bileti. Ha ýo, men 2 saatdan köp neme etdim. Oturdym o taýda. Onda men oňaryp bilmedim ony. Onda men oňaryp Men bilmedim. igra oýnadym, zat etdim, karoçe. Şu öz adyň bilen girdiň dämi? E, Baki. Şon ýaly ýani Baki 9999 mu bir zatlar ýazykly özi. Hoş Men geldiniz oňa arkadaşlar. Podpisasiýa da etdim, ýöne podpisasiýa eden soňam ýene tapyp bilmedim seni. O Baki 900 näçe çykdy, Baki bir zat bir zat näçe çykdy, kakoýto O, sifrler. o işte şu. Aynı. Aynen işte. Onu onu Görürs, onam görürs. Men, men de bardy prosto haçandan bäri giremokdym men oňa da. Başda ine şu TikTok belasyna denk gelenden bäri o taýa giremokdym men. Ha, TikTok abi bugün ýaman göwnüm galdy meniň TikTokdan ana. Ýavşaklyk etdi de. Söýübe galaýyn Sulaýka. Yo bu, bu gezegem ýapylsa soň aşak geldi wapşe. Aladam etjek geldi, öçürip taşlajak. Yo, iň iň gowusyny etýäň näme sen? Ýalbaryp mı näme etjekler? Özlerem bir utanmaly aýdyp oturan zadyna, ýazyp oturan zatlaryna. Seň o Žalowdaky saňa tapan bahanalary Hoş geldiňiz. bahanalary. Sag olun, teşekkür ederiz. Şoda 5 minutiň içinde nätsan o men aýdyp oturan zatlaryň hiç biri normalde düşünip görüň ýa bolmajak zatlar da maňa gelişmejek zatlar o olar. Baki ýaňa neme? Girdim TikToka girdim. Geçip otyryn peredaça gidip dur eken. DTV, DVT mi, DTV mi bar şo gidip dur eken da. I bir patsan girdi, girdi, girip sögün sökmedi o. Men toşny bilýän, parod etmedi. Bir zat sora, bir zat sorady ol. Ýa gruby wopros berdimi bilemok. Olam aldy da sen ýaly mal diýdi da, wot kak ti wot barany diýen ol şoň ýalyrak neme etdi da. Menem girdim efirine. Girdim äý maňa paka gepleme gezek ýetýänçe-de bir topar wagt geçdi. Ýöne bir agyz şony aýtdym, sen diýdim, halk halk diýip diýdim, ekranyň öňüne çykyp diýdim, gelene-de mal diýip otyrsyň. Äý bir agyz şony aýtdym-da, bu nähili bolýar-aý, özüň-ä halk diýen bolýaň, ýöne gelene-de mal neme etseň, halkam mal etjek bolsaň. Aý maňa sökse diýe men sen sökseň saňada diýerin. A sögenok ol, ol oglan sökmedi hiç hili. Göwnüne ýakmadyk sorag berse mal bolup durjak bolsa bu halk nähili bolýaraý? Äý bilmedim. Ikinji diktator dogry diýýäň. Ikinji diktator bolýar şu. Özi şol bar-a şol. DTV diýeni şol ikinji diktator ýokarsyndan aşagyna çenli şeýle bolup gelip otyr. Meňzediler polny şoňa. Başlykdan şo boldy, podçinýamsam şo boldy. Aý. Ýalan Aý gepde menga bary bir diýer-ä şoňky ýaly. Ýalan geplände eger eger ýüzüniň ýüzleriniň reňkem üýtgänok-ow. Eger ana adam utanar-ow bir ana onda zaýkat eder diýdib-ä söz tapman. Bu hemişe zaýkat edýär welin başlygy dagy arkaýyndan açykdan-açyk arkaýyndan ýalan gürläp otyr-ow. Gelenem şuň ýaly etýär-dä ine bulam şoň ýaly edip başlapdyr-a. Mal diýip çykaryp goýberip otyr. Agent diýenok-a. Hemmesini çagyryp ekrana efire çykyp orta çykýaň. Mal bilen iş edilmez-ä. Başga näme täzelik? Aý täzelik. Täzelik näme täzelik? Ýok, täzelik ýok. Şol näme? E şu bir iki gezek dawany eşitdim, dawanyň üstünden bardym, oňa-da dakansa oturyp seredibem bilmedim. Bir sögüşme bar bu afgan türkmenler bilen biziň türkmenleriň arasynda dawa. Hä, ony bilýän-de, habarym bar. Ýöne iki ikisinem tapyp şo Olam ikisini boş spektakl ýaly bir zat boldy maňa. Geldi. Aý, oýun ýaly geldi-de, sebäbi onça şikaýat edip, ekran görüntüsini aldym, mende nomeri bar, karoçe, hakyky ady, familiýasy bar, zady bar diýýärler. E, ber onda diýýän, bermeýärler, düşündiňizmi? Hmm. E, Türkmenistana söýdi, Türkmenistan. Tamam da ber sen maňa şoň bilgisini. Elmi ýaman, beými ýaman görelim. Onam bermeýärler, e, onam goraýarlar, biram aýdýarlar öldürjek diýä. Ýa göt beren önje sen maňa ber belgisini, soň öldürjekmi, güldürjekmi, kim kimi öldürýär görýäs. Baki bu oýun bar-a, oýun oýnamagam oýunjak boldy-laý, nähili bolup gitdi-aý bu bar-a, oýnuň içinde oýun diýýär, şo Menem şoňa düşünip oýun bolup gitdi. Durmuş oýny bolup gidip barýar. Durmuş bar-a. Bul oýun oýnaýar, ol oýun oýnaýar, nähili boldy-aý bu? Serýozny nemesi ýok muň kinosy. Şo udlýonnyý seans, oýun, oýun. Sögüşme, gykylyk. Herkes igrok diýäýse. Hawa, her kimem igrok. Başaranam, başarmadygam. Içi gysgynç bir hili gyzyk ýok-da. Türkiýede Ýok, ýok, gyzyk bolar. Türkiýede ýadatdy Baky dogrusy bar-a. Ýa şo holuňky nämäni dolduryp bir riskowat edip görsemmi ýa gitsemmi-ka ýa başga ýerlere. Ýa men size neme bärde aýtmaýyn boş ýaly. Germaniýa neme edelim? Dur ony ertir, onda soň gepleşeli ertir bolmasa. Ertir neme men size boş wagtym özüm jaň ederin. Bolýa. Afrika sen bilýän men bir ýere gidip barýan. Ha? Nemisçe bilýän patdyk putdyk diýen. Ýa bilmeňize gerek ýok, taýda oglanlar barla. Nirä gitjek bolýaň sen? Uzakmy? Men ertir bir ýere gidip barýan. Ýok, uzak däl, Istanbulyň içinde. Men size surat ataryn birnäçe görersiňiz nähili ýer. Bolýa Ýaman şonda. owadan ýere gidip barýan. Ondan soň gürleşeli onda şo ýaňky temany. Bar bolsa adam aňrysynyň resmi nemedeýin, türk ýadatdylaý. Ýok, men gowy görüşýän oglanlarym bar o taýda. Geçen jaň etdiler maňa daže şun ýaly neme bar bar bolsa şo işi edýäs zat diýip. Karoçe gürleşeris olara aýratyn. Baki bir TikTokdan ybarat däl-de Slawka bilýäňiz-ä ýokary aşagy. Gije gündiz diýmän daň atanyny bilmän gün batanyny bilmän-ä ýapyşýaň öz-ä bir otursaň. Hawa çykdyk Wah, oýna. men çykyp. Salam Baki Watanşa. Aleykümselam hoş geldiňiz. Bir men çykyp bilemokda. Ýa sen çykarmaga Maňa isim berenok. Sen çykarjak He? niýetlerem, sen çykarjak niýetlerem ýok ýöne. Sebäbi Ýok. sen seniň diýen zadyň bar-a 3 aýdan soň, 6 aýdan soň bularyň dilinde. Sen diýip geçen zadyň 6 aýdan soň bular şony bar-a neme jahan ýaňy edip o zada ýaýýarlar bar. TikTokda, efirde. Hiç kim seň diýeniňi üns berenok. Wagt geçmegi bilen Analiz edýärler diýseňde. Analiz edýärler. Analiz, analizem özi bilsin. Hakykat şol sen diýen wagtyňa hiç kim üns berenok. Soň bular welin edil gökden düşen, patladyp düşen ýaly gürrüň berip bar, bir hili edip gyzykly edibem mana ýaýradyşlaryna haýran galaýmaly bularyň. Wah şo serediň bejeriklilik bar bärde serediň men adamlary gyzykdyryp bilemok aýdan wagtym göwnüne deýän gaýtam tersine aýdamda bir zat aýdamda göwnüne deýip aýdýanda başgalar aýdanda gyzykly aýdýarlar bir hili howlukdyryp arasynda birazjyk un ýag goşýarlar. Bolmasa bularyň özleri bilen zady ýok şo seniň diýen zadyňy bular aýdyp oturan zady. Şonam bir gezek aýtsam şoňa-da çykyp neme o zat bildirdiler-aý. Men-ä efirden çykyp gitdim soň ana. Çykyp gitmedim. Telefon galyp gitdi, özümem başga ýere gitdim. Ýadyňdamy şol? Bak, ädim diýenleriň gelip otyr diýdim, biri girdi dany jyrlap başlady indi, jyrlap başlady diýen soň düşüniber kimligini. Telefonum şo ýerde galyp gitdi, özümem turup gitdim başga ýere. Hakykatdanam da ho. Seniň aýdan diýeniňi bular soň giňişleýin bir hili seňkä şo taýda galyp gidýär. Soň seň diýen zadyňy bularam bar asmana göterip sen diýmedik ýaly bular tapan ýaly şony. Bular diýen ýaly, bular eden ýaly bir zady da. Aý bolýamy? Kärleri da bularyň kärleri şo. Ýo, başga zatlaram bolup ýör-ä, başga zatlaram bar häli. Soň gürrüň bererin men o käbir gruppalara girip oturýan ýuwaşjadan. Şolara-da men aýdypdym-da. Şuny ýaly edelim, serediň. Dalyp barýas, bolanok boluş diýemde, äý sen köpmi bilýäň? Bizi näme diýdi? Hä, ýaşululardan kemmi bilýäň sen zat diýip. Ow, adamlar, bu zatlar ýaşuly näme ýaşda däl, başda bolýar akyl, bilim. Ýaş bilen näme däl, her kimiň bir bilen zady bolýar zat diýemde, äý bar güm bolsaň-a. Saňa ynanyp ýola çykjagyma haram ölmäni neme edýän, saýlaýan zat diýen adamlar bu gün neme edip otyrlardy gruppalarynda girip görseň. Edil meň aýdyşym ýaly baltaly byçakly bolup aýlanyp ýörlerdi. Ölüň diý, asyl, ölüň. Ýok, indi hiç zat ýazamok. Gaýtam sessiz oturýan indi gaýt. Neme diýdiler ýöne, Baki senem öz pikiriňi aýt, ýaz zat diýenlerem bar. Ýok, indi mundan soň bedawa pikir ýok, gaty görmäň. Howwa, wah, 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 ana indi üstünden bardyň. Öň şo bedawa neme pirlik aýdanyňdan soň şoň nemesi gadyry bolmady-da. Bular ýaly şu harpyňa pul diläp dursaň, harpyňa bar-a. Ana onda sorap dursaň, ana onda gadyryň boljak eken-dä. Eşidip oturanlaram, daşardan eşidip oturanlaram kim eýesini tapyp oturandyr sözler ýöne. Hökman däl. Ygtyraz etmek hökman däl. Öwez geldi, Öwez geldi. Teke nirede? Teke barmy teke? Teke bilemok teke barmy ýokmy. Bardyr olam bir ýerlerde. Diňläp oturandyr. DWT-dedir. DTV-de. Görnenok, Baýram görnenok. Baýram. Baýram. Çykmaz-a indi Baýram mundan zyýat nä derejede maskara bolsun ki? Eý, samsyk diýse. Aleykümselam Öwezgeldi. Tek samsyk o muny. Ine, e, neme, Evaz geldi geldi. Ine şu ýaňky nemeleri polny bilmeli şul. Ol dawa gep gürrüňleri. Näme boldy bu awgalar bilen bularyň arasynda? Näme boldy? Ýo, men habarym bar, Slawik aga. Nähili başlandan, nähili gutaranyna çenli habarym bar. Ýöne men iminno şo dawaň içinde bolup ýörenden, ýörenlerden soradym belgelerini düşündiňiz? Men istesem özüm hem toplap bilýän ony. Haýsy tarapdan? Biz tarapdanmy ýa olar tarapdanmy? Biz tarapdan soradym men. Olar tarap wapşe maňa gyzygy ýok. Olar sebäbi olar bilen çekeleşip oturanyň bir peýdasy ýok. Sebäbi näme üçin diýende olar birinjiden-ä nähili diýem size standart 18, 19, 20 ýaşyndaky ýaş oglanlar olar. Olar özlerini Görogly diýip pikir edip ýörler. Düşündiňizmi? Bar düşünjeler şo bolýada ýaş oglandan soň. Hawa. Salowmaleýkim. Aleýkümselam, hoş geldiň. Waleýkim salam Ewa geldi. Hoş gördüm. Hoş bulduk agam, gowumy? Hemmeleňiz. Aý şükür şükür. Sen nähili ýagdaýlar, öý işler? Şükür mana häjänim işlerim bilen. Hmm. Ýene birek makina getirip guradym. Işime. Näme täzelikler? Dubaýy, Dubaýda bu ulakan neme açdyň öýýän ha Evaz geldi. Bir fabrika mı? Ha. Abyr kiçiräk iş etdik özä şükür boljak ýaman däl. Özüň hususy açdyňmy işi? Özüň, özüň, özüňkimi ýa? Hawa özümki. Şahsy şahsy özümden. Ha, işgärlerem özüňki, aýlyk günlüginem özüň hasaplap özüň berýäň ha? Hawa. Nememi? Soň olaryň işini etýän bolsaň, e, perevodçik adam bardyr. Ha, sen arapça bilýäňmi o aýdan ýaly? Hawa, arapça bilýän öz. Maksat e, men suda satygymy edip bilýän da araplar bilen az köp bilmesem hem. Sälçe-de düşündirýäs. Häzirki işiňem söwda satykmy ýa bir zatlar ýasaýaňyzmy? Bir za e, bildirme şu körpe diýen ýaly şu zatlary gurşaýas-da. Ýassyk, körpe, ýorgan düşekleriň şu posuny, daşynyň nemelerini şolaryny gurşap berýäs. Hmm. Öyle. Hawa, şo rakam soň. Maksat köpräk barda şu hindi dilinde gepleşýäs. E, arap, ana öz dilimizde gepleşip görýäs. Şu ýerde bir magazin bar, türkmenini öwrenip gidenok. Türkmende gepleşip alýas sudamyzda. Duran hindi dili, hindi dilem barmy o taýda? Köpräk e, birinji iňlis, ikinji hindi, ondan soň arap gitýär köpräk bu ýerde. Hindiler Arap bolsa-da. Hindileriň nemesi iňlis dili dälmi ýa özleriniň aýratyn dili barmy olaryň? Özüniň aýratyn dili bar, urdu. Nememi o arapça meňzeşmi olaryň dili? Ýok, maksat harplar arapçadan alnan, ýöne e, gepleşler başga. Ha, senem bilýäň. Pakistana. Hindiçe bilýäň sen. Hawa. Hawa, hawa. Şeýle. Aý şükür 5-6 dil bilýäs okuw okamasak hem. Aý bolýa, şu dil diýen adam ulakan baýlyk o. Hawa, şükür suwda satdygymyzy edip bilýäs her ýerde. Boldy şo. Hawa. Baş malyňy tapsaň bolýa. Aý şükür, şükür, şükür boljak şo. Ine, ine biziňkiler. Siz nirde? Ine biziň neme. Türkiýede mi? Hawa, ine biziň köpekler. Biziň alabaýlar bu. He. E ýöne lekin ha, gaty görmäňler, e, 2011-de, 2012-de te meň bir e, güjügimi alyp gitdiler esgerler Heratda. Bir uly Nädip güjügim bardy. Granisaň özüne nädip äkidip bildiler aýon? Aý aňry bäri Özüň geçişip görýäs-de äkitmändirler. bizler. Özüň äkitmändirler şükür et, özüň äkitmändirler. Seniň seniň aý wara aý ýaman it söwdasy bar ne tolk Afganistan hemme ýerde ne boldy. Ite ýaman Ha. e, e, üns berildi da it urşuna bar toýlarda zatda. Hemişe de bar bilen. Hawa. Bizleňki de halas boldy bu talybanlar gelenden bäri halas boldy ondan öň bardy. Her juma güni ertir bolýardy bizlerde. Gel Bäşinji gün. Teke gel. Aleykümselam. Hmm, aleyküm. Allah salam diyor. Galmadı mı soň o tohumyndan galmadı mı hiç biri? Bir Çörek sany yiyen son Bar, gelir arkadaşlar. başga aýra bolup gitdiler, soň başga tohumlardan e, Pakistandan getirdik bir et. Indi soň tohumyndan galdy, oň tohumy aý tükenip gitdi. Näme me? Nämete bulýu bir zat diýen itiňiz bar Afganlaryň iti guýrukly uzun boýam beýik bolýar. Şondan mı? Haw, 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 ana şondan bar. Hmm, işten açık olsun. Bulýu mu, bulýu mu? Öyle adı olmalı. Hawa, İşten bizler açık ana olsun işte. ýene kamat goýup görýäs-de. Hmm. O Ay aslynda ana olar näme? dürek Tehlikeli diýýäs-de ya bizler. olar. Dürek. Ha, ha. Bizim Tüýem ýok. alabaylara geler. Indi şu a, şu şular bilen ikisini bir neme etdik. Eee o tüýsüz itimizden ondan muňa e, tohumlyk aldyk da e, indi bir azrak tüýli bolup başga hili küçük boldy indi it boldy. Alabaý boldy indi. Ine indi indi gözden düştün sen. Men aýdýan Sen bu ýurt daşynda güjükleň gany garyşýar, alabaýlar bir hili tüýli ýa-da tüýsüz üýtgeşik gelýär diýen. Asyl bärde öz geldi ýalylar bar ekende. Atlaram şuny ýaly edip ganyny bozýaňyz. Ýo ýo at ýok at e, şo 2015-den soň satanymyz şo at ýok indi bizlerde. Näme üçin o iým içim ýaman köp bolandan soň ol bir gura saklap ýörsek soň ykdysadym zaýyp-da. Ykdysat zaýyp bolandan soň onçalyk E, neme näge etmedik ata. iýgiçkisi arpadyr da atyň başga näme? Ha, o arpa da gymmat, bugdaýdan arpa gymmat bolup otyr Owganystanda bu wagt. Iki öwez geldi bir efirde bolsa arzuwyňyz hasyl bolar. A- Şonuň üçin diýe arzuwly arzuwyňyz hasyl etmeyin diýe. Okey, onda öz geldi çykan soň sen gelersin. Gerçi sana teke diýäs öz geldi diýemiz o. Bire evez geldi, birem öz geldi. Hawa. Yani tapawut bar. Hawa. Ya aşdaş gelse men çykaýyn. Gelsin özleriňiziň araňyzda gep bolsa çykaýyn men. Yok yok. Yok sen sen neme? Oğlan nomeri zady bar sende. Sen näme üçin gizläp ýörsüň onu? Afgan ganlygyny mı oýnaýa? Ay indi indi dogrusyny aýdaýynmy bakyşy barada men aslynda ortasynda ýok. Amma e, günä bolsa aslynda sizlerde. Nädip? Bol bir ýyl öň, Aýdany menem 6 aý aýdaýyn. öň Şatlyk Şyhyýew Türkdäki türkmenleriň ejesine plan edeýin diýip aýdan pillada ses çykarmadyňyzlar biriňiz bir. Ondan soň Mhm. Atabaý oýlap ýö marylaryň palan palan edeýin, Lebaply palan palan edeýin ýa Daşoguzlyň palan palan edeýin, palanyny palan edeýin. Boýun agzynda sike. Onu bir göreňiz ýoklar. Haýla ýurduň içinde şolar. Ikisem ýurduň içinde. Başga ýerde dam Hawa. däl. Ondan soň bana Hawa. bu gün geldi bir Afgan sögdi. Afgan e, men ozal wideosyny gördüm. E, şu bir oglan ba Afganistandan e, indi şu köp mahaldan bäri Türkiýede ýaşap ýören. Indi Türk tabiýa alan da ol oglanam da. Amma Afganistan tabiýasam ba. Şol oglan esir açypdyryn bilmedim men näme şu bir e, şu Azerbaýjan we Türküň e, şu esgerlerine bir gep diýipdirmi? Men köp düşünemem ýokdy türkçe soň. Şorakam şorakam gep aýdyp o beýleki bir e, sizlerden bir oglan e, bir neme edip çykaryp durun o rakam bir rakam seniň e, Ýa bir tohumlygyň nemäň mälim dä seň onyň ýok munyň ýok diýip ana şu rakam gepläpdir ol oglan oňa sögüp soň besde hemmesine sögüp çykarypdyr-da. Ana indi günä kimde? Günä Afganlydadam bar, köpräk Afganlyda. Amma şonuň şahsyna ýetip sökmäpdir. Ana şu ýerdinde günä. Bolmasa tutuş Türkmenistana sögen ekeni. Aýdyber. Günäniň köpi azy ýok, günä günä bolýar. Ýöne indi şunda bir zat bar. Birinjiden o söýen oglan bar şu türkmen oglan Turanmy kim o ady öz ady däl welin. Umyt oň ady. O ol oglan nämäň näme bok boldugyny bilmän orta çykyp gahrymanlyk alyp barjak bolýar. Sebäbi Aýna. O taýda bizim türkmenimiz oňa geplän wagty beýleki oglana, o efir eden oglana, türk watandaşy bolan oglana geplände, o Afganistanly, o türkmen däl. O ýa täjik ýa paştun bolmaly. Olam o taýda näme edýär? Aslynda türkmen o. Düýbi türkmen däl o. Arik diýilýän oglan. Ýok, ýok, türkmen däl o. Oglana men belet, o oglany men gowy tanaýan. O türkmen däl. O türkmen däl. Oň hiç hili türkmen diýip tarapyny neme etjek bolma. O türkmen däl. Ýok, o türkmen näme, näme haýsy doganym bolsa da nemesini tarapyny almasyn da. Aha. O, olam A beýleki bizim türkmenem çykyp o taýda aslynda dogry gep aýdýar. Saňa näme diýýär. Sen näme üçin diýýär Azerbaýjana uruş edende diýýär Azerbaýjanlaryň tarapyny almadyň da gelip diýýär Azerbaýjana dil ýetirjek bolýaň diýýär. Azerbaýjan bizim doganymyzdyr diýýär. Saňa näme diýýär o nemesinden diýýär. Onuň dininden ýa bir başgasyndan diýýär. Düşündiňmi? O şony düşündirip neme edýär? Soňam söýýär. Ýöne söýen wagtam özüne söýýär. Ben diýýär kime ne anlatyýom amyna koýyn diýýär. Ýagny o çykyp-da bir Afganistanda zada söýmeýär. Men kime näme düşündirýän diýýär, ýagny özüne söýýär, düşündiň? Onam siziň gahrymanyňyz alýar dany baýdaga çenli getirýär. Ýa olaryň diý siziň diňe. Baki selam selam. Soň indi bärde şuny ýaly bir zat bar. Seň düşünmedigiň bir zat bar. Indi Şatlyk söýdi diýýäň. O ata kim o ata geldimi näme diýdiň? Atabaý. Atabaý, Atabaý. O söýdi zat diýýäň. Bir ýurtda seret, ine siziň özüňizden mysal alaýyn. Talyban bilen siz duşman özüňiz. Tajikler bilenem Talyban duşman. Hemmäňiz bir-biriňiz bilen duşman. Dogry dälmi? Hä. Ýöne aňyrdan Amerika gelende ýa-da Russiýa gelende nädip birleşdiňiz duşmana garşy? Indi her kaýsynyň ýaşululary neme edip o wagtda rus gelende şu edildi. Rus gelen pile täjiklerden, e, ýagny bizlerden hem iki tarap, üç tarapdan bizlerde esger bardy. Aslynda üç parti, ketde partili gara, indi bak. Diýjek bolýanym şu, ýurduň içinde agzalalyk bolup bilýär, hemme ýurtda-da. Ýöne daşardan bir biri daşardan biri seň ýurduňa garşy neme edende şo agzalalyk ýitýär-de, ýani birlik bolýar şo wagt. Düşündiňmi? Ony diýjek boldum. Etmediler, ony şony tutmaly ta şonda, şol oglany tutup almaly ta şony. Ýok, tutularsa men. Gep ketdeldik giden gara. Gep ketdeldik giden maksat. Ak näme götüň gys senem. Birek ýarymyny aýt. Derrew ony et-de muny et, ha tutalyň-da basalyň. O sen bir gijede tapdyrarmy? Tapdyrmaz. Iki gije tapdyrarmy? Tapdyrmaýar. Onuň bir wagty, a çägi, sen meniň üstümden, men başga biriň üstünden, ýene biri onuň üstünden, onuň üstünden bilahyra ödüp baryljakdyr. Amma Munyňa men sizler hak berýän. Munyňa hak berýän sebäbi näme üçin? Derrew ýa meni gahar edip, meni esirleňizden kowup goýberenleňiz bilen öte çalyşyk bolar. Ony tapylmaýar. Ýok. Hoş. Seni Ondan efirde soň kowamyzokdan seret, o Ýok, taýda mesele-de, mesele aýtýan. Şo Ýok, gara men bir aýdyberin tek sen. Aýt. Olaň eden işi Bak. e, Aýak aldygyna efire çykdylar. Ine şo taý ýalňyş boldy. Tamam. Efire çykmaly däldi. Aýnan. Onda ine saňa hak berýän. Ony ýuwaşjadan seň Aýnan menem aýdyşyň şony ýaly. aýtjak bolýan. Öz öz Aýnan. owganlara tapdyrýarsyň ony, owgan türkmenlerine tapdyrýarsyň ony. Aýnan, aýnan tapylýar. Ondan soň gara, şu ýerde Maksadyň efirine men bilmän bardym. Şu rakam esirleň üstünden ötüp gidip otyrdym. Bulam alymdan çykdy, gepläp ýatyr eken, bir, bir minut durdum, näme gep barka? Şo bilen Şamarat indi bir alty sagat, alty bolança wagtda şo e, nemetde Öwezgeldi gel sen diýdi. Ha men aýtdym, näme gep, haýryýetlikmi? Onda mana şul şötüp şögüp ýatyr, näme diýjekdirler diýdi. Men aýdaryn diýdim, men diýdim, görem ýok häli diýdim. Wideolar göreýin näme gep bolupdyr a ýa siller tarapdan sögülen barmy soň sögüpmi ýa bul özi çykyp sögýärmi men häli bilem ýok gepiň matlabyny men bir bilip geleýin ondan soň aýdaryn saňa diýdim. Getdim bir ýarym sagatdan soň işim çykdy çykyp gitsem ol oglanam takyp aldym gördüm wideosyny takyp aldym-da men aýtdym şu efir açanda Bararym ýany işini edip goýaýyn diýip neme etdim bul efir açdy ol oglanam janly ýaýyn açdy soň aşna men aýtdym bardym sen diýdim näme üçin sökýorsuň diýdim men aýtdym Türkmenistanyň raýatyny-da sökme baýdagyny-da sökme sen diýdim sögüpdirmi şol oglan sen şoňa sök diýdim başgasynyň ejesine bajysyna ýa bäbek çagalara men aýtdym näme iş etjek şuny diýdim Birazrak özüňe duşman tapynyp diýdim. Sen diýdim edibilseň wideolaryň çykar ýuwdur gerek däl men aýtdym ümsüm gez diýdim. Gördüm goňşy welaýatymdan ekeni bizleriň öz welaýatymyzdanam dä aňyrky welaýatymyzdan. Soňra indi şu rakam etdim bolýor diýdi. O 24 saat wagt berjekde plan etjek. O men aýtdym 24 saat wagt berme men aýtdym. Sen diýdim ümsüm otur diýdim. Men diýdim, näme gep bolýar şul diýdim. Ýo, onda goýan ýoklar, näçe sany meň e, e, sögüp çykarypdyr başgalar hem orakam birak. A şo gün köpelip gidipdir-de hemmesi. Ertir çykan wideo, aslynda akşam çykan wideo, şol ertesi akşama şu 24 sagadyň içinde bok bulan ýaly buladylar-da. O ýaňa bir tartdylar, bu ýaňa tartdylar, gepi ketdeltdiler bilahyra. Ana şu rakam nemeler boldy. Soň men baramam ýok, aýdanym bolmadym, gaýtýan. Kim bolsa şo bolsun. Ne o taraply men, ne bu taraply men. Aýla tutuň iýiň. Oýla ol ol ony tutsun, ol ony iýsin, ol ony tutsun, ol ony iýsin. Meniň işim ýok. Men iş öz işim bilen men garyp kärçiligim bilen bes. Men bir adamy sögemem ýok, sök ýöne hak öz jaýyna jaýyna goýup sök ýön. Bolmasa işim ýok. Men çenä sögenimi eşdenem dälsiň bu wagta çenli. Dogry. Alo selam aleýkum. Aleýkum Näme selam. ýalaý janjal ketdel. Bi az öňje gürläp oturyňyz şo o türkmen özbek türkmenlere sögýän hakynda gürleýäňizdämi? Hawa. Ýa menem iki gün bäri tiktokda haýsysyna girsem şo hakynda gürrüň etýä. Men bir zada düşünemok. Käbirleri mesele meň pikirimda fenomen boljak bolup oňa sögünip adam toplap etýälermika diýjek bolýan menä bilmedim bolynda. Indi şu fenomen meselede indi şoň üçin etýän bolsalar-da fenomen bolmak üçin etýän bolsalar Degermi şoň üçin şu et şu bu edip bören oýny. Şindi şu on oglan bara türkmenden bilemok ol türkmendeňem wideolarynda gabat gelýän ol näçe sany oglan ony tutsam bolýa öldürjek urjak döwjek nämä gerek şu olam türkmen bizem türkmen. Hiç gerek däl hiç türkmene bize ýakyşmajak zat da bilýäňmi. Ony dogrudan hem seret birinjiden-ä ol olary köp gördüm, dinläp gördüm-de girip o hany nemeler bar bu owgan türkmenleriniň gruppalarynda zatlarda oturyp gördüm ýuwaşja aşağıda bilen. Neme diýýärler? Ýok, Türkmenistany üç günde basyp alarys, bir günde basyp alarys, ýene bir zat. Soň ýaşlaryny görýän, hemmesi 17, 18 ýaşynda ýaş oglanlar-da, karoçe, bilýäňmi, özleri. Ýani diýjek bolýan, uruş nähili zat, bular nähili bolýar, o zatlary bilenoklar. Belki-de bu bir neme bolup biler. Size nähili aýdaýyn? 78-nji ýylda Iranda agdarylyşyk bolanda, karoçe, 12 sany oglan başladýar, bilýäňizmi şony? 12 sany oglan, 7 sany oglan başladýar. Soň 12 kişi bolýarlar. 12-sinden hem, karoçe, 7 sanysymy şolaryň türkmen bolýar. Ine şo o ony diýdi, bu muny diýdi diýip diýdi diýdiden başlaýar-da bilýäňizmi? Belki-de indi diýjek bolýanym bu bir meň öz kellämdäki bir pikir. Bir başga bir ýurduň nemesi şon ýaly garyşdyrjak bolup bilýär mesele. Sebäbi näme üçin? Orta Aziýada azy köp zat üýtgetjek bolýarlar. A bäri Türkiýä gelen afganlaryň näme hemmesi nememi diýip pikir edýäň? Ýok, Talybana garşy çykyp ýa-da pul üçin gazanmana geldi diýip pikir edýäň. Ýok, Amerika bilen işleşeni bar bulaň içinde, Germaniýa bilen işleşeni bar, içinde pion bolup işlän bar bulaň içinde, içaly bolup işläni bar, her hilisi bar-da. No. Belki-de bir daşardan ulanyp otyrlar oglany. Ýani ýaňky Slawik agaň aýdyşy ýaly bir alty aýdan soň ýene öwrenersiňiz käbir zatlary-da. Men anan şu aýdan ýerim ana şu ýalňyş bolan ýer şu boldy. Sizler çykyp e, geplediňizler mana ýaýyllarda. Eý, aktiwistler o rakam palany bir rakam diýip o maksat jelebem goýulda berdi. Men häli oňa bir e, gaty bir gep aýdyp göremok, uzuram diledim, aýdyp aýtdymam. Soň ümsüm goýdum men oň bilen, gel sen bilen meň aram uzak. Seň bilen boluşmaýan, ýöne meň bilen aýtdym dostlarym bar. E, bu ýüze ýazsaňam men şo şo neme ýaýyn açdy, şolar ýaýyn açsa barjak, bu ýüze ýazsaňam men aýtdym. Men ta ki bloga zyglamasalar men diýdim, Şonda diýdim şo ýaýlalarda bar men aýtdym. Näme üçin bar men diýdim. Ýa seniň ýurduňy agdarjak çyn ba gepleşmäne baram ýok. Ýa men aýtdym men öz ýurdumy agdarjak bolup men gepleşmäne baram ýok men aýtdym. Olaň ýanynda halys näçe sany dostlarym bar şoň üçin barýaryn. Başga nemäm ýok men aýtdym. Ýa seňki Ondan soň düşürikli. men häli bir e, ýa ony etmeli muny etmeli man men örden muny bereýin ýa örden ony edeýin diýip aýdan däldirin. E, şükür öz günüm, öz güzeranym, sadym şu 14 sany maşgala ba üýde bes. Şolar bakdym bolýar başga ylaýym ol agdarsyn, ylaýym bul agdarsyn, näme iş etseler etsin. Bir şu ýatym turum, iýjek içjegim bir bes hala şu bir anaýja bolup şu güzeranymy ötürsem bolýar. Sadym ýagşyja bolup. Soň näme içinde küýük gitýän bir iki sany bigünä oglanlar neme etýär, näçe sany bigünä gitýär. Mana indi hemmesi bir şol oglan şu günäli bolsa, başga hemme şu 6 million halk bigünä sögülip otyr. Ýa o ýaňadanam bul oglan sökdümi hemmesine? Bul oglan sögen, billerden sögen oglan ba. Indi tutuş şu Afganistanda ýaşan 6-7 million halk türkmenler sögülip otyr. Aýa şony bir kelläni işletmeli bir azajyk bir kelleden kär aljak bolsaň şony ýaýynada çykarmaly dä ol sögübersin ony öte degme sögsün diýmeli. Ýagşy bir bir gün gelerke men saňa ýaňam aýdyp goýdum şul işleri etmeli mana şu rakam şu rakamda bolardy diýip men saňa aýtdym ýaňam aýtdym hälam aýtdym ýenedem aýtýaryn şuny neme etmeli däl. Sizler ýaýyn açyp O maksatdan näçe sany oglan bolup baryp gelip oňa, a baryp geleniňde sen näme iş etjek? Şo seň alyňa çykmýar şol oglan. Ýeke özüň barsaňam çykmýar, iki bolup barsaňam çykmýar. Sen nädip barsaňam ol oglan tapylmaýar, ol oglanyň aly başga nefer çykýar. Ol ýok, bu ýerde ýaşan ýok diýýärler, ýa ö diýýärler, bö diýýärler. Maksat seniň alyndan alyp goýberýärler, şo git gitýorsuň yzyňa. Alaý oň üçin ony ümsümje durmaly. Näme gep boljak ahyry bil bir gün sabyr etmeli. Ony bir günde diýen ýaly çözülmeli närse däl. O bir aýdan soň, 6 aýdan soň ozalam birisi bir duşman bolupdyr dimi? Şu mysalen, 40 ýylda aryny alan ekeni. 40 ýyl diýende. Sebäbi ana hälem ir alypdyryn diýip aýtýar diýýär. Gara 40 ýyl takat edipdir. Sizler hal bir gün takat edeňiz ýok. Şu 40 ýyl takat edinçe bir azajyk bir howseleli, bir nemeli bolmaly. Näçe sany oglanlar bar, olar bir ortalyk garjaşdyrjak. Olar kärini etjek, olar işini edip aljaklar şol ortada. E näçe näçe sizler tarapda-da bar, bizler tarapda-da bar. Aýa şolara wagt bermeli däl. Sizler e, meselem günäkärligini bilip otyrsyňyzlar, ses çykarmaň. Müsümlik bilen bir iş etmeli. Sen o derrew ýaýyny aç, ha basa, ha göter, ha tutuş gal orakam ýa palany. Ümsüm durmaly. Maňa aýtmaly, ýene biri aýtmaly, ýene biri. Sen özüň ýeke meň bilen tanyş da baky. Ýüz nefer bilen tanyş men ýanaklar bilen. Ahyr bir gün birisiniň üstünden bararsyň, taparsyň. Ýa ýene birege, ýa ýene birek tapar, ahyr bir gün bir barabar getirerler. Ondan soň görmeli. Wideolaryny Ýok. olary goýmaly. Ony tapmak aňsat, ýaňy diýdim-ä, o, o özem marçaklamyşyn. Düşüniber-dä, Marçak, men saňa gürrüň berdim-ä liçkada gürleşen wagt Marçak hakynda. O taýdaky tandyklar, zatlar bar-a, bizem neme däl. Ony tapman, ony neyse, boş ver, o ýaňky aýdyşym ýaly, wagt gelende ýene bir 6 aýdan soň oturyp gürleşersiňiz bu wakalary. Aynen. Aynen, aynen. Ony neme etmälim. Aý, gelin, şu konyny kapadalyň. Ee, başga Ýok. näme bolsa-da başga neme edelim. Kapadamyz ýok. Ýok, Sen näme üçin bu kony dursun. öpüyorsun? Ýok, men men maksada dökýän, başga hiç kime dökmeýän. Şu zat Dursun, dursun. sen başyňa bir Tak, bela açyp. Men Dubaýdaky tapdym türkmenler öz görüň olary. şu adama. Sapar geldi, gelerden ha gelse onam maşyna kakdyraryn men. Bir sapar bar bärde. Olam ha ýok, olam ha indi gep köp gelen ýok. TikToklara. Häzir näme Şarjada ýaryş diýemel boldy? şarjada däl eken o. Dubaýyň özünde eken o. Hawa, Dubaýda ýaryş boldy, bu UFC boý çykdy, Islam, soň Hamzat zatlar. Indi maşyn kän gelýär-de, ma näme? Awtoserwise maşyn kän gelýär-de, maşynlary ýuwmaly. Ha. Dogry. Aý, gelme, jan sag bolsa bolar. Slavka aýdyber. Ýokar ganyň sesini kapatyp goýdy, şo kapadan boldy. Ha, ýok, ýok. Siziň nämäňizden peýdalanyp bir zat açdyk. O ýazyp otyr. Öz geldi. Kompýuterde sizi adresleriňizi bir-birden pitiçka goýup belläp alyp otyr. Soň plan düzýär, zat edýär, sen operasiýa. Welaýatym Parýap, raýonam ul Andhoý. Hawa, soň obamyzyň adam Gorgan. Öýümizde bolsa soň adresini nomer ýazygyldy ady bilen öýlemize. Biziňki uzak neme däl. Öwez geldi, dost ýaňy neme diýdiň-a indi. Siz gürleşdiňiz welin menem bärde bir käse çaý içen atyşdyraýyn diýip mikrofonam ýapdym-da. Günä türkmenlerde diýdiň, Türkmenistan türkmenlerde diýdiň. Iki sany mysal getirdiň-de, ol iki mysaly hiç garyşdyrma bu gürrüňiň içine. Hiç hem garyşdyrma. Ol ol başga mesele, bu başga. Ýaman agyr. Ýöne seň diýşiň ýaly, men häli şu ol oglanyň-a paýlaşdylar suratyny gördüm. A biz tarapdaky oglanyň kimligini bilemok men. Şoň suratynam göremok, işinem eşidemok. Ýa, soňuna Bar çenli öten bilemok. akşam ikisem bir ýaýynda otydylar olar. Şonuň üçin bu bärde patanaklap eden işiň nemesi ýok. Ol oglanyň özi gelip ele düşen ýeri bolarlaý. O bu orta çykyp etjek beýtjek Hawa, hawa, diýip aýnan, ýörler. aýnan şolar. Bir zadam bol boljak zadam ýok olardan. Gerek ogullar özi taparam eder. Hawa. Meniň o taýda ýeke zada gaharym geldi. Öwez geldi Slavka. Men bir zada gaharym geldi. Ýaş ýaş oglanlar. Sorasaň ýurt daşynda näçe ýyldan bäri diýseň maksimum minimum ortalama 5 ýyl diýip aýtjaklar-da. E 18 ýaşynda Aýna. özüň bäre gelip 14 13 ýaşynda gelen adam sen bäre. 2 minutyň içinde hemmesi Rembo boldular. Rambo, John Rambo. Şu ýaňky Türkmenistan 2 günde basyp alarys, ony ederis, muny ederis. A bizim türkmenleriň hem indi akly başynda bolanlary çykyp diýýärler. O oglanlar. Iki ýurduň arasynda uruş gerek däl. Zat diýdikçe birazjyk ýaşuluraklar hem goşulmana başlady uje bular. Soň bärde indi şuny ýaly bir zat bar. Meň diýjegim, bu meň öz nemem. Biz türkmenler uruşmany bilemizok diýip aýdamyzok. Uruş islämizok diýip aýtdyk. Hä, uruşmana gezek gelse, ýani biz diýä Amerikany ýeňdik, Russiýany ýeňdik. E, ony hemme kim ýeňýär? Sebäbi näme üçin? Dünýäň aňry tarapyndan gelen adamy sen ýeňersiň, öz topragy däl. Ýöne sen öz topragyndaky adam bilen uruşmana galksaň, uje işler başgaça bolýar. Sen Amerikaň garşyňda Russiýaň bolmaýar-da, türkmen bolýar. Edil seniň bäş beter etseň, psikopat türkmen bolýar garşyňda. Ýa gepiň dede jany bar. Şu e, daşary güýçleri bar. Daşary güýçleriň gelip gelen oýny bolmagy mümkin. Bu Nasyryň hem şu oýna gelip gelen içinde oýna gelip gelenleri bar bolmagy mümkin. Ýa şu ahmal şu bolmagy mümkin. Daşardan 5-10 manat pul berip, öýdüň beýdiň diýip, daşary güýçleri bar ýaňky diýeniň bar, şu zatlaryň hem bolmagy gaty ahmal-da. Ýaňky düşünmeýän ýaş oglanlarym o zada e, özüni aldyran bolmagy mümkin. Aýdyp bolanok, şonuň üçin hem e, köp patanaklamaly däl bu ýerde. Ol oglan hem öz ýalňyşyna düşüner. Wagtyň geçmegi bilen. Ýöne ýalňyş sögdi. Ýaman erbet agyr sökdi-dä. Ol sögünç, ol diňe onuň aňyrsy belli, bir nokat onuň aňyrsy. O hiç hili paşşada diýen zat ýok o taýda. Geçirim diýen zat ýok o taýda, hiç hili. O iň soňky edilmeli zat edilýär, ondan soň başga zat ýok o taýda. O, o sözleri aýdyp sen kim-ow sen-ow, sen kim? Ýöne biziňkileriň ýalňyşy ah, Öwezgeldi o taýyny näme üçin aýtmaýaň bilemok. Şuny ýaly bir zat bar Slaýkam. Afgan türkmenlerinde sizem bilýärsiňiz ony. Af ne tolko afgan türkmenlerinde, Afganistanda şuny ýaly ýazylmadyk bir kanun bar. Bular ölümi boýnuna alýarlar, ýöne duşmany bolsa-da şolara sygynan adamy teslim etmeýärler. Hawa. Şoň üçinem biziňkilerem aýak aldygyna afgan türkmenlerinden şo oglany tapyp beriň diýip soraýar-da. Olaram aý diýä şuny boldy edelim diýä, indi gerek gel zat diýä. Sebäbi olar etmeýärler, teslim etmeýärler. Afgan türkmenlerini ýa-da Afganistan şo e, geografiýaýy birazjyk bilen adam Ony soramaýar. Sebäbi näme üçin? Olar teslim etmeýär. Olarda ýazylmadyk kanun. Şo şol adam bulaň elinde ölsün, ýöne şony bermeýärler başgasyna. Sebäbi birinjiden olara sygynan bolýar-da, bilýäňizmi? Şolaryň goramasy altyna giren bolýar. Onuň üçin olar teslim etmeýär. Ýok, biz ikimizem bir millet zat diýip, sen nähili soraber, bermeýärler olar. Olara ancak şu şekilde neme edersiň. Çykar ýaşulularyňy, oturyp gürleşelim. Siziň öz kanunlaryňyza görä, ýagny indi bärde e, psihologiski atak etmeli bolsa, men şuny aýdardym. Çykar ýaşulularyňy, siziň öz kanunyňyza görä islamy şekilde jezasyny beriň diýerdim. Ine onda ýöne jezanyň hem kralyny berýärler olar. Ine onda olar tutup bara konkretno ony doglanyna müň puşman edýärler. Şu meniňem meniňem pikirim ana şoldy da. Meniňem pikirim Sebäbi şol. ine prostoý ine täze taryhdan bir mysal alaýyn täze taryhdan Afganistany bitiren taryh özem şo taryhyň içinde. Usama bin Laden Afganistana Talibana gidýär sygynýar El-Kaide bolup. Amerika Usama bin Laden soraýar. Molla Ömer näme diýýär? Biz bereris diýýär Usama bin Laden. Ýöne siz bize diýýär, şony delillerini getirip beriň bize diýýär, dokazit ediň diýýär. Birinjiden diýýär, bul adamyň suçlulygyny diýýär. Ikinjiden diýýär, biz beren ýagdaýymyzda-da diýýär, munuň jezasyny Afganistanda islam şeriatyna görä bereris biz diýýär. Siziň ýurduňyza teslim etmeýäris diýýär. Bärde ölmeli bolsa-da şu taýda ölsün, ýöne biz keselim jezasyny diýýär. Sebäbi diýýär, birinjiden bu adam bize sygyndy diýýär. Onuň üçin diýýär biz muny teslim edip bilemizok. Bu Afganistanda ýazylmadyk bir kanundyr. Bularda şonuň üçin bular neme etmeýär o zatlary. Onuň üçin hem e, soňundan bilýäňiz ine Amerika Afganistana girdi, bir sürü uruş boldy, politik nemeleri bahana, koneçno o taýda bir sürü bahana da bar perdäň arkasynda görünmedik. Ýöne ýani ýazylmadyk kanunlary üçin bular şo ölümi de göze alyp bilýärler-de. Ine, naprimer Afganistanda gulluk edenler bardyr, olar bilýändir sorasaňyz. Şo wagtlar mesele Sowetskiý Soýuz bilen afganlar duşman. Ýöne gündiz obalaryna barýarlar, myhman bolýarlar, oturyp çaý içýärler, hiç kim hiç zat diýmeýär. Ýöne obadan çykansoň ýene duşman, atyşyp başlaýarlar. Hawa. Neyse Öwez geldi-de oň üçin düşünse bolýa. Duşman. Poşik seni. Kömek eder gerek ýerinde. Ýöne Öwez Düşünen ol. Öwez geldi gerek ýerinde kömek eder bize diýen. Ýok, Öwez geldi o taýda. Aslynda aýdyp oturmaýyn, gowy zat edip otyrdy Öwez geldi däne. Oýny bozdular-da biziňkiler efirine girip düşündiňizmi Öwezgeldi oň efirinde wagty men oturyp diňläp otyrdym. O nomerini sorap otyrdy, nirde ýaşaýaň? Goý bes et indi inim zat diýen bolup neme girip otyrdy oň gulagyna. Bir sanam däl-a. Bu ýandan bir grupba çykdy biziňkilerem, beýleden biri çykdy. Üç-dört grupba her haýsy Dawaý ha dawaý, ur ha ura. Olam ürkendir, gowja ürkendir özä. Gowja gorkandyr, ele düşse ýöne näme boljagyny bilendir olam. Koneçne ol. Aý, Özem o kesemez. bildi o, bilmesine bildi däne. Ýene-de Hajy Nurullaha bir jaň etmeli bolýas-da. Öwezgeldi, Hajy Nurullaha bir jaň et, Öwezgeldi. Ýer, ýer. Men bir Ey bir göç gidiyorsun, näme diyorsun ala kulaga sokulýany? Men şony bir Sen çatayım git tek. ýat. Ýat diýen, ýat diýen sen. Çaýyňam içdäni ýat. Yo. Yo men işlejek abi, ýa nany ýyp bolduk bile. Git namaza git onda, ýatda namazy gelendir wagty. Yo, ben yok wagt köp. Teke, iýip oturan nanyň boğazynda galsyn ha, Teke. Länet olasy sana. Inşallah boğazynda galyp düwünersiň-de, e, ýeňňe depip-depip çykarar-da agzyňdan. Bolmadymy, gel-ä indi, gel. Ey göwde agyr diýen. Men göçüp ýerde. Ne goýun zat iýip otyr mu, näme iýip otyr, düşünemoklar, nan iýip otyr diýdi. Men bu wagta çenli bilýärmi, 8 gezek nahar iýýärdim. Nan iýip otyr diýen. Soň ýaly. Washingtonda ýok da. Düşünmedim. Aynen şodur şu. Ýatjak mı? Aýdarlar tak direkt gezersin ben. Öwezgeldi bir iki iki smen dagy işgäriň barmy ýa gije gündiz işleýän? Hawa gije gündiz işleniyor ha. Näçe adam bar eliňde işgär? 78 bar ha. Ee, hani haberdar Öwezgeldi. Beli. Daway, ýalan gürlemälim-de, bolýamy, senem gürletme meni indi. Kepderi keteňi ýararyn diýer-ä. Näme boldy? Ýaýynyňa jaň geldi, Öwez geldi. Ewaz, Ewaz. Ýa ýa jaň gelen ýok men mana şuny nemäme goşup otyryn. Bir minut durun tek. Vakit nakitdir. Durup bilemizok. Teke, teke. Ana boldy indi. Ho. Mana indi näme gürrüň bolsa indi ediber. Hawa. Aa belli belli. Zawodyň eýesi bolanym belli. Elektronik zawodçy dakyp başlamazdan belli. Belli etýär aslynda. Tüweleme. Nesip etsin. Evet, seň sesiň Ýa ýa ýaman bozuk ondan gelýär. däl. Eee. Sesiň bozuk gelýär. Uzakda gelýärmi sesim? Ha indi Ses normal bar. Dogrudan. Aýar dogry, aýarlar dogry. Evet, täze alyntymy? Dur. Täze Sen awla. Kany göşekin kerde? Otakam hoş. Hoş hoş hoş. Öwez geldi. Teke. Soň gezek çagyrýan. Soň ýaman gahar etjek, öýkeläp, efiri ýapyp gidip aglap ýatjak gelmeseňä. Ýani saňa galypdyr. Ben yoruldum hayat gelme üstüme. Gören işlerinden habar ber. Giderken gönlümden düşen bir parça. Sesim güzel değil mi? Vay adam adam. Iýdirmediň aýymy. Essalowmaleýkim adamlar. Näme, nämemi? O näme diýýär täli sen dostuň? Geýijigem asdyk diýýär-ä şoňky ýa geýijikmi iýip otyrdyň, näme iýip otyrdyň? Bagyr bagyr etini gowuryp otyrdy da soganly dolap. Neme? Mal soýduňmy ýa Öwezjan? Näme şoň ady? Aýak iýýän, aýak. Kelle baş aýak. A, holodec edip iýýäň onda? Ýok, gaýnadyp. Holodec ýaly. Holodec hem gaýnadyp. Gylly aýaklary. Bärde hiç kim iýenok. Mugt berýär. En sevdik. Iýýän, alýan. Aý, mugt En sevdiğim. Mugt zat ýokdur laý Öwezgeldi. Ýok, mugtda ýa. Bärde aýak kelle iýlen aga. Doňuzyňky iýilýär, goýnuňkyny iýenoklar. Aýna arzan ýaly mugt diýen itiň mugtdary. Çekme hazir. E men düşünemän atdaşa näme üçin sataşýaňyz siz şu matla? Atdaş bar da dogry aýdýar şu mat. Bolup biler är o näme? Ýalňyşmaýan adam barmy ol? Ýani iki söweşiň arasynda biz başyny eşitmedik är o gepiň gürrüň. Может быть ol oglana ýetendirler. Diýeli mysal üçin Ahmedow Ahmet ýaňky şol oglanjyga Owganyň baryny plan edeýin diýip sögende Owganyň bary şeýle diýip aýdandyr. Otwet berer är ola. Ýani men ber Men bilemok dogry başyndan hiç habarym ýok. Men bermerin, mysal üçin maňa diýse bir owganly, türkmenden bar men, aý hawa dogry diýerine geçerin. Ýani oň bilen güýjüm deňejek aladam ýok. Emma hemme kişi men ýaly däl. Jogabyny beren, olam edil şoň jogabyndan berýär. Şoň üçin oglanlar başyny eşitmän, kinoň başyny görmän, soňunda netije çykarmaň, gaýrat ediň. O Türkiýe diýilýär, gep dikişdirip beren oglan ol oglan. Prosta. Milletiň gözüni başga ýere sowmak üçin-dä. Ýok, habarymyz barlaý. Kimiň näme bolanyny. E, bu gün meň kanaly ýapdylar-a. TikTok kanalymy. Açyk dur-a şuma efir nädip açdyň? Açdyrdym. TikToka takoý bir mektup ýazdym bilýäňmi? Şo neme owgan türkmeni söýdä ine şon ýaly edip Hytaýa Hytaýa degişli edip menem mektup ýazyp goýberdim TikToka. Ar etmesin şundan çagalam aç galdy. Açyň meň kanalymy. Estagfurullah. Ýa açarsyň ýa sikerim diýdim. Açmasaňam diýdim sikerim açsaňam. Sebäbi diýdim açmasaň meňki ýaly meňki ýaly kaliteli adamy kaýbedersiň diýdim. Komple türkmenlerem diýdim Twitche taşaryn diýdim. Ondan soň türkmensiz galarsyň diýdim. Itiraz ediyorum diýdim. Sayyn ýargyç diýip. Bir sürü zat ýazdym o. Ýa dogrudanam blok etdilermi kanalyňy? Owa ine Slaýk aga-da bardy, sora Slaýk aga-da. Biz salamlaşybam ýetişmedik, salamlaşybam ýetişmedik. Hakykat. Saglyk-amanlygam soraşmadyk-ow. Onuň ýazan nemeleri bar-a, žaloblaryny eşitseň bar-a, prosto obmorok diýýär, şo bolýaň. Aý ýöne bakym bar-a, Slaýk aga 5 minutiň içinde dünýäni basyp alýar bul oglana seresap bolmaly. Men kän şul oglana ynanamok. Ýok, häli ýola çykamyzokdy-da, ýol ýola çykylanokdy, bir saglyk-amanlyk soraşylanok ýaly, bar-a normalny. Hakykatdanam, hakykatdanam bar-a hiç wagt geçenok. Ýa geçendir, ýa geçen ýaly. Salam salam gowymy gowy, nirde nähili diýýänçä men gürläp otyryn bir görsem efir ýok. Eý Twitch açdym. Teke. Menem açdym. Zat Twitchde girip bolýar. Ha, Twitch açdym bugün 2 saat efir etdim Twitch'te-de ýeke özüm gurruk ýaly bolup. Bir sany adam geldi, bir sany. Düşünse. TikToka girenden bäri Twitch açamokda bilýäňmi, uje çujoý bolup galypdyrys. Näçe sany neme-de gelipdir, güncelleme zadam gelipdir. Öňki ban iýenleri neme diýýän ýene bir zat diýip. Ýekeje adam gelip oturdy o. Oýun zat oýnaňakmy sen? Oýun oýnaýan. Oýna. Şu gün oýun oýnadym. Ýa öňküsi ýaly Twitch aktiw etmesem bolanoklaý bu TikTok başa gelen bela boldy. Men şu TikToka neme edenden bäri Twitchde oý oýun açamok. Diňe e, normal oýnaýatym bilýäňmi oýun oýnanda. TikTokda bir iki gezek açdym oýun. Ondan soň şu Twitchde ne efir açýaň kino görübermeli ondan be. Owa owa başga zadam görkezer näle o Twitchi bir neme edeli. Pully oýun barmy oň içinde? Ýok pully oýun däl TikToka seredende gowy da mesela Baýram ýaly biri fakt nirde fakt diýende takyrt diýip çykaryp goýup bolýar öňüne al saňa fakt diýip düşündiňizmi? Men ýaňy açdym-ä, ýöne bar-a şu adymy nemeden wagtym şony kabul etmän durdy. Şoňa eglendim-de, wagt gitdi şoňa. Adymy kabul etmän durdy-da. Ha, doly neme etmeli ony. Wagt ýitirdim ony. Ýöne açyldy. Profilimi zadymy gördüm soň. Aý menem düýn Ýo ýo oglanlar. Twitch'e geçiň, Twitch'e geçiň, bir birden Twitch'e geçelim. Iň gowusy Twitch'le bärde ýok çilim çekdiň, ýok nefret näme diýdi şu günki nemede 5 minutiň içinde karoçe nefret ideolojisi, ondan soň e, ýasakly maddeler satdy, ýene bir zat. Men aýdýan bile 5 minutiň içinde 15 sany zady nädip edip ýetişdim ow. Ýog-ow, iki mundam geçenok-ow, iki munt geçmedi. Baki dos hindi aýdym bilýäňmi? Edil özi Raj Kapur menden öwrenýät aýdymlary. Ine şun ýaly gel Jon. Länet olasy Jon seni. Menem baky efir açanak düýn efir açdym aro. Maňa da ýöre geldi. Efir açanak 2 aý bäri diýip, la aç ýoksam ýöredýän diýip, la. Ondan efir açmak zorunda galdym. Sen meni ýoldan çykardyň bilýäňmi? Şonuň üçin. Men diňe şikaýat alyp otyryn. Amma biz üýtgeşik zat edemzok Aron sen näme üçin çil efirde çilim çekýäň, nas atýaň, bolanakda bak ol edýän zatlaryň. Men nas atamok ömrümde atyp gören oglan däl däni ýöne. Bakyny bar-a biri Ýok. işini güýjüni goýup gapdaldanam bir on ýerden dagy bar-a aýlyk zat tölenýän bolmaly. Şu Baky Ine açyk şu kanka bar-a ine näme şu zat bolsa basyp ýetişýär-dä şo gapdalda oturan kimem bolsa žalobasynda. ine şu Teke şon ýaly etdirdi-dä bilýäňizmi Teke bilen bolar bolmaz gürleşdik gürleşdik efirde käbir ýerlerde aýdylmajak zatlary üsti ýapyk aýdyp geçdik. Indi bolsa Näme VPN-sizem dinlenip bilýän ekenikdä akaşsa tiktokdan girip izläp bilýän ekenlerdä VPN-siz. Hawa bratoklaryň postoýanno bez vpn. Hawa. Tüweleme. Liçkadan mesajam ýazyp bilýän ekenler. Internet bar eken-ä Türkmenistanda internet ýok diýýäňiz. Gül ýalak hemme zat diýen bolup. Onda bir bökende üç üç sapar depip bilýäňmi diýýä. Ýok deňemedim. Lüke Lüken önem etdi-ä Lükenden sorap göräý ony. Lüken depip bilýä. Dudaňa münüp burnuňa deperin diýer-ä şoňky ýaly. Burnuňy doýduryp ýörsüň-ä sen şu bir bökende üç gezek depmek. Bilmedim. Nerden bolýaňyz siz? Aýdaý teke. Yo atdaşdan sorap otyrdymaý bular neme tireleri näme bolýar taýpalary tireleri bilýärmi ony? Ilki bilen Assalamualeýkum. O kapak. Tiräm bilýän hemme zatlam bilýän men. Ýedi süläläm bilýän diýýär türkler şoňky şekilli. Bizler aňrymyz bilýäs köpüsini. Aýdana. Men aýdaýynmy? Aha. Men aýtsam aslymyz Lebaply bilerin. Lebapda Kerkide oturan bizler. Hop. Tirämizem Çakyr diýip geçýär. Aslynda o Afganistanda amma bizler e, Ärsary türkmen. Ärsaryň içinde de iň köp kowumam Afganistanda köp tireleriň içinde köp bizler şo. Aňyrda ýaşaýanam soň. Boş ýer tiräňe adam bol. Adam bolsaň boldy. Önemlisi adamla tiräni boş ýer tire soň. Şükür mana gepleşip alty düşünişiyor söze bize. Ýok, indi seret, şunda bir zat bar. Şunda seredemde uzakdan adammy, ýogsa ýakyndan adammy, uzakmy, şony bilemizokda. Neyse, sen ýene-de e, uzakdan adam ýaly görünýäň, problem ýok. A sen kaýsyny alsaň alyber baky. Bir Afganistan gelseň bu sen şu daglara çykaryp görkezmesem bolmaz. Oo, teke bu ýalan neme etdi maňa. Stoluň aşagyndan neme görkezdi, dubika görkezdi. Şu daglyga çykaraýyn sen diýdi. Men korkýan da ony ýerlere. Ya korkma, indi aramlyk. Weten asuda aramlyk amma iş ýok. Başga uruş janjal bir zat ýok. Oo. Aşaky lokaýaň bol teke. Atdaş bilim ugruny eýle diýdi. Bilim ugruма ilim ilim köp okamadym ýöne arap nemede okadym. Eee az okadyk. Ykdysadym zaýyp bolup eee 9-njy klasa çenli okadym hem öýlendim. Şol ortada soň ykdysady zaýyp bolup azrak soň işlemeli bolduk-da öýdäkilere bakmaly bolduk-a. Şükür 14 maşgalany baş Atda seň okuwyny okanyňy soramok. Umuman soraýan. Ha, umuman şükür e, bolýar. Maksat özüme laýygym bar. Özüme nemede alyp baran inşallah. Umuman, Öňde bolmasa mı? Soraýan. Ha? Ba okuw. Gerek umuman naprimer diýeli Türkmenistanda bilim ba umuman. Ba. Ondan ýöne çagalarda höwes ýok. Sebäbi gidip işläýin türke çykaýyn zat edeýin. Menden soraýan zadym umuman bilim barmy umuman matematika, daşary ýurt dilleri, fizika, himiýa. Ba. Bilim berilýär ýa. Gyzlara Ba, ba. Ýöne gyzlar 6-njy klasdan soň şu wagtda gaýt bent e, okuwdan ýok. Näme üçin 6-njy klasdan soň okuwdan ýoklar şu bilen e, içer bulaşykdy da arada mana bular alandan bäri islami diýip neme edip e, gyzlary aýal maşgala okutsyn Erkekler erkek okusyn diýip şo diýoda bular aýtýan nemesi. Bolmasa umuman alanda ilim ba şükür ýagşy ýaman dä. Arap diller ba iňlis ba. Soň öz dillerimiz türkmen dilimiz ba, e, özbek dilimiz ba, e, pars dilimiz ba, e, peştu dilimiz ba da hemmesinde okutulýar. Türkmen dili barmy türkmen dili? Ba ba. Günde bir Okuwda. saat bir bu okuwda ba türkmen dili. Altynjy klasa klasa çelik ba türkmen dili. Bolanok. Mundan soň türkmen dilinde uniwersitet açmaly Afganistanda. Afganistan meclisine de 8 sany türkmen Türk, Afgan türkmeni e, neme salmaly. Meclis Me meclisde eklemeli. ba. Amma bu Ýa bir wagtda sany mejlis ýok. Bolanok. Ýok, şo köp e, her welaýatdan ba bir ikisi ba. Her welaýatdan. Ýok, ýok, sözü geçenok, bolanok o boluş. Şu 8 welaýatdan, 9 welaýatdan ha barýar türkmen mejlis edem. Ýok, ýok. Men özümkilerden sokmaly otaýa. Ha. Ey nemeler näme edýär? Öz, seň tandygyň barmy Türkmenistanda üstünde okap gidenler? Hawa. Olar näme edýär? Hytaýa baryp näme iş bilen meşgullanýarlar? O ýerde-de her Ýerleşen haýsy her wezipede bolup ýörler, wezipe baňyrdy da. Şonuň biri ýarym wezipesiz, başgasy köpräk wezipeli bolup barýaňra. Ee, ýa şo gümrüklerde bolýar, e, ýa ýene bir nemelerde bolýar, maksat hökümediň işinde bolýarlar köpüsi de. Şu ýerden okap barýarlar. Köpüsi bizler welaýatdan, o şipilenim okap berýärler, bile welaýatdan bar, bäş Bäş ondan köpdür aý, on bäş ýigrimi kişi bardyr bir welaýat, bilde welaýatdan. Bar bar be bir näçe tanıdığım bar da onun için diyorum. Bu sen Ha. okamıyor ama. Ha, goşar. Atdaşyň soraglaryndan basyp Gitdik-la başga ýana, alyp urup gitdik. Aýtdym-a, tiräňi aýtdym. Ärsary tiresi boldy-da, başga näme gerek? Atdaş prosto gürläsi gelenok, şonuň üçin hem edip otyr, düşündiňmi? He, dogry. Çylamaýar. Olar gelip bizde okap gidýärler. Çärjewde birem Maryda okap gidýärler osnownoý. Afgan türkmenleri gelip bizde okaýar. Hökümet ýylda ýüz näçe sany okuwçy getirip okadýar. Kurs berýär. Şo e, bir ýüzü ýigrimi mi şo rakam alýardy şo Türkmenistan ýylda. Ýylda 120 oglan alýar şolardan 6 aý Çärjewde okutýar, 6 aý şu türkmen dilini ýa şu sizleriň nemäňizde harplaryňyzda biter ýany. Şu 6 aýyň içinde şu soň imtihan alýar olardan. Ondan soňra şu geçeni galýar, galany pes yzyna gaýtýar. Ek ýarym azraklara mana şu ýene Çärjewde ýene 6 aý okuýarlar. Bar bar kiçi bamay özlerde institut var ady Brezers. Bir de Bank Boris var. Bank Boris diýere başlarda. Şolar var özlerindeki. Näme diýär? Afganistanda institut var mı diye. Menem Ba. nemen aýtdym. Brazzers diýip institut bar Afganistanda. Google'a girip ýazyp gör, görersiň. Brazzers gowy institut ýani. Dünýäde tutulan bir marka amerikanlar açyp berdi, güýçli. Harvard ýaly. Bu da pul gazanýar şondan soň. Teke ýalňyşmasam saňa-da teklip gelipdi şo Brazzersden zatdan a? Näme üçin gyz çagalara şular ýaly zulum edýärler owgan hökümeti? Ýagny olaryň erkekleri näme başga bir haýwan dogurýarmy? Näme üçin olar ýaly zulum bu? Ýa zaten Ýok men ýalňyş etmedim. Brazzers uniwersiteti bar a. Araşdyryp gör. Nätmek gerek onda atdaş şony? Aýdyp. Nädende bolar? Mesela sen bir bir e, neme berene maslahat diýen ýany näme iş etmeli aýa? Mana men şoňa iş bilen boljak da şolar okara. Hany sen bir zat diý şoňa. Evet, çaga iň gowy görýän men öz mysal türkmen däl dünýäde mysal alýan Owganystanda bilemok başga iň gowy görýän nomer один adam şu erkek adam üçin durýar ejesi diýen zady diňleýär. Onuň ejesinde bilim bolmadyk ejesi ýa çaga nähili terbiýe bersin, nähili bir zat öwretsin. Lýuboý zat terbiýe medisina tarapdan ýa bir ýeri kesildi, soýuldy, bokurdagy agyrýar, ýene bir zat. Hiç hili bilimi ýok. Zaten aýal maşgalalar gelýär şu dünýä türkmenden mysal alyp getireýin türkmenden. Alýar, äriniň familiýasyny alýar, dogry dälmi? Äri üçin çaga dogrup berýär. Ýagny äriniň nesli dowam edýär. Ol aýal maşgala ölüp gidýär. Ýedi arka aýdylanda diňe ataň aýdylýar, ýagny ata-babalaň, mamalaň, eneleň aýdylan atlary. O görgülileri hiç kim bilenok. Bilýäňmi ýedi arkanyň ata-babalaň heleýleri kim bolupdyr? Bilýän dälsiň. Ýagny men-ä bilemok, bilýänler может bardyr. On kişiden, ýüz kişiden biri. Ýöne aslynda bilenaklar. Hiç hili, näme şolar ýaly haksyzmy ýagny? Bu dünýä şolar saýlap gelýärmi şu jynsyny? Ýagny bu ne neme edýär, yrkçylykmy nähili bolýar? Düşünip bilemok men. Ýagny çünki özümde gyz bar daro, düşünýäňmi gyzym bar. I şol şolar ýaly bolmalysyny men islämok. Gyzym okasyn, hemme zat etsin. Hawa. Medisina tarapdanam seretsin. Çünki näzik bolýar gyzlar. Eşidilmedi öýdýän hä sesim. Eşidilýär, eşidilýär. Ýo, şony diýon-da atdaş. Eşidip otyryn. Soň şu rakam gepler aýtsaň şulara, şu şpilleki hökümete aýtsaň, onda näme diýo, şuňa diýo. Näme üçin diýo, aýal maşgala okudan ýok diýo. Ol erkek diýo, e, mährem däl oňa diýo. Mährem her kaýsynyň öz nemesinde okasyn diýo. Bular bolsa ba islamy nemede alyp gidip barýo. Biz bilmedik näme iş et diýo. Indi gyzym ketdirin çabada gidadyr diýip otyryn men-ä. Başga näme iş edeýin ony? Baryp aýtsaňam bolsa ertesi öldürýärler. 25 owgan puluna bir adam öldürip oturýarlar aşynam. A sen ne, soň kim sorasyn? Her welaýatdan şu näçe sanyny öldürasa. Mälim şükür näme de bolsun. Öwez geldi. Iň aňsat ýoluny aýdaýynmy? Seň üçin. Ha. Arabystanda işiň gurýaň. Mhm. Kwartiraňy tutýaň, öýüňe. Içini doldurýaň. Ondan soň hemme zadyňy düzüp edenden soň maşgalaňy ýanyňa çagyrýaň da o taýda okadýaň. Ýa-da Ýewropa ýurtlaryna gidip bilseň, o taýa geçip, ondan soň Ýewropa ýurtlaryna gidip aňyrda okar. Ýeke men gidenimden başga ne, o hemmesi men gaýtsam hemme halas bolarmy şo? Hawa, sen gaýtsaň hemmesi halas hele e, garoç kurtulýar. Mhm. Sen maşgalaňam alyp gaýt. Men alyp gaýdaýyn diýsem 4 5 2 15 müň 14 müň dollar gerek. Nagt. Näme, futbolny komanda gurduňmy sen hem? Komanda şükür 4 çagam bar ha. Boldy. Alyp gaýdýaň, okadýaň. Indi sen gaýtsaň hemmesi düzelermi diýmegiň sebäbi düzeler, näme üçin düzelmesin? Amerikan haýsy prezident ýöne bilemok adyny zadyny däne öň adam neme ekeni. O tır tır şofýor ekeni bilýäň. Hmm. Soň prezident bolýar. Ýa-da Wenezuelanyň prezidenti ýene awtobus şofýorysy Maduro. Häzir prezident. Ýa-da Iranyňky Abraham çopandy. Linkoln odunçy, odunçy bolýar. Okaýar, häzir Amerikanyň birinji gurujy prezidentlerinden biri bolýar. Ýagny Hmm. bolup biler. Belki seň hem çagalaryňdan biri geljekde neme o bir sany afgan aýaly bar-a, dünýäniň iň güýçli žurnalistlerinden biri. Kim şu Amerikada ýaşaýar. 50 ýaşlarynda. Hawa, o täze Afganistana gelip gitdi o daýza. Hawa, ine gördüm. Oňa hiç gep diýmediler talybanlaram. Bolmaz diýen zat ýok meň üçin. Onuň dogry. Edibä etsem boljak, men soň bir şol Owganystandan şony men çagalarymy getirensem şoňa 14 müň 15 müň dollar bir şolara wiza diýdi, pasport, ol bul zat şu zat gitjek. Ondan soň börä getirip o seregiň üstünde ýoluň üstünde ýatyryp goýup bolasy ýok. Öý diýilen bir zat bar. Öýüň adam ýylda 4000 dollar, 3000 dollar alýar bärde. Ony almasaň bolmaz. Ondan soň oňa bir öýüňe bir düşek palas, ol bul ýorgan zat ana özüm bilýors, özlerimiz bilýors ederis ony da. Bir iým içişek nime bilen getirinçäňem bir bir şoňa bir 7-8 müň dollar, ana 10 müň dollar gitjek. 25 müň dollar men tapsam aňyrda Güllän ýaşarmykam diýen Owganystanda. Birek maşynjagazam alsam. Onda git seni ýaşa, Afganistanda ýaşa. Oňa kakamam gelme diýdi. Bir wagt gelmeý, şu näme bolsa bolsun. Şu men şu ykdysat güzeranym üçin şolar üçin çapyp ýörün özä. Bolmasa men Afganistanda bolsam hiç bolmasa ýene iki çagam bolardy. Şu 5 ýylyň içinde. Men şol şolardan neme edip E çagalaryň atlary näme sorasaň bir aýby ýok bolsa. Ha, çagamyň adymy? Biriniň ady Abdulmujib, biriniň ady Ahmet Şah Masudyň adyny goýdum. Ikilenji oglum Masud, üçünji oglum Abdulmutallip. Gyzymyň adam Hatyra. Hatyra? Hatyra, hawa. Hatyra, tamam. Gowy gowy atlaryň eýesi bolsunlar inşallah. Amin amin. Seniň adyň-a gowy bolmandyr, ýöne neýse çagalaryň atlary gowy bolupdyr. Hmm. Şükür-aý. Menem adym Özge Musa zat ýöne mykamy? halamok-da. Hiç jinim alanok-da. Onuň gene gönderdik. Neme etjek bolsun, 25-iňi jemläp bilseň, Owganystanda korol ýaly ýaşajak bolsaň, şu zawodyňy ulalt, öregini zakazçikleriňi köpelt, pul işle, gitdany obaňda, atam, ata mekanyňda ýaşaber. Okuwam şo beýleki sen. Okuw okama, pul sanany üçin elinden hünär öwret, hünär, kiçijik bir zat açyp ber, tigirläbersinler seni boldugydyr da. Hawa şo eder diýip otyryn men şu mana jigimiň toýuny täze etdik. Indi bir şu 5-6 aý bir ýanynda bolsun, ony bir bärde ikama dil edip, kimlige nemesine dil edip alyp bärä şu ýerde öz jaýymy özüm goýup. Men özüm soň gitjek-dä, ejem kakam ýanynda bolaýyn, olaň dogasyny alaýyn diýip ýörün. Sen maşynlaryň neme germanskiý soňky nemelerdenmi, soňky maşynlardanmy? Hawa, hawa, hemmesem şu soňky çykanlardan. Köprägi bärem çinaý bolup galdy, çinaňky gelýär. Halyjylar bar bärde köpräk halyjy araplaryň bir rakam nemes minýony bar. Indi halyjy diýip atlandyrýarlar-da. Köpräk maşynlar. Ýaşan wagtym nemede waýenny fabrikada zawodda işlände şol maşynlardan hem bar täkçil maşyn ulakan gaty ulakan waýenny brynzelet zat diýen nemeler-da. Şo şolaryň hem nemesini öwrendik-ä şu neme tikin maşynyň mehanikçiligini öwrendim şonda mana. Özüm samostoýatelnyý jelaniýe bilen. Hawa, indi Teke, nähili boljak bu işler? Hany, näme etmeli biz? Seňem pikiriňi alaly mana. Myhmanyň geldi myhmanyňa söz bereňak bir näli Aa, edepsiz. hoş geldiňiz ya hiç aa kusura bakmayın ya unutmuşum ya. Piçilamaya. Hoş geldiniz. Salam aleyküm. Aleyküm selam rahmetullah ve berekatuhu eziz adamlar we hanymlar we jenaplar. Aleyküm esselam Gowy esselam. ýagdaýlaryňyz ýigitler. Armaňlar. Bar boluňlar. Ýaman işläp geldik, harlap, gara der basyp, ak köpük bolup, indi eli ýuwup bir üstümizden suw alyp bir ara özümize geläýmesak. Kelle-de gitdi şu wagt özümizden bilemok. Dogrymy aýtsam, ýaman ýerinden düşdi-dä şu aýdan arma diýen sözüň. Bar argynlyk çykdy gitdi piçelamaýa. Sag boluň. Kolaý gelsinmi diýim ne diýim. Sizem Slaw sizem Eýra e, Afganistanlymy? Aý, bilmedim. Kolaý gelse başyňa gelsin. Hawa, olam Afganistanly. Mezary Şerifden o. Baky sen diňe öz ýeli teke geplände goşulmaýaň. Başgalary näme üçin diňe ortadan müňküldäp çykyp durýaň? Başgalaryny wažat etmeýänligiň. Näme diýdiň piçelamaýa nädip çykyp durýaň diýdiň? Sizem Baka aýtdym, sizem Owganystanlymy diýdim. Ýok. Aha. Men şu Ewaz geldi gürrüň edip otyryn bara bir hili bolup gitdim. Ewaz geldi indi может Gaharyň, gaharyň däl-de, может, ýalňyş düşünersiň. Seň bir seň gyzyň barmy, şo gyzyň hakda soramaga geldim. Näçe ýaşynda şu ýaş gyzyň? Gyzym 5 ýaşynda iş bilen. Hä, hali kiçijik. Mekdep Ha. bar dälmi siziň ýanlaryňyzda? Hatda mekdebe Hawa. gidýärmi prosto? 10 Hawa. ýyl okaýarlarmy? 12 ýyl okaýarlar bilelikde. Hä. Gyz çagalaram berýäňizler-dä mekdebe? Ýa Aýnan. Şu bilen 6 klasa çenli gyzlary okutýarlar. 6 klasdan soň ijaza beren ýok aňyrda hökümet bilen. Hökümet ol hökümet bolup otyr. Men öň o Talibanlar şo basyp alan wagty habarlarda eşidipdim-de neme diýip, köp okuw okumyşly, bilimli işgärler ýurtdan gaçyp-gaçyp gitdi diýip, daže nemem ginekolog aýallar zatlarynda şolaram ýok diýip bara çaga dogurmaga baran gelinler şunday gynalyp ýatyrlar diýip. Şu şu dereje okuwsyzlykmy hany gelin gyzlarda? Ýo indi indi bir ba şükür o rakamym neme damda mana hususan özlemiziň welaýatymyzda öz şäherimizde mana Türkmenistandan hem getirip otyrys däkderler näçe sany däkder bar Bir e, hastahana guraldy. E, 300 orunlyk hastahana şu Bildir şäherde. E, şükür hemmesi şu Afganistanyň aýallaryndan hem Türkmenistandan erkekler geldi. E, 12 12 sany bar şonda. Hemme emeliyat, ol bul zat hemmesini edip bilýärler şolar. Ýok, sebet siziň aýallaryňyz erkek ginekologa görünenokmyşyn, diňe aýal ginekolog, hani çaga dogurmak, leçeniýesi diňe aýala etdirýärmişin. A şo Aýnan. aýal doktorlaram az diýýär, ýok paçti diýen ýaly üstünde. Hawa kemräk-ä, o-da aslynda düýpdenem kemräk şo, öňki režimlerden bärem kem. Ýöne häli bolsadam öňküden görä ýene ýagşy. Aslynda şeriat ýaman zat däl eger bara gowy edip. Ýöredip bilseler hä aslynda şeriatda şeriadyň zakonlary bar aýal gyzlar öň planda tutulmalyda ýöne şeriatam polny ulanmaýarlarmy diýen. Haý şeriatdan köpüsi her kim özi kim zor bolsa şol şoň özi şeriat bolup gidip otyrlar edip otyr kim bolsa. Ha. Menem bir eksiğimiz bir eksiğimiz şeriatdy. Çynamaýa onam getirin. Ýok getirmek üçin aýdam ýok. Men bularyň aýal gyzlary hakda häzir alada etdim-de. Indi mana şul Öwezgeldiniň çagasynyň durmuşy soň geljegi nähili bolmaly altynjy klasa çenli okasa. Bilim al. Soň Turkiýa alyp çykmak üçin ýaman ummasyz pul gerek diýdiň sen. O näme üçin ýalygy? Bizde naprimýer biletiňi alýaň çykýaň ýa-da wizaňy barýar. Bizlerde rakamda Türkiýede däl men gelneje. Bar welin ýöne bermeýänlerem kän. Gelneje men Türkiýede däl men Arabystanda ýaşaýan Suud Arabystanda. Aslynda men Dubaý diýip ýörün. Amma Dubaýda dam däl. Men Arabystanda ýaşaýan Karyp. Käbejana ýakyn, Käbäň ýakynlarynda men. Men gelenim indi 5 ýyl boldy. Gidibilem ýok, gidem ýok. Gitsem men gaýdyp gelibilmeýän 5 ýyldan öň bizlere şu rakam srok goýulýar bärde 5 ýyllyk urulýar. Ondan soňra indi men o ýerde näme diýen şu häli gyzym 5 ýaşady. Mana bu geljek nemede gyşdan soň mekdebe alyş başlýar, onda goýaryn gyzymy. 6 ýyla çilik bolsa Huda mihriban diýip oturjak. 6 ýyldan soň bolsa bular gitmese ýene bir hökümet geler diýip ýörün. Şoň üçin hem men olary getirjek bolsam men gelneje bu ýerde 25 müň dollar elimde nagt pulum bolmasa bolmaýar. Dört çagam, aýalymy getirsem men her kaýsyny getirsem barabar Bäş kişini 3000 dollardan barabar 15 müň dollar bulara gerek. Öý aljak bolsam 3000 dollarymy alýar ozalyndan. Ondan soň ýene galar 12 müň dollar, 12 müň dollaryny men öýe ol bul zat almasam bolasy ýok. Ondan näme üçin? O ýerde meniň öýüm bar, jaýym bar, jaýym därdal, garyp bir 70-80 gektar ýerim bar, özüm nagt puly aldym arada bir ýyllykda. Şükür şolara pagta ekip öýdäkiler neme edip ýör, dokma dokulýar bizlerde hälem bar azda kände. Şonuň metri 50 dollardan satylýar bizlerde mitre. Soň ketde mitrden ketde indi halylar dokulýar bizlerde. 12 mitr, 24 mitr halylardan dokulýar. E, şükür bolup oty meniň işlänim mana güzeranyma powkulady bolup oty. Nätmek gerek? Nane şu ýerde-de ýaşamasak nirä gideli? O ýerlere soň başga döwlete çyksagam şunça pullarymyz gitjek. Ondan Hudaý diýip oturyberämesek hiç bir çärämiz ýok şu bilen. Ýa bularyň özi Hudaýyň özi şulara towpyk berer diýer, ýa bolmasa şu şu ýerde çärämiz ýok. Serediň näme diýjekdim-ä men. Indi siz aýdýaňyz hany 6 ýyldan soň belki üýtgär zat diýip. Eger bar diýildi hany neme okadyp bilmeseňiz telefon nomerymy berin isleseňiz başga neme berin eger gyzyňyzy Türkmenistanda okatmak isleseňiz men şoňa neme bolýan howandarlyk edip bilýän güýjüm ýetjek eger okatmak niýetiňizde bolsa gyzyňyzy tem bolýa Afganistandan gelenlere ýeňillik ýeňillikleri bar pomoýmy eger bilmesem ýalňyş bilmesem eger okatjak diýseňiz meň özümiň gyzym bar Neme, şu howandarlyk edýän karoçe, şol nemämi hödürläp biljek size. Daže başga-da üç gyza çenli güýjüm ýetýär okatmaga. Gerek bolsa, men özüm Çärjewli, Çärjewde medinstitut bar, e, pedinstitut bar, biram oba hojalyk bar. Eger ýok dogtorçylyk, zatçylyk okajak diýsem, tapawudy ýok. Men şoňa edil bärde ikinji maşgalasy ýalak. Neme diýin. Şony aýdyn diýip girdim. Men ýaňy şu gyzyňyz hakda gürrüň etdiňiz welin, şoňa girdim dogrymy aýtsam. Ýeke men gyzymam oýlam ýok gelneje. Meniň 6 sany aýal doganym bar. Olaram indi kaýsy? Dördünji, ýani üçlenji aýal doganym. Ýok, dörtlenji aýal doganym okady. Ondan kiçilerem okap, okap ana Maksat on ikini gutarmady mekdebini gutaryp bilmedi. Ee, olaram okuwsyzrak galdy. Ana şükür ýaman köş etdim doganymy, jigimi okutdym. Şükür ýagşy okuwy. Okabam ýör. Indi üç oglumyň üçüsem okap ýör şükür. Biregi indi sekizinji klas okap ýör. Biregi üçünjini, biregem ýok, dördünjini okap ýör biregem. Biregem birinji, ikinji klasda okap ýör şu bilen. Birinji klasda okap ýör. Şükür men ýaman şul nemämde ba, amma men özüm okuwsyz galdym, şoň üçin şulary okudaýyn diýip neme etýärin. Şu ýerde gör, 5 ýyldan bäri men aýalymy görem ýok, maksat telefonda gepleşip görämasam, kakam, ejemi görem ýok. Telefonda seret, görünip gepleşämasam, men baramam ýok. Olaram gelibilen ýok. Nätmek gerek? Bir azajyk şuňa-da takat edip ýörün, şuňa-da sabyr et ýörün, şükür şunsyna-da ýagşy diýip. Başga köp aýlalara-da seredip görýän, bu günde tapsa ertesine ýoklaram bar. Hop, şo çagalaryny işledip ýörenlerem bar, amma ýoklukdan hemmesi, hemme ýer ýa ýa men Afganistan bäşlik diýip aýdam ýok, amma şonda ýok güzeranda ýoklaram bar. Hatda hususan men ketde bolmasyn bir Alla şaýat naçe sany aýlany men şu ýerden özüm bakýoryn. Ýeke özümkini bakam ýok. Bul aýtdygym ýene ketdelik bolmasyn, näçe sany garyp aýla bar aňyrda. Men şolara-da özüm seretýän. Eý Allaň özi bar şükür beripdir şu dört çagam jany sag bolsun diýip ýörün. Bolmasa men bir eýýäm işimi etdim şükür men bu ýerde günüme 200-300 dollar tapyp otyryn. Oturan ýerimde men iş etmesem hem ana özüm işlesem azda kände işläp otyryn. Hawa men 2 sagat işlesem 2 sagat 3 sagatjyk işlesem 50 dollar tapýaryn gelneje men ketdelik hudaýa ýagşy. Şonda-da gel näme iş edeýin men şu ýerde bir baryp şoň hökümede ýa bir goşulyşjak bolup şu çakaçyk hökümediň nanyny iýip görmedim hem indäm iýmäýin. Ol hökümet hökümetligini etsin, men raýatlygyny edeýin, bes halas. Hawa, her kim öz ýoluna gitsin diýip men şuny zatlar. Amma e, hökümetin iýdimem, şükür iýmedigem dä. 5 ýyl şu bank sisteminde bolup işledim. Afganistanda bes şonam men olam neme bolmasyn şu. Ýani institusiýada okadyňyzmy bankda işlemek üçin okamaly? Ýok, e, Meniň bir dostum bardy, şo bankyň reisi-de indi mana bankyň başlygy. Soňkuda meniň bir dostum bolýar, şol meni şo sebäpden şol oglany alyň işe, şoňa bir güzeranyna bir ykdysady azajyk zaýyprak bolan şol oglanyň toýuny edenden soň diýip şo edip meni aldylar, şükür 6 aý ýany öýünde boldum, şo çagalaryna seredip berdim paýtagtda. Şo edip ana soň şo başlygyň ejesi ýaman ýagşy gördi soň bolsa meni şo ýere alyp ötdi. Sen oglum şu ýerde-de işläber, o rakam bir rakam diýip şo edip pahyr hanasy bar şo Ugan mamadam şükür ýaman bir neme etdi o. Arada pahyr şo kurna degen wagtynda pahyr ölen ekeni. Şo rakam ýaman ýagşy görýärdir. Hususan Men şu Afganistandan çykyp gaýdyp, erte gaýtjak diýen günüm, agşam meni çagyrdy pahyr. Men kisäme 50 dollar pul saklap otyr mama. Sen diýdi, şuny diýdi, harç edersiň oglum diýip, ogly ýanak görýärdi-de. Onuň çagalaryny özümki ýanak edip saklamdan soň şu bir 6 aýyň içinde şükür. Ol şo özüň gowy bolup adamçylykly bolanyň üçin ulular hem görýär-de. Aýnen, aýnen. Şu özüň özüň adam bolsaň, her ýerde de adam bolsaň, şu adam ekeniň. Ýaman bolsaň, ýaman eşeklik etseň, eşeksin. Bir adam narakam sistemde ýörse, şony bilseň neme eken. Men Aý şükür, ketdelik bolmadym. 17-18 ýaşymdan bäri men musapyr men aslynda. Men öýümde köp ýatyp turup görem ýok. Eee, köp belan öýüň mährini görmedik. Şu ykdysat diýip, näme üçin bizlerde aýal maşgalany işletmiyoruz, öýümizden başga ýeriň işi ýok. Etdirmiyorsam, çykarmıyorsam, näme üçin bizleriň şanymyza, bizleriň neň namysymyza ba edip ýörenlerim bar, aýalyny işledip ýörenlerim bar, köp köp ýani bizlerde. Amma hususan özümde meniň şu adat bar ki, men özüm öýüme gelmäýin, başga ýerde işläýin ýa başga döwletde işläýin. Şul aýal doganlarym ýa kakam mana şükür 53 ýaşynda, ejem 51 ýaşynda. Şulary bir işletmäýin, şulary bir anaýjy bolup öýünde mana iki kelni bar şükür şularda şulary täret suwuny ol bu zadyny taýýarlap berip otyr, iýjek içjegini taýýarlap berip otyr. Bes maňa diýen özüm şulary bakaryn diýip şo çykyp gaýdan adam. we o pikirleriňe saýgy duýýan, o seniň nemäň. Ýöne gyzyňa hökman okat, gaýrat et, eger näme kömek gerek bolsa neme diýim. Şu ýaňy bäri şony aýdyn aýdyn diýip geldim. Soň neme sorajakdym. Habarlarda eşitdim onam ýene. Şu çaga gyz çagalaryny bakyp bilmän uje on ýaşynda wagty, alty-ýedi ýaşynda wagty satyp goýýalar diýe. Şonýa zatlar barmy çyndanam? E, o rakamam e, o rak o rakamam boldy. Gelneje bir näçe sany aileler şol aýtdym ha men men şu ýerde oturyp men 4 aýlany bakýan takmynan bir 40 kişini bakyp ýörün men şu ýerde oturan ýerimde. Boldy, bolmadyk däl. E, çagalar mana şu açlykdan galyplaram boldular. Boldy, amma köp däl, ba bir bir 3-4 sany boldy. Ondan başga welaýatlarda bolandyr. Menem görenimem öz welaýatymda şükür ýok. Ýani başga bir e, bu ýaňada e, Tahar diýip bir özbek kowumlarymyz welaýaty bar. Şo ýerden täjikler bar, şo ýerden hem bolan boldy. Ondan soň aňyrda Mazar Şerifde boldy. O taýda türkmen kança piset bar, 70 piset türkmen ýaşaýar o ýerde-de. Ýene bir Gandahar, Helmend diýen ýaly welaýatlarymyzda boldy. Şükür öz welaýatymyzda ýokdy, amma bolan boldy, ýalan däl. Onam aýtmak gerek, onam ýaşyrmak gerek däl. Olam boldy näçe sany. Amma e, gyzlarymyz bizlerde galyň. Meselem, şu wagtlarda 12 müň dollar, 14 müň dollar bizleň gyzlarymyzda galyňy bar. E, o şo zadam soň o ýerde soň aý pikiriňizi etmäň ki gyzyny satýandyr ýa plan etýändir diýip. Ýok. Şoňa 5 5000 dollarlyk, 4000 dollarlyk tylla altyn alyp berýärler. We ýene ýanynda Ýazgarmaýarlarmy şo ýa hemme gyzyna, zadyny gyzyny söýmedik birine mana satsalar, meselem bizeriň obamyzda pula gyzyp satsalar ýazgarýarlar, eý gyzyny satdy, Anna bagtyny pula satdy diýip ýazgarýarlar bizde. Aýnan onyňyzam dogry. Amma bizlerde kibir ba şu eje kaka. Meselen siz. Siziň gyzyňyz bardyr. Meselen men şun e, durmuşa çykarjak siz. Ýa ogluňyz bar mesele. Siz ogluňyza meselen siz gyz görmäne gitýärsiňiz, siz ogluňyza Röwa görersiňizmi birek bir ýa bir içgili gyz ýa bir ne bir terýakly tirýak çekýän gyzlary siz ogluňyza röwa görersiňizmi? Ýok, görmersiňiz. Siz nirde bir ýagşy gyz, nirde bir pahyr gyz agtararsyňyz-a. Bizlerde-de şol ejemiz, kakamyz şol köşünde bolýar. Şu bir erte bir gün bizleň yzymyzda bir betdoga etmesin. Bir ýagşy haýyr doga etsin şu gyz. Bizler ölüp gitsegem diýip ana şular eje kakalarymyz köprägi şu eje kakalarymyz etýär bizler. Hususan özüm öz obamdan aldym mende. Görüp ýören näsem amma şonda-da ejem kakam şu ötdi. Kabul men şükür öyle 17 16 ýyl boldy indi toý edenimiz öýlenenim e, hiç bir uruş janjalymyz ýok. Ýaşap ýör. Amma Ine, uruş-janjally toýdan öň ýerem tapylýar. söýüşýäňizlermi ýa Näçesini ejeňize gördüm satyp öz berýärmi? obamdan. Ejem atamyz, ejelerimiz, kakalarymyz tapyp berýär şu zatlary. Mana jigimi öýlendirdik-de, mana indi bir iki aý boldy toý edenimiz. 17 ýarym müň dollara bolup gelipdir kakam. Soň näme üçin ötdüňiz-a diýsem, onda diýdi, gyz doktor, däkter diýdi. Bolsa bolsun a men näme işitjek ony men aýtdym onýan pul meni sögmezmi neme etmezmi geplemezmi obaň adamlary diýsem merdi meň pulum bilen näme işi bar obaň adamlary diýip şöyle diýýär. Sen uzatsaň sen uzatsaň diýip şöyle goýdy. Şükür aýla o gelnimiz häli 17 ýaşynda. Jigim o 20 ýaşynda. Söýüşip ana şolar etýär şondan soň men bir gezek gördüm. 6 aýyň içinde toýumyz boldam. Meň wagtymda Hä, arzan özleri tam. söýüşip tapyşdylar, hä? 7000 8000 dollardy. Ýok, o gyzam şo täze alan gelinimiz hem tanyş kowumlarymyz, öz obamyzdan. Uzak ýeriňki dä bir asylly ýeriň nemeleri, owlatlary. Şoň üçin bizler aý bizler halasak şularam şulam halar diýip jigimizi-de çöt neme edip bolup goýupdyrlar. Şükür olam ýagşy. Bäş wagtyň namazlaryny okaşyp ýörler. Hawa, hiç bir nemämiz ýok. Hususan çaga oglanlarymyz çilik namaz okap ýör. Allah Hiç kabul bir etsin. O nemämiz ýok. tarapdan-a Hawa. sizlerde malades o tarapdan-a däne. Ha. Azjyk azjyk şu gyz satma, gyz okatmaňyz, okatmamaňyz şol azjyk Ana neme şo sıkynty. satma diýilen gürrüň bolsa aslynda galat gelneje. Men size düşündireýin şuny düşünmediňiz. Şol pul meselen 17 ýarym müň dollar pula bolunan şo gyz. Mesele şo bilen jigimiz öýlendi-de arada toý etdi. Şoňa 10 müň dollarlyk tylla altyn alyp gelýär o gyzyň özi. A soň He, bizde o ýer gelýär ol. Pes öýüňe gelýär şo pullar. Çykaran Öte gyz çykdajyny göçüren ödeýär nusga etýär. Hä. A soň öýünde özi toý berýär. Ondan soň ýene bir onça altyn maltyn alyp gelse, bir üç-dört sany haly getirýär. O ýorgan, düşek, hat hususan bir aýla, bir aýla bir aýryşylyp oturylan pille bir zat gerek bolsa, çizik şo zat, hemme zat gelýär o taýda. Hatda kündügine çelik, el ýuwup, el ýuwulýan desçoýuna çelik, hemme zat. Hatda çyrasyna çilik gelýär şo öýüne. Şol O ýerden gyzyllar bar gyzyň onsoň. özüne durýarmy ýa gaýylar elinden alýarmy? Öz, Gyzyň ýok, özüne dursa bar. özüne, özünde. Hä, Özünde boldy. satsa-da Ertir özünden, bir gün, ha. başga iş etse-de özünden, näme iş etse özünden. Ulan Halasa ne kadar gaýynatasyna bersin. dedikoducusunuz ya. Ne kadar dedikoducusunuz ya. Aýnan, her zat özünden. Bir adam ärine çelek alyp bilmeýär özi bermese. Bizleňkide. Neme meselem toýlaryňyz türkmen däp-dessurlary boýunça bolýarmy ýa afgançamy näme? Türkmen türkmen. Türkmen däp-dessury hemmämiziňki. Allahym ya. Yok neme Hindistanlar sarı giyip dans edýärler. Bizleňkide soň Hindistani dani dani Gelneje soň bizleňkide bar erkekler bilen aýallar goşulyşmaýar. Erkekleň öýe alaýda bolýar toýda aýallaň. Mana men Aý onam TikTok'da öz menem jigimiň isleýän toýuny bar. Onam paýlaşypdym. menem Onam isleýän seret ol. görüň birek aýalam Olam ýokdur. gowy zat. Hawa, soň o içgi-miçgi diýilen o zat ýok, hiç zat. O O zatlaryňyza zatlardan menem Diňe uzak. viski saki. Diňe viski Amma içýärler. o zatlar ýasak bizlerde. Aý ýagşy kän nemetdim gürledim. Bagyşlarsyňyz başga gürlejekler. Sorajak bar. Şu türme barmy siziň Owganystan? Ýa-da gör. Eh, şo bar özem, piliň o. Mikrofonyny ýapdy öýdýän-ä. Baky. Kim menmi Näme? näme diýdiň eşitmedim. Türme bar atdaş, türme bar. Her welaýatyň özünde-de bar. Soň paýtagtda iki ýerde bar. Owadan neme? Boldy boldy Owadan seret. depe diýjegim Içine boldy. girip gitme, gön palowyň nemesine girip gitme. Maňa seret şu türmede oturan türkmen gerekdä. Barmy tanaýanyň? Türmede oturan? Owgan türmesinde. Hawa. Ýa, şpilen ýok. Şpilen hemme türme indiden soňky Tanadym, bar. eden hökümediň wagtynda bardy. Hökümediň wagtynda bardy, amma indi hemme azat boldy. Halypa seret, neme gysga sorag jogap sorag jogap kesip geceli kän içine girip gidýäň sen bir sorag berýän bol öň bardy zat eger birden tanşyň çyksa türmede oturan Owganystan türmede oturan gaýrat et maňa çykaýsynda şol adam şoňdan reportaž edesim gelýär meniň Owganystan türmeler hakynda la ýöne sorag jogap bermek üçin kyn görmeseň. Bolar aýdaryn. Mende nomeryň bara. Bu wagtda türmelerde hiç kim ýok. Soň Indi bir indi sorag baryp beräýiň ýatyrlar bar. mümkin. Şolar ýaly kontent etjek bolýan nemede türkmen türkmenler dünýäniň hemme ýagny daşary ýurtda oturan türmeler hakynda naprimer diýeli türkde oturan Owganystanda oturan Orsýetde oturan hatda Türkmenistanda oturyp çykanlar ha barada bir gürrüňdeşlik edesim gelýär şolar ýaly bir kontent edesim gelýär ýutubda-la arada Baka-da aýdyp berdim öýdýän şony. Türkiye'dekilerden başla ya. Tapawudy ýok, kim birinji bolsa göni şo çilesini açylmaly-da, şo türkde oturanam bolsa, orsýetde oturanam bar bolsa, lýuboý kişi, ýagny türmede oturyp çykan, günäkär, günäsiz hiç hili adyňy zadyňy üýtgetjek hemme zadyňy, eger isleseň. Ýöne üç-bäş sany, ýigrimi-otuz sany sorag bar, diňe näme üçin oturdyň, türmäň içi nähilekdi, hawa, nädip çykdyň, şular ýaly sorag, näme iýýärdiň, näme içýärdiň, şular ýaly zatlar sorajak. Gowy pikir. Gowy. Beğendim. Mesela Türkiye'ninkide puluň bar bolsa ýaşaýaň, ýok bolsa kyn. Ýo orslarda ba ol bilýäň. Türküň türmesinde oturan orslardan reportaž alýarlar men diňledim. Şonlaryň efirini diňläp, ýagny menem bir ogryň bir görnüşi däl o. Ýagny dogrulaýan. Pikir ogrusy sen. Ýok, ýok, gowy pikir. Elbetde şu on adamyň içinde diňleýän birden menden öňürtiläp etjek bolsa baş üstüne hawa sen edip bilersiň. Ýöne etme edýän ýok bolany üçin edesim gelýärdi. Hatda Baýka ne Baýden neme bar Baýram nemede oturyp çykan Amerikada oturyp çykan şoňa hem reportaž etjek şu geý türmeler nähilek bolýar zat diýip sorasym gelýär. Baýka Newadada oturmadymy Newadanyň türmesinde? Bilemok. Gel-ä, Joe Biden. Baky soň sorag berjekdim şu Ewez Ewaz geldi. Ewaz geldi. Ben berenim, maňa ber ony birinji soragyňy maňa ber soň men saňa jogap bereýin Sen ony bolýamy gygyryp ýokmy ony aýda. gygyryp bagyşla diýip boka meňzäp diýip efirinden kowup goýberdiň men ýenem seň üçin gelmedim aslynda däne. Uwaženiýaň wapşe ýok Ýene-de eken sen oglanda. ýene-de çykaryp Terbiýesizligiň bilerin wapşe isteseň. Nozam Ýene-de däl çykaryp bilerin minusda isteseň. ekeniň. Ýo, ýene-de Çykarsaň çykaryp sen bilerin bilirsiň. isteseň. Sen bilirsiň. Men artık şaşyrmam. Şaşyrmam muňa. Sen Evaz geldi. Aýdyberiň Baka eşidip gowy. otyryn. Özüň e, Baky özüňe iznini soramagam kiçilik bilýän bolsaň, olam уже seniň terbiýesizligiň bir yşaradydyr. Hökman däl sorag oturma. Ýok, Evaz geldi. seredem Hı. izinine sorulacak zat ýokdy da ortada bilýäňmi onuň üçin. Soňam izinine Boka, boka sorulacak adam bar, meňzäp diýdiňä. sorulmajak adam bar. Şol efiri wideo, şol efiri ýutuba goýarmykaňyz diýip garaşdym. Näme diýeň, toçno anyk neme diýin diýip. Goýaňyzok entäge. Ýok, neme, E, önemli e, değil. şikaýat bar, onuň üçin indirip bilemok. Önemli değil. Maňa atylan daş maňa değmez. Önemli olmasa näme üçin garaşyp otyň izinine soramama. Может, adamçylyk, häli adam umyt Ýok, edýän adamçylyk däl. häzirki Küçük döwürde bardy diňe iki sen, adamçylyk. iki sende kaşloga seredip bolýar. O seň pikiriň. Neyse, tartışmaly. Evaz geldi, soragym berýin-le saňa. Evaz geldi, sen ine şu aktiwistleriň hemmäň efirinde sen aktiwny Eşidip gatnaşýaň-da, otyryn, tüweleme diň aýdyberiň siz ha, aýdyberiň. diňleýäň-dä ony, ha. I sen şolara bara neme etýäňmi? Dogry aýtýarlar diýýäňmi? Ine, siziň ýaşaýşyňyz bilen biziň ýaşaýşyň arasynda daglar ýalakmy diýen uly bir tapawut bar-da, hä? Ýok, tapawut ýok. Aýt men saňa tapawutlaryny aýdyp bereýin Bak. hä. Ýok, aýt men saňa Mamam tapawut pahyr, barmy mamam ýokmy aýdyp pahyr bereýin. aýdardy, ýyrtyk ştandan neýse. Hawa. Aýdanym men saňa tapawutlaryny Men aýdyp bereýin. Tapawut men-ä men göremok Ewaza Türkmenistan bilen Ewaza Türkiýe sorap neme birin. Sen Türkmenistan Ewazyň arasynda. haýsy Ewazyň ýaşaýan Ýa- ýerinde bolan bolsaň nädersiň? I Türkmenistandaky ýaşaýşyňy deňe. Tamam da sen nirden bilýäň men bolup bolmadygymy? Sen prosta aýt. Sen häzir Ewez geldi Türkmenistanyň içindäki durum bilmäni üçin oňa ýorum ýapyp bilmeýär. Ama men bilenim üçin ine üç kişi bar şu taýda bilen adam. Aýtsaň ine biz neme edip bereris saňa. Garşylaşdyralym isteseň. Men saňa şony aýdyp otyryn garşylaşdyralym diýip otyryn. Uş baki, uş baki. Men baklawamy haçan getirjek? Indis kinoda bar-a, Sila lýubwide ata gyz eşek diýe, pil diýe, ýene bir zat diýe. Ýa başgalar aýdýama, ata hiç neme edip bilmeýär-a başda. Indi Uspakoýt edip bilmeýär. Indiki film görmedigim üçin bilemok. Soň aýdýar, näme pil diýdiň diýýär, eşek diýdiň, ýöne bir at diýmediň-ow diýýär. Edil şoňky ýaly senem dogry adam dogryam aýdaýyňlar ahyr. Men häzir Ewaz geldiň aýdyp oturan zatlary edil kino ýaly gözümiň öňünden geçip gidip otyr. Edil Şeriat isten sen dälmidiň? 5 dakika önce şeriat istep oturdun. Ey, ey bu kadar av olmayın ya. Olaryň Şeriat istep oturan adam öz geldi. Sen şeriat Öz geldi şeriaty gürrüň berdi sana aslynda bilýäňmi? Öz geldi şeriaty gürrüň berdi. Indem bolsa aýdýaň, Ey ýer bile asmança tapawut bar eken. Aman tanrym, oh my god diýip başladyň. Bak seret. Şeriaty aslynda zakonlaryny bilseň, o taýda aýal-gyzlar hemme ýerde öň planda. Daže şol aýal-gyz almanka nahyr münäm berilýär wazelde, almankamy ýa boşanan soňmy ýaman köp ulag şartlary bar. Men häzir wagt dile getirip bilemok, men okadym. Bu şeriatda aýal-gyzlar bar erkekden hemişem öň planda. Her bir nemesi. Ýok, Ýöne ýok, bularyň nemesi ýok, şa hiç bir ýerde. çiste Maňa şariat däl görkezany diýse evet geldi. Her kim öz güýjüne Ýok. görä edip bildi. Görkezany maňa dur ýekeje minut. Görkezany maňa ine Arabistan, Bahreýn, Iran, eee, soň nire bar, Afganistan saý şeriat ülkelerinde maňa bir sany aýalyň öň planda bolanyny çykaryp görkezip beren. Seret, indi iň bärkisi işletmän öýde saklaýas diýýär. Gara, işletmän öýde saklaýarlar. E, Hemmesi tamam, o gowy ihtiýajyny zatmy? O garşylaýarlar. gowy zatmy seň pikiriňçe? Koneşno. E, sen Kim öýde haýsy ýatmaly, seret haýsy indi. bir aýal Birinjiden istemez? bärde erkek bilen aýal deň tutulmaýar. Erkek öň planda tutulýar, aýal ikinji planda tutulýar. Ýagny sen prosto neme ýaly bolýaň. E, neme diýýärler, şu towuklaryň ýumurtgasyny goýup köpeltirýärler-ä. Hä. Karoçe, maşynka sen diňe dogurmaly, nahar taýynlama hyzmatçy bolýaň. Ýa Seret sen aýdyp oturanyň şeriatda, bu bolýar. şeriatda aýal-gyz ne gaýynlaryna, ne ärine hyzmat etmek borçly däl aslynda. Ýöne Ýok, kim söýgi, aýtdy ony? Ony söýgüsi kim aýtdy? üçin Nirde ýazykly bu zatlar? şol etmedi diýip, mana şu gün nahar bişirmedi diýip urmaga haky ýok. Şeriatda ýa-da şu gün uborka etmedi diýip aýaly azarlamaga haklary ýok. Aýal edesi gelse etmeli, edesi gelmese etmeli däl. Eger hakyky bir şu şeriat zakonlaryny bilýän adamlardan sora. Ýok. Nese O äriniň onda ýanyna seret, erkekler sen geldimi, bir şol aýal soragym bar. öňünde hyzmat etmeli däl şo erkekleriň öňünde Sorag jogap aslynda. garşylykly edelimmi? Garşylykly. Bak men seň Eger öňüňde bir soragym bar. aslynda Sen sen är äriňi gowy görýäň, hä? Äriňi gowy görýäň. Onda äriň ikinji, üçünji aýalam al alsynmy? Razymysyň? O men men razy bolsam alyp bilýän, men razy bolmasam alyp bilmeýän. Ýok, onýaly zat ýok-da, o timinji. O işte şeriaty boz bozanlary men aýtdym a saňa arassa hakyky şeriat boýunça ýöretseler oňa gelejek zat ýok, ýöne bozýalar. Hä, bilmedik nemäňde mence Jeren hiç geldi. neme girme. Neyse Şeriat Evaz geldi. birinjiden men Evaz sana bir zat geldi. aýdaýyn. Soru ver. Hoş gelin Bolýa. indi. Şe- Aýdyň Dur indi tek öz geldi. Bak Şeriat men dur soň öz geldi. Şuny işim aýdyp bar. geçeýin. La dur öz geldi. Şeriat dünýäniň iň gowy zady bolan ýagdaýynda-da türkmen halkyna gelişmeýän bir zatdyr. Ony ýadyňdan çykarma. Ne tolko türkmen halkyna, türk milletlerine. Sebäbi türk milletlerinde ýadyňdan çykarma, Ýewropada bile aýallar ikinji ikinji syrada duranda, türk milletlerinde ta taryhyň boýunça alanda Tomris hatyny al, ýene ne bileýin, lýuboý bir nemäni alaňda bir türki milletlerde bolupdyr. Aýal wezirem bolupdyr, sultanam bolupdyr, hanam bolupdyr, hanyň aýaly, hanym diýýäler-ä, hanym, ine türkler aýdýar. Şo taryhyny alanda han diýmek şo. Düşündiňmi? Erkek ýok wagty aýal öň wezipä çykyp bilipdir bizde. Ýagny ýa-da hany ýok wagty aýal saraýy ýöretýär. Bu diýmek aýal bilen erkek deň syrada alynýar diýmekdir. Ýagny ikisi deň. Ýewropada şo deňligi elten türklerdir, Attiladan başlaýar. Onuň üçin, ýagny şeriat o araplara mahsus bir zat, türki milletlerine gelişýän bir zat däldir o şeriaty. Ýagny kän istemän, şeriatyň garanlyk taraplaram bar, o taraplarynam neme edip bilýäs. Mesele, men saňa aýdaýyn, bu osnownoý Araplarda bolan bir zatda mesele adam oturýar aýalyny başgasy bejerip oturýar o zadam bar şeriatda Ay ýani o şeriatda ýok işine ýaly. gelýän bolsa Neyse ýa Baki men ýa bir tek telewizorda duýan zadyňyza ynanmaň ýani garanlyk Barlaşasym ýerlerem bar gelmedi. arka tarapda. Ha bolupdyr meýli hoş. Aý indi Dogry öz sen gelde dogry. ber soragyňy soň dartyşarys sen bilen bol bol. Seň boş zamanyň kän näme Ýok bolsada ýok biletiňi aldyň men Türkmenistana açyk bilet aldyň. Allahym ýa Rabbim. Neyse. Berä soragyňy. Gorkduňmy? Boş ber. E, ha ýagşy sagman oturyňlar. Ýok gitme sorajaga etjeýä sen bilen. Ýok Muny ýok etme sag ýa bol. ýüzde Sag ol seretmäň bir sagman zada. oturyňlar. Ýok şeriat gowy seň öýüňe getireris şeriaty. Seň öýüňe bir zabor gurarys şoň içine hemme araplary goýarys şeriaty gurup oturyberiň bir biriňize daş atyşyp. Hala diýip. E diýen ýok, ola hala wala diýip durýar ýemşirilip. Görseň bolsa bir ýüzüni gör, gözüni görseň bolsa bir anaý näsedir diýorsuň. Bir göz açyp. Görseň aňyrlaryny görüberseň ha sen bedat näse araplardan ha çenden ýagşysy ýok bir misirlilerden başga. Misir araplary ýagşy. Tahyram Wagty şeriat araplara diýen zat ýok ýa şeriat ýa Allahyň Ýok, şeriat hemmede şeriat deň. Tamam da ýöne Aslynda şuny ýaly şeriat zat bar. hemmedir. O Bir häzirki ýurtlardaky şeriat bilen o Allahyň Kurany Kerimindäki ýazan şeriat ikisi bir däl dostum. İkisi bir däl. Kurany Kerim wapşe hiç kim ýerine ýetirmeýär. Ol Ony Bilenova dogry. diýen adamyňda Ony kitap her ýerde. kitaphanasy bar, Piçilamaýa. Ol Bilenova diýen adamyňda kitaphanasy bar. Öňem biri maňa neme diýipdi-de, kapyr diýipdi. Ömründe bir gezek Kurany Kerimi eliňe aldyňmy diýip. Soň kitaphanany görenden soň ýuwaşja şondan soň jaňam edenok. Soragam göre özüne. Hmm. Ýa muny ýaly zatlara gelmäň şeriat şeriat diýip ular. Geleý näme bolsa şo bolsun her kim öz ýoluna janlaňyz sag bolsa bolar. Sag bol efire alanyň üçin teşekkür atdaş Slawik aga. Hemmeleriňizden inşallah Daway onda. gepleşip oturarys. Indi men hem seni kowaýyn. Daway efirimden çyksana. Öz geldi. Ta- Tamam tamam. Hadi Bolmasa kolay belki gelsin. bolmasa suratlaryňy pa- paýlaşaryn mende suratlaryň bar seniň. Problem ýok. Surat mende kän. Hmm. Paýlaş paýlaş Hmm. Afganistanda adresiňi aýtdyň ýaňyja gowy adresiňi aýtdyň özem ha. Aýna şo zat mende korky ýok. Bir Allah Hadi görüşürüz. men Lan man kapat inşallah Palastin dikiniňi dik dikiniňe. Palastin meniň ikinji ýurdum indi Palastina gitjek indi men. Indi Baýram atar sen ha seret. Baýram seret görýäňmi Baýram näme diýýärler. Inşallah Baýram her ýerde tutsam bele bersin soň mendendir erzaýly men onuň. Bor bor daway. Işiňe gowy seret. Bolýar sag Eliňi boluňlar. dikäýme. Tamam tamam. Tamam inşallah bor sag boluň. Aşakda näme diýip ýazypdyrlar? Defol git diýip ýazypdyr. Öz geldi artyk git. Seni dogry gürläňok. Türkmenistan hakynda hiç gürleme diýip ýazypdyr. Ee. Gördüňmi? Ýa Ýa sen bilen gowy gürleşdi. Şunda gürle. Öz geldi diýýär. Aktiwistler dogry edýän. Aktiwistler näme diýip ýazypdyr? Dogryňy aýt sen. Dogrusyny aýdyp otyryn seret Öwez geldi. Hä. Aktiwistler dogry edýämi Türkmenistany ýamanlap diýýär. Indi ol öz ýurdudan aktiwistler meň ýurdumda däldir. Mana meselen bizlerde içerde-de bar aktiwist, daşarda-da bar aktiwist. Ýagny döwlet o bizleň döwletimiz ýaly däl ol. Bizler içerde durup Ýola çykybermeli hemmelerimiz. Çykdy açyk açyk bolan pille. Olaram öz ýoly, ýoly özleri, oýly daşary döwletde hemmesi ama aý et ýollar. İçerde bire geden ýok, bizleňkänek bolyp çykyp. Kim etsin ony baryp o ýere. E, gele, ola her kim özleri bilýär, aktiwistler bilenem işim ýok, başgasy bilenem men şükür öz ýoluma bir Mana şu rakam bir iki sany dostlarym bar bir gelip gepleşip bana salamlaşyp gelip gitýän käp bilen bolýar şul maňa. Ol her kim öz ýurdy, sileň ýurduňyza garjaşmaýyn gelneje. Hawa. Ozalam sögüşip köp janjallar bolup otyr arada. Hawa, sag boluňlar, sag bol Baky. Teşekkür Hadi görüşürüz. ýaýynyň alanyň üçin. Sana da Tamam. teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz. Evet kaldık teke baş başa. Hadi şimdi yapacağı işlerimizden konuşalım. Ne yapacağız? Gürletmediň-aý Maýany bara, eýtdiň beýtdiň şo gyzyň sözüne sataşyp geçdiň däraý menem Yok. prosto malades etdiň şu gyzyň diýip duran Teke zadyny. hiç tahammülüm yok bilýärmi şeriat şeriat diýip başlaýarlar-a. Hiç tahammülüm yok. Birinjiden bilmedik zadyňy näme üçin isleýäň Türkmenistana? Ikinjiden bir düşün. Yani haksyz bolsam haksyz diý. Türki Cumhuriyetlerinde şu wagta çenli bir şeriat bilen dolandyrylan bir ýurt bolupdyrmy? Yani bize gelişýän zat dälmi? Meň bu neme? Meň tahammülüm yok onýa zada. Birinjiden sen öz diniňi öwren. Ondan soň neme et, o zada şeriata gitjek bol. Uruşmana geldi. Aha. O, näme üçin sen diňe erbet tarapyny görýäň bolýa? Idealny adam ýok. Ýagny menem biri üçin erbet, ýöne şo gyzyň diýen zadyny sen diýip bilmediň, menem diýip bilmedim. Ine ol Öwezgeldem soraga düşünmedimi nämemi? Ýagny ýaňy agladym birazjyk oturyp. O. Hawa, bil, bil, bildim ha, sessize goýandan aglanyny bildim ha. O, şony Ýok, aýtdy. piçilama ýa. Şeriat menem istejek mundan soň. Ah Baky Baky. Çaga ýalak. Namaz okaýaňmy piçilamaýa? Sen meniň nemäme girme. O meniň Ýok. özüm. Seret men saňa şeri şeriat islärim diýende näme dedim? Hakyky şeriat bolsa menem islärin dedim. Ýöne o hakykatyny aýdyşyň ýaly hiç ýerdem kabul alyp barlanok o zat. Her kim öz egosy, haýsy bir neme Onda bolsam o dini onda şoň adamlar üçin seret istemäne gerek ýok. Sebäbi şoň üçin bizde de hakykysy bolmajagyna görä şu wagta çenli hiç ýerde bolman bolsa, onda Aý bizde de bolmaýar. Oň gapyşdyrdyň üçin edil kak budda men az istärim diýeninden getirip goýdular şeriaty. Bizeň halka namaz oka diýseň okasy Bilemok, gelmeýär. kän aýdýaňda bilýäňmi? Nirde kän aýtdym? Äý, köp aýdyp ýörsüň sen şeriat, şeriat, nä düşüňe bir zatlar girdimi ýa şeriat diýip başladyň Fatih welin bir seret hili. bu ikinji töhmediň. Hemişe töhmet bilen gepleýäň. Men Ullakan töhmedi oglan. gowy görýän. Näme diýjek? Açyk biletiňi haçan alypdyň-aý? Ýatdan çykdy. Üçünji awgustda. Açyk däldi. Yza berdim. Bile. Näme bildiň? Üç, üç aý öň diýipdiň. Bir aýdan soň gidip barýan gül ýaly Hawa. ýurduma diýipdiň-de, onuň üçin soradym. Seret, üçünji awgustda alypdym biletimi. So oturma izninem oktýabryň ýedisine gutarýardy. Men sentýabryň gideti on-on bäşlerine gelmelidim. Soň men aýtdym, ýetişmeýän diýdim. Lutçy biletimi yza tabşyryň diýdim, oturma izninem uzaldyň diýdim. Onsoň giderin arkaýyn diýdim. Oturma iznine baş vurdum, onaýlandy. Entek gelenok kimligim. Hmm. Düşündim. Gitjekdim, niýetim, biletimem bardy. Eger kassa, kassada tanşyň zadyň bar bolsa, sorap bilersiň. Alyndy üçün, üçüne dagy Kassadamy? ödem alyndy. Ha? Soň yza tabşyrdym. Kassadamy? Hawa. Bu bilet Näme satýanlar. kassasynda? Bilet He, satýanlarda ýok. ýa aeroportyň kassasyna tanyşyň bolsa sorap bilersiň. Men hiç wagt ýalan Hiç bilet geplemedim. almak nesip Belki etmedi. men hiç Näme diýjekdim? hiç hiç kime ýalan geplemeýän. Men ömrümde aňsat-aňsat ýalan geplem. Ha Ýok, bilýän, gizlärdim, bilýän, dogry ey, bilýän aýtmardym, sen ýöne ýalan geplemerin çesne, men. Men zerkanny gepini çylawek tutjak bolma. diýenen sen. Gepini Näme? tutjak bolma Baky, ha? Ýok, estagfurullah, men sen gepiň bilen tutup näme edeýin? Baklawa ne zaman iýes? Neyse, ýene-de gepiňde tutmaly bolýanda. Eşitýäňmi? Näme diýdiň? Baklava ne zaman iýes, baklava? İnşallah. Bardyr nesip edene. E, Allahyň adyny orta sokup ýalan gürlemäň, o gaýrat ediň, bir söz bermäň bari, hatýa bir Soň Selam aýdýan. gepleseň aýdýaňyz dinimize dil ýetirýän diýýäňiz. Burhan Slavik bir zat diýip otyr. Bilediňi näçe aldyň eger ýesini sikres bahasyny? 406 dollara. Türkmen Ay pardon howaýolary. 410 dollar. Biziň öz samolýotymyzdan. E, men bir kargoçydan Türkmen kargomy näme kargosy awçylardanmy kargodan aldym kesdirdim. Hmm. Dim. Türkmen kargomy, Türkmenabat kargomy arada bira näme diýip çykarypdyrlar ony wana. Maşennik zat diýip çykaran eken. Haýsyny bilemok toçny. E, seret mende nomeri bar. E, liçkadan ýaz diýseň ýazaryn nomerini. Hmm, Ýaman bolmazdy. Aha. Maňa-da bir sany bilet alsana piçilemäge men pulsuz galdym bu aralar garyp düşdüm. Ýok, näme üçin bilet karz berdi, karz berýär, ýagdaýy bar piçilemäge Hudaýa şükür ýagdaýy. Ýok, karz men karzy yzyna bermeli. Şonuň üçin men onam beresim gelenok. Maňa-da bir sany alsana diýdim. Ha, Prýamoý kesdirdim men. Ýok, erkekçe aýdýanda ýaman niýetim ýok. Ýok, abaroda birazrak sorap dursaň bolýar ýöne näme ýagdaý bar-a tüweleme ýok däl-ä. Nirden bilýäň ýagdaýyň baryny? Özüň aýtdyň-a piçilemeýän. Näme diýip aýtdym? Efirde-de aýtdyň. Karz Näme bereýin diýip diýip. aýtdym? Pully gürrüňde özüň aýtdyň, pul bar bereýin diýip. Özüň aýtdyň, liçni özüň aýtdyň. Bolýa bereýin näçe gerek? Aý indi abaroda näçe bolsa, näçe köp bolsa şonça gowy-da. Onýa ummasyz pulum-a ýok. Müň dollar, 2000 dollar bereýin. Aý 1000-2000 dollar bu taýda näme bilýäň? Berdimurat Aşgabatly dostumyň bir sany dost oglan bar Aşgabatly oň nemesi ýawrulary. Onda bolar ýöne bärde 1000-2000 dollar köp bolanok-da. Ýa ýa Slawika çylamaýa bilýäleý men oýun edýänligimi. Ýok, İçim oýun oýun içim ýöne ýöne ýani onam gowy darada. niýetli adamlygymam bilýä bilýäňizmi? Hmm. Iyi niýetli adamlygymam bilýädäni şonuň üçin maňa kyýamaz o alar o bilet. Şimdi bakıyor bilgisayardan bakıyor şimdi bilete. 3. Ağustos'ta e, akşam mıydı? Sen gowy niýetli adammy? Sen agenda bar. Jumat näme? Sataşdyňyzda piçilamaýa. Biziň ýekeje çapakçymyz. Yo sataşa bakma. Oglanlar bile. Yo seret teke sen bunu bilýändirin muny azatlar. Ya gerçek dostluklar, zatlar indi uruş bilen bir-bir bilen oňuşman zat edip başlaýar. Fiçilamaýa bilen hem şon ýaly bizim dostlugymyz. Bärde nähili uruşsagam ýene-de seret bir-birimize izzet hormatymyz bar ýani. Üzmeýäs bir-birimizi, uwaženiýamyz bar. Az bilet görüp otyrlar maňa. Ýöne biletden öň e, bir podnos sowuk baklava da sözüň bardy. Bolupdyr baklawam menden olsun. Pasport nämäňe Öňem gerek? aýdypdym da 6 aý boldy. Pasportyň sur pasportyň suraty gerek. Bilet bar. Ataýyn suratyny. Ýöne ýeri ýok pasportymda çykyşy basara ýer ýok. Hemme ýeri peçat bolup duran da. Ony sorap göreris. Hä bileti kesdirende Türkmenistana kesdirme ýöne. Bir Hmm, sahypa nirä kes? pasportyňy alaý taparlar peçat bolmana ýer. Sen ugrat. Ugrat pasportyňy. Peçat ýeri ýok şo erkekçe aýdyp otyr. Hiç boş ýeri ýok. Daşyna Neme Mısır. Hadi. Sana al. Mısır al Mısır'a. Ýok, biz diňe Türkmenistana alýas bilet. Ýok men Mısır'a gitjek. Ondan soň Afrika kıtalarına gitmäne başlajak. Onda özüňe güýçliräk bir neme tap, sponsor tap. Nä diňe Türkmenistana güýjüň ýetýär bilet almaga. Äý. Şo güýçlüsini tap bilsem. Aý neýse. Taparslaý. Mısır'a gitjek, Mısırdanam Gazze'ye geçjek. Tek karayolu ya. Onuň üçin. Jo Baýram, ertir şikaýat edäýme ýene. Size hem davet Piçilamaya seni hem davet ediyorum Gazze'ye. Davet videosundan paylaşacak. Gelin. Ýok, men-ä şu Türkmenistana bir aşsam, özüm Yo şeriat isteýäňiz, islam dinini isteýäňiz serediň men Gök Taňra ynanjyna neme bolan biri ýöne islam dinini neme edýän goldaýan görýäňiz. Ýani birazjyk neme bolaly açyk kartlary açyk oýnalyň. Gazedeki çagalara üzüleňokmy? Aglama aglama bolýa aglama. Sesiňi sessize goýup aglaber. Özüňe balkonda oturyp Dur aglap aglap dur. gelin. Dur aglap gelin azjyk. Tuwalete git tuwaletde sifon çek ondan soňra agla. Ha, bandit geldi. Azat näme çykanok o da Käriziň ýanyna göçdümi diýýä. Eý, näme, dur hazir ýokara gitdi. Berdimyrat Azat Istanbulda men diýdi, gürleşdim. Istanbula gelipmişin. Ýöne işi kän bu aralar onuň üçin. Onuň üçin näme edýär? Luna näme etjek soň o taýda balki uruşmanamy diýýär. Uruşmana däl, kömege. Her hili näme bolýar. Meselem soldatlaryň magazyny dolduryp berýäň, sapoklaryny temizläp berýäň, eşiklerini ýuwup, ütükläp. Hyzmat hyzmatdyr. Ýani näme diýýär? Çorbada duzuň bolsun diýýär-ä. Iki tarapa-da diýýär, çaga ölýändir-ä diýýär. Bizim elimizden şo gelýär-dä, Luna. Iki tarapda-da çaga ölenok dostum. Hä, ölýärmi? Öldi. Başda. Ýöne Men seret, Ysraýylyňam, Filistiniňem tarapdary däl. Ýöne açyk gürlesem, wapşe arap ülkeleriniň tarapdary däl men. Ýöne şuny ýaly bir zat bar, uruşy ulular başlatýa, ezýeti çagalar çekýä. O zada men mesele ýüregim daýanmaýa. Bir, ikinjisem, ejize ganym edip başlady Ysraýyl. Bolýa, ilk başda Hamas saňa napadýat etdi, senem oňa raketa atdyň, zat etdiň, uruş başlatdyň. Ha bolýa-da, sen gir operasiýona gir. Ýöne siwilleri näme üçin urýaň? Bir sany Hamas bar, Hamasyň militany bar ýerinde 1000 sany siwil graždan bolsa, şo taýyny bombalaýaň. Gir akkuratno neme et, muny edip bilmeýärler. Ýöne bir tarapdan Hamasam ony isleýär gerçi. Karedan operasyona girmesini isleýär-de, Ysraýyl gorkup otyr. Teke senem geljekmi? Gidelim buralardan başymyzy salyp. Ne? Piçilamaya geljek diýdi. Listowka adyňyzy ýazdyraýynmy? Men efirlerde gygyrýan ýurdumyzda diktator haýsy döwlet geldi maňa kömege? Men näme üçin gideýin? Onda arkamdan mum ýakarsyň her gün agşam şamda. Ýagny bakam gitdi, Hudaýa şükür diýerin, begenerin, näme diýeýin. Ýöne mum diýende şem ýakmaýaň-a, bilýäňmi? O spesialnyý nemeleri bar. Türkmeniň eski däp-dessurlarynda çubuk alyp ýagda neme edip ýakýarlar-a. Soň üstüňe ak mata ataryp doga edýäň. Öwrederin men saňa şamanskiý nemeleri. Men gitjek bolsam şu taýda-da bala ýok Ukrainada gatnaşyp bilýän arkaýyn 2000 ýewro berýär. Ýok baý Ukraina bilen Filistin başga indi. Näme üçin meň döwletime hiç kim gelip kömege gelenak? Her kim sessiz otyr tipa Polşada, OBSE-de eşidip dur şo zatlary hiç kim reaksiýa berenok. Ullakan TikTok şo taýam. Diňe arşikaýatlaryny diňleýärler. E boldy ýöräň öýüňize. Boldy bu kadar ýany. Şoň üçin men goşulamok. Ýani her kim öz aladasyny özi çözmeli gepiň tümmek ýeri däl. Öwez geldi sebäbi näme üçin bilýäňmi? Siziň aýdýan şikaýatlaryňyz edil başga ýerden adamlar gelýär polny pažarda galyp hemme ýer otda ýananýar sizem bolsa barmajyňyzyň ujy ýandy diýip çykýaňyzda. Onsoň size kim diňlesin? Eý şu sapara piçilabaýa seni goldadym eý şu sapar hudaý bar eý. Un ýok ýag ýok diýip edýärler diýsene hä? Ýa. Ýa häzirjik adam bara häzirjik aýdyp gitdi häzirjik. O on ýaşly çagasyny Berdimyrat gowy kiçilerini ýorumlar satjak diýip ýazýar. on ýaşly Israil çagany satýarlar. Israil näme üçin diýýär gorkup garadan diýýär girenok belkide diýýär garadan peýdasy ýokdur diýýär. Dostum seret ýaşyň näçe waýennyda nähili eýitim aldyň bilemok. Amerikany Afganistany 40 ýyl bombaladylar ýöne kareden girip bilmedikleri üçin hemme kim ýeňildi düşündiňmi? Girýän basyp alyp bilmedi. Ine şon ýaly mysal alaýyn saňa. Bombala, näçe bombalasaň bombala, ýöne toprakdan girmeseň, sen o taýyny temizlik ýapyp bilmeýäň. Ine Siriýada naprimer hemme ýurt bombalap geçip gitdi. Hatda fosforny bomba da ulandylar. Ýöne kareden Türkiýe girdi, temizlik ýapdy. 45 kilometr içere i 900 kilometrem uzunlygynda temizlik ýapdy. Ine kareden girmegiň peýdasy. Ýagny Israil hem karadan giren bolsa, toprakdan girse, o taýda Hamas militanlaryny temizläp biler. Belki-de e, gorkýandyr, çünki sebäbi hakykatdan hem e, o zat kyn da bilýärmi, binalaryň içinde açyk meýdanda atyşmak bar mesele. Açyk meýdandaky nähili diýýän, holodny waýna da rastgele atýaň işte, öňüňde duşman bar, iki tarap atyşýar bir-birine garşy. Bomba atýaň, çekili toply atýaň, ony atýaň, muny atýaň. Amma şäheriň içine girende uje gorky başgaça bolýar, ine şäheriň içine girende Ukraina bilen Russiýa. Ukrainsler nähili etdi, binalardan her ýerden ataka bilen Russiýany gaçyrdylar yza. Ine şon ýaly düşün. Uje garýaçy toçka gireňde bambaşga bolýar-da, ölüm gorkusy göt ýürekde urup durýar. Ben yoruldum hayat gel gün üstüme Ben gitmezden gel gel Teke bir video edelim sen bilen. Konkretny bir sana video oňaralymmy Teke? Neme? Maýa, maňa gyzam bolýandyr şu türmede oturan tanaýan gyzlaň ba bolsa özüň bile ba bolsa. Mersin ýöne seň bilen bir kamerada oturanlar ba bolsa. Net gaýrat. Bolýa. Maň adyny üýtgederin. Seni indi tanaýarlar näme. Şonuň üçin seň bilen etmäýin efir. Bolýa. Simbolik kimligiňem alsaň, tüweleme. Entek Eski gelenok. kaponlardan bolsun ýöne. Öňki kaponlardan bolsun. Bolýa. Hökman. Neme teke? Hemme teke diýse menem teke diýdim. Neme etme. Samimi bolduğumyzdan däl. Ýalňyş düşünme. Näme diýjekdim? Men Tekäýew. Neme Men kabul Tekäýew. edemok. Kanunlary. Tekäýew. Seňem gözüň gök, ýaňy bir zat diýdiň welin bari şo taýda ýazjak boldum-da ýene-de ýalňyş düşünme. Oturan günleň ýadyňa düşse öýdýän-ä. Oň üçin-de sen aýtdyň-a, Gökdepede diýdiň, uruş bolanda diýdiň, orslar kän nemeler neme etdi diýdiň, şoň üçin gök gözli kän diýdiň. A seňem-ä gözüň gök eken-ä. Hawa, meňkide-de bar-da, men imennoý barladym soň diýende, men nemede My Heritage diýip bir kompaniýa bar, izrailskiý kompaniýa, şoňa dölüň tüýküligiňi ugradýaň, şolar neme edýär, ýedi arkaňy aýdyp berýär, ýagny nirden gelip çykanyňy. Mende-de bar ors garylan, ýagny meňkilerinem zorlapdyrlar. Ýa şeý zorlapdyr diýende nähili bolýar bilýäňmi, bir ene, göz öňüňe getir, ärini öldürýärler. Zaten hem ýedi sany çagasy bar. Onam zorlaýar. Ýaş-da gelin, ýagny öňki döwür. Zorlaýarlar, sekizinji çagasam ors bolýar, orsdan bolan bolýar. Ýagny aýal maşgala zyňmaýar şu çagany. Hä, bul orsdan bolan diýip, oňa-da seredýär. Indi şeýdibem gidýär. Düşündirip bilendirin öýdýän. Adamlar görüň tekede tekede rus nemesi bolup çykdy. Duşmanymyz bizim. Jo Baýram ýazyp al bular. Neyse. Näme diýýär düşünmedim şu aşakdan ýazýar. Bolýa Näme Floki. Floki diýýär, arasy çykyp dur diýýär, ýogsa senem paketlemişler diýerler diýýär. E tagam paketlediler diýip Şu ýokarda eşidipdim näme ýazdy Baki. şonam bir düşündirsene onda. Ah ah Baki diýsene Baý dun düdenähuny saçma diýse suçma dumma ýodna Syçma haýsy diýse dilkä bu? syçmaýaň-ow diýýär. Hä, Baýden syçma diýse syçmaýa. Baki. He işte başga zatlar bar dostum, başga zatlar bar. O Amerika boş boşuna gelmedi o bäre. O İsrail'e kömek üçin gelmedi o. Hemme kim şony ýaly pikir edýär welin. Neyse. Hawa Baki aýdaryn. seni paket seni paketlediler diýipdiler dogrudanam aýdyber hany başyňdan geçenleriňi. Iýen içeniň seňki. Heý iýip içibä neme? Iskender zat Nädip çykdyň? ysmarladylar. Nädip çykdyň? Şuny ýaly çykdym, Iskender zat ysmarladylar. Menem soň zat diýdim. Baky, Gorkýan da, bilýänmi, çeresçil gorky oglan. Baky erkek bol, men soradym. Garemde bolupdyr Baky, garemden çykarypdyrlar. Konsul araň diýdim, konsul araň diýdim. Soň Dilbera Balakowany hemmesini araň diýdim, haýyş edýän diýdim. Aradylar, sag bolsunlar polisler, Allah razy bolsunlar. Işlerinde aýaklaryna daş degmesin. Soň men diýdim size işlejek mundan soň diýdim. Näçe neme edýäňiz zat diýdim. Düşünip bilýäňmi? Mundan soň size işlejek diýdim. Siziň agentiňiz boljak diýdim. 009 boljak diýdim. Ýöne mende 2 ýazgyly diýdim. Nädip 2-ni öçürip bolýar diýdim. Soň aý olaram 2-3 günläp neme etdiler, düşündiler, zat etdiler, meni oýalap sakladylar da karakolda. I şon ýaly bolup bir zatlar etdik öz aramyzda. Malades, tüweleme. Gördüň, ýaman tiz üýtgäp bilýändirin, hä? Gulagymdaky makaronlary toplaýyn. Hawa. Ýa, ony sen podrugalaň aýtdy, olara soramala sen. Olar aýtdy, baki Erzurumda diýdiler, deport bolýar diýdiler. Meň podrugam ýoga. Hä, pardon. Bar podrugaňa bize, başga podrugaňam ýok. Teke bilen menden başga. Siziň efiriňizde arkaýyn oturyp gepleşip bilýän. Aglamasam ýenem gelýän. Özüňiz Ýok, men ýylda bir gezek men türmede soragyň bolsa beriber. Ýylda bir gezek bir aýlygyna dem alýan-da, oň üçin. Aslynda pardon, iki aý dem alýan. Biri Ramazan aýynda, oruç aýynda. Biri muny ýaly janym islän wagty bir aý dem alýan, ýylda bir gezek. Gidip içerde ýatyp çykýan-da oturyp. Maýa maňa oturyp çykanlar gerek türkmen gyz. ýa-da oglanam bolýar, tanyşyň bar bolsa, dünýäň lýuboý ýerinde oturyp çykan bar bolsa, maňa çyksyn, efir etjek, olary meşhur etjek eger isleseler. Ýani sorag berjek, oturdyň garemde näçe erkek bardy? Ýani şo soraglar gün görýärdi. Norwegiýadan bolýarmy teke? Lýuboý ýerde, lýuboý ýerde. Bolýar, sora men aýdyp bereýin. Norwegiýa gitdim 2012-de. Ýa baky maňa garem gyzykly däl seň bolan garemleň. Maňa normalny oturan. Norwegiýa gitdim 2012-de. Iş tapyp bilmedim. Dilini zadyny bilmänim üçin banka agrabit etdim. Ondan soň meni basdylar o taýda. Ýöne hiç kime zarar bermedim-dä bilýäň polis gelinçe soň meni basdylar. Akaşda Norwegiýada aý PlayStation bar, telefon bar, hemme zat bar o internet, kitap, hemme zat. Soň işleseň aýda 700-800 dollar pulam gazanyp otyň. Soň işledim o taýda bilýäň. Işledim, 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 işledim. Soň 2 ýyldan soň meni neme etdiler? Serbest bırakdylar. Soň Türkiýä geldim. Türkiýeden hem soň ýene bir dostumy äkitdim-de, iki-üç gezek şony ýaly etdik. Soň üçünji gezek уже gowuja pulam işledik ýöne bilýäňmi teke, of, konkretno. Üçünji gezek soň bizi deport etdiler, Norwegiýa girişimizi ýasakladylar bilýäň. Ine Norwegiýanyň türmesi hakynda şuny ýaly gürrüň bereýin. Dünýäde iň gowy türme. Soň 20 ýylda bir gezek jenaýat işlenipdir, adam öldüripdir. Olam ýalňyşlyk bilen öldürilipdir. Da o pahyram otyrdy biziň gapdalymyzdaky kamerada. Olam başga ýurduň watandaşy ekeni. Ýalňyşlyk bilen öldüripdir. Eý ullakan adamlar ol diňläp dursa baky. Şony diý. Ýöne hakykat aýdyp berdim. Gördüňiz? Hakykat aýdyp berdim. Araşdyryp gör. Hakykaty men oturan ýerimde aýdyp bilýän o. Ýöne oturan ýerimde. Ne şonam aýdyp biljekdi, şo şeýdip aýdyp biljekdi. Kennedy-ni öldüren İşte bu munuň ady piçilamaýa döredijilik. Munuň ady e, Sıkıştığın ýerde kendiňi alyp çykmak diýilýär. Ýani bu biz boşuna okamadyk. Ýani men 8 aý alyp çykdym diýip otyrmyň özüňe şu wagt. Ýok, men 8 aý boşuna eýitim almadym ýani. Ýani manysyny düşünseň de. Gerçi sen düşünmezsiň, boş wer, düşünmezsiň, düşün. Ullaň işi bu. Uly adamlar, uly akullalar diýer-ä Dilber. He. Da. Baky özüňi aklamasana şumado. Sen nähili özüň döredijilik ediň-a sen şuma fantaziýa edip dursuň aro. Döredijilik bolanda çüňke gysylaňda iki sanjyk ýumurtgajygyňy ýumruga tutup gysanlarynda döredijilik şonda şonda döreýär. Sen şumat fantaziýa edip otyrsyň. Üýtgetme, ýerini çalyşma gaýrat et. Fantaziýa-da däl, menem muňa bara türkmençilikde başga zat diýilýär welin az Bakyň göwnüne degmäýin diýdim. Bakyda göwnüm Bakyda göwün ýok aýdyber arkaýyn. Çaga, çaga. Ýöne şuny aýdyp biljek Öwezgeldi, türme hakda daş Türkmenistandadam men türmäniň gapysynam görmedim. Hudaýyma müň şükürler bolsun. Hany gapysyndan, ýanyndan geçip. Diňe po-moýmu Baky sen çärjewli bolsaň bilýänsiň. Mary ýoldan gideňde neme bar? Nire şo Baky? Näme diýdiň teke eşitmedim da ýaňy bir zat diýdiň. Men gapysyny vur. Sesin sesin ses gitti ses. Karışma telefon. Al efir. Kimi alayım? He. Hojaýynyňy. Tamam. Hojaýynyňy aldym. Ana, ana, ana sana pully sponsor. Iki telefony bar uje. Eşidilýärmi şu maňa? Aha, indi gowy eşidilýär. Men diýýän Hudaýa şükür diýýän türmäň gapysynam görmedim diýýän şo sen lebaply bolsaň bilýänsiň Mary ýoldan gidilende näme diýilýär şoňa? Näme diýilýär? Bar Yzyny şumat. kiçijek türme ýalak ýer bar-a. Mary ýol diýenden nire şo? Baýramalymy? Ýok how. Naprimer bize aeroport ýoldan dogrulap çykýas. 63 bazara ýetmänkäň. Nire şo taýsy? Seň aýdyp oturan ýeriň hiç birini bilemok. 63 bazar nirde indi? Abdüşükürmi şo? Şo ýoldan ötemde şony şony görüp görüp geçdim. Poýuzda gidip baryp oturanda diýseňize arkadaşlar. Dworesiň arka tarapy diýip aýtmaly. Hawa, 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 ana şo taýlar. Şo şony bilýän diňe. Oňam gapysynyň öňüne baryp göremok, şo ýoldan geçende görýärdim. Men baryp gördüm. Men hatda bir zat aýdaýynmy? Size gülkünç geler. Boş ýer aýtmaýyn. Aýtma. Niresi? Zerger tarapda özer şo. Zerger tarapda däl o, çarjyň içinde o. Nire zerger tarap bolýar? Içä däl şol ho. O nädip bol? Dworesiň arka tarapy relisiň üsti. Ýoluň bir ýan tarapa. Abdyşükür o ýerlerde däl ho nätdiňiz-ä? Slayka Abdyşükür zerger tarapda däl-ä? Ýok, tarapda däl o. Ol o däneden barýan ýol bar-a, köprä münýänsiň-ä ana şoňa ýetmänkä. Ha, Zerger ony diýemok, ony diýemok, o däne tarapda. Sekizinji türme bolup biler может, Razana Ha, ýazyp otyr. Wasmoýmy? Adynam Wasmoý bilemok. Wasmoý etjek bolýaňmy sen? Karoçe, aýratyn Zerger tarapdan baraňda, ýoluň çep tarapynda galýar. Her neýse, her neýse, boş ýer, konumyny boş ýer. Soň teke yzy näme? O taýda-da ýok. Neýse men ertir öýdäkilere jaň edip Şo bilerin. nämäni aýdyp otyr Slavka, Abdyşükür aýdyp otyrlar. Abdyşükür Dänew tarapda dämi? Dänewden Elis. şäheriň içine girýäň, Dänewden girip şäheriň içine girende ol Günirman köçesi most bar, demir ýoluň üstünden geçýäň-ä şoňa ýetmänkä sagda Abdyşükür bir ikinjekdedirlaý, o zerger nirde, Abdyşükür nirde, jan dogan. Men ony aýdamok, ýöne zerger tarapda-da bar bir sany, diňe şonuň üstünden geç gitdim men. Şu pandemiýadan öň Türkmenistana Zerger gidende tarapda täze öý bar, aeroport ýoluna mazardan göçdük. bar zergerde, başga Şo taýda. taýdan, şo taýdan gorda girýärdik zergeriň üstünden. Şonda bu Tamam, zdaniýe näme JBK-nyň diýsem, ýanyndakyny aýdyp otyrsyň, o hawa, zerger üsti däl. JBK-nyň ýanynda, wot, wot, wot. Tamam, zerger üsti däl o. Aýdyber soň yza. Ine şo türmäni bilen ýanyndan geçenimem şol diýjek boldum. Boldy. Başga aýtjak zadym ýok. Men 6 aý gatnadym o taýa. Görmänem, görkezmesinem hiç kime şony bar ha. Soň indi teke yzyny aýda, yzyny ýaňky eşitmän galdym-da. Gülşat aýtdar şumado şony. Ýok, türmäň konumyny aýtda, başga zat aýtmada. Onam näme üçin aýtdym Öwezgeldi şu indi türmäni wapşe görmedim diýsemem ýalançy bolmaýyn diňe şoň ýoluň üstünden geçende şony görüp geçdim diýdim. Ha. Şo manyda aýtdym. Ýa Maýa, pyçyla Maýa, menem öýlenmänkäm gyz görmedim. Öýlenimsoň gördüm. Ýagny bir öýlenýänçäň howlukma entek. Ýol uzyndyr. Abo. Gol atdy. Eýwah. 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 Düşünýärem diýjek bolýan zadyma. At türmy i at at çumy ne zarekaýsa diýýärler orslarla. Şonuň üçin şo zady agzamaň. Ince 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 namýok sokdy ýöne. Ýaman erbet sokdy ýagsyz. Azat Gaýypbaýewem aýtýardy, men prezident bolsam Gowat adym meň haýranym haýranym türmä basdyrjak diýip. Ýöne diýdi, zat etjek diýdi. Her altynjy bazaryn öýüne gelsin diýdi, kak položeno internet bilen, telewizor, kak položeno nemesinde näme näme diýilýär şoňa komnatasynda? Türklere Pembe odamy? zat kowuş diýerler. Kowuşunda kak položno Barak, barak obstanovka diýýär, etýär. barak. Hä? Barak. Barak. Barak? Türkmenistanda barak diýilýärmi? Aa. Onam öwrenip goýun. Karoçe baragymda kak položno e, obstanovka boljakmyşyn. E, Ýöne haçan neme Azat ederis? Aýtbaýew türmä e, prezident bolsa. Bizde de bar o pembe odalary bar bilýäňmi Gülşat? Pembe odalary. Ha. Ýok pembe odaya ihtiyacım ýok subota waskreseniýe goýberjekmişin öýüme. Eger sen öwrenşendirin bärde de neme? Aýna. Neme Azat Aýtbaýew ol eder ol neme seň üçin ýörite mähki gruşkaly adam goýar krowadyň üstünde pandajyk ýa zatjak. Alada etme ony eder ol Haýtbaýew. Meni etjek beýtjek basdyrjak a sizler. Näme Sen ýaman öz gördüňiz onuň özem dostlar sen menden. gapdaldaky kamerada oturar barakda oturar alada etme. Ana gerek bolsa. Myrat towuk kim indi? Allajan. Wala Azat Haýytbaýew aýallaryň türmesiniň naçalnigi edip goýjaga. Ýok men meni Ýok näme naçalnik näme türme edip sebäp goýma türmäni bogaz men eder ol. näme sebäpden basdyrjaksyňyz Öz şonam aýdyp geçiňä. Ony Azada sorajaksyň men bilemok. Men men hiç kim Ýok basdyrmaga güýjümem ýetenok. Öwezgeldäm niýetlenip otyr. Ýok Öwezgeldi basdyrjak diýen ha men ne zarekaýsa diýen. Ýagny kesellemerin türmä basylman diýip uly gürlemäň ýagny görmedim diýmäň diýen. Çünki Hawa. şo Men zat ony bolup biler diýýän. öwünmek üçin aýdamok. Ýöne hany sen menden neme soradyň, informasiýa soradyň. Ýok şo zat. Men ony öwünmek niýetli aýtmadym. Aýtma şony, aýtma diýýän, Wapşedem düşünseň aýtmaýyn iki men. gezek üstüne basyp aýdýan seret, şo zady aýtma, men gapysynam görmedim diýip aýtma. Ýani bilýänmi bilýän boldy. I bile bärden samolýotdan düşýän tikirt eline gaňgal urdyk Türkmenistanyň garaşsyz baky bitarap Türkmenistan diýip ata watanda görüp oturmanym seni. Bilet. Samolýot petek näme? Samolýot peteklerini pul berip alypdyr diýip. Korrupsiýa bilen tutuldy. Şonuň üçin aýtma. Men sekizinji klas wagtymyz bir sany klasdaş gyzymyz bardy, hä. Şol ikinji sapakdanmy jogap alyp gitdi. Soň öýüne gitdi. Hä, öýe gidip geljek diýdi. I gelmedi bu. Soň bizem indi sapaklar gutardy, öýe gaýdyp otyrys, gyzlarla gülüşip otyrys. E, şirin şu gyzyň adam, ýatan ýeri ýagty bolsun. E, Şirin nämçe gelmedi okuwa zat diýse, soň partdaş gyzam bolsa prkolistka, näme prkolistka, näme prkolçy gyzda. Olam aý özüni asjakdy, mendenem nitka sorady zat bat diýip gülüşdik, waý nitka bermeli däl ekeniň-ä zat diýip. Özüni assa žalka zat diýip gülüşdigem, öýe bardyk, üstümize almaşyp bir çaý-çörek içdigem ölüm habary geldi şo öýüne özüni gidip asypdyr. Pikirem edemzok bizler asyr ony aýdyşyň ýaly aýda aýtdyk. I bir bir saat geçmänkäm şo gyzyň öldi habary geldi. Sizleňkä men şoňa bardym. Ýa Gülşat sen bara wakany aýdyp başlaňdan soňuny öňünde aýdýaň. Ýa yz ýarasyny diýdiň, men göni düşündim şu özüni öldürenine. Ondan sapak diýýäň. Kim sapakdan özüni asýar-a? Ýüpden Bizler şu asar. şutka şutka edişdik bileňmi? Özümi asjak diýip menden nitkadam sorady o şol diýip sapak sorady o diýip gülüşdik. Ä siziňkem şoňa bardy. Eý şu Gülşat sen efirde oturypdyňam pahyr baslypdyr diýmäňler ýöne yzyndan. Alada etme bararys Azadam ýanyňda neme ne Azat diýende pardon ady neme Farhadam gapdalňaky kamerada oturar. Men baryňyzy bir ýerde. Ýani menem senem ýokarky ikisem. Men şo taýdan gygyryp oturan aktiwistler siziň ýüzüňizden basyldym diýip gyran degenler. Ýok, ony aýdyp bilmersiň-ä. Farhad bor zakon bolýar içerde. Aýdaryn. Farhad. Ýok, Farhad barýaň Smotrýaşy iki omuzda zwýozdoçka, o iki omuzda zwýozdoçka, dizlerde bile göz, nakolka bolup ýatan emmer. Öňünde neme, kifirmi, neme diýilýär şu çaý bar-a, çifirmi? I mahorka elde. Wor. Ýanynda Röwşen Gylyjow. Ikinjisi Röwşen, Röwşen bolsa men bida bermez Daýhan. Röwşen bizler dost. Olam daýhan bolupdyr. Olam daýhan Röwşen karoçe. Röwşen Maksadam-a efirlerinde de efirlerinde de men göwnüme degdirtdirmedi. Sögeni atyp zyňýety. Aý Ýöne o Maksat taýda saňa duýduryş beripdi, Gülşat ýadyňa düşýärmi Maksat ine. Maksat B. Kän duýduryş berdi saňa. Hä. Hmm. Olam şu Maksat taýda. bar o taýda dogrudanam. Soň Ýöne Maksat karoçe bilen soňunda biz ýaraşdyga. Biz soň men özüm spesialny efir açdym. Hatda şu efir saňa goýberjekdim men öz gelip telegramyňy tapmadym. Sen goý şony efirinde gör Ýalan, aktiwistler bilen ýalan, gepleşip ýalan. bolýan. Gülşat ýalan sözleme gaýrat et ine şu efirde. E, Telegramyňy tapmadym diýýäň. Allamyrat Rahymow bar çyzyk sakally. Tanaýaň tanaňak. Şolam diýýär. Ine Öwezgeldi kölegesinden gorkýar hiç kime nomeryny berenok diýýär. E, edil özüm oldu ya. Öz geldim. Yalan Ikimiz bir gepleyen adam aslynda. Peki yalanım gepleyen ekenim. Farkında bolmadan. Ýa Indi öz geldi. Neme neme diýjek. Azat Haýytbaýew bir zatlar diýdi. Me seni tanaýan zat ine MMD-miz zat diýjek bolýar. Azat Haýytbaýewem näme neme-de howa dawleniýe berýär däro, bilýäň skwozňak bolýar şo däro. Ýani meni tanaýan zat diýip. Sen Tapsaň MMD tanaýan çyzsyn. kän-ow öz geldi. Biz diňe bilemizok. Geçende kimiň efirine otyrtym? Laminat tymay bir üýtgeşik nemesi bar. Daha şony takip edem aldym. Suraty bar Öwezgeldiň kime gerek bolsa ýazsyn maňa diýip. Ýazdymam bermedi. Aýlyşdym-ow, men efirini her kim öz zadyny goýsun, TikTogyny goýsun. Men rugsat berýän, bar bolsa. Auksiona çykarsynlar-laý sen ýaman gaty gymmada gider seň suratyň. Aýtmasana. MMD-miz. Ýok, Bakynyňam suraty ýok. Bakyny näme üçin hiç kim idemeýärem, soramaýaram. Öwezgeldi sen ýaman gerekli bolduň adamlara. Men gereksiz adam o we hiç kim nemem ýok. Şony aýdýan, bu çagany hi adam Elimden gelen iş ýok men pahyryň. Bakynyň ýüzüniň görerligi ýok, ýüzüni görerligi ýok. Gel nereye gittin? Gele. Mene pikir etdim häzir teke gahary gelip gitdi ine öz suraty ekrany açyp çykjak häzir kamerany açyp. Ýok, neme bärde podpisçik azar bu akkauntda. Bunda kamera açyp bilemok. Podpisçik az. Ýadyma Boş ver. düşýän kimiň şu Pul tolajak akkaunt bolsa gel. podpisçik bolsa pul paýlajak diýdim bilýäň 1000 podpisçik bolsa. Men 6 aý indi fewralda martdamy fewralda çykdym. Men intägem o şu 400 adamda ynany aýdarym. Hiç hili podpisçik gelen agary. Ýa. Aleyküm selam Bu Samsun. Surat Baýram diýen bir oglanyň deli. Dälmi diýjek ol tamam. Hä, ýo bulardaky bar suraty men gaty gowy bilýän-de, bulaň elindäki suratlaryny. Neme, mm, Şatlyk Şyhyýewiň kanalynda Öwezgeldi Teke diýip çykdy. O wagty Maksat kän tanylanakdy. Onda Maksada berdim şul akkaundymy. Diýdim Maksat sen gir, jigim men bärden mikrofonda oturaryn. Sen ýöne oturda Ýöne otursaňam bolýar, agzyňy gymyldatsaňam bolýar, özüm gürlärin diýip. Göni 5 minutlyk açýas, soňam ýapýas efir diýdim. Häzir göreli tutulýarmy, şular tutulmaýarmy. Edil 10 mundam geçen aga şatlyk wideo çykarypdyr, Öwezgeldi teke tutulmajak zat diýip. Ýene şolar zady aktiwistler bilen edip göreýin diýdim. Bularam şolar. Ýani näme berseň agzyna sokup dur bular. Ýa bir hiç hili analiz ýok, nol analizle. Ondan gaýratlary bar bolsa çykaryp bilýän bolsa maňa gerek şol oglan, çykaraýyň-da şony. Maňa özi çykýar ol oglanyň ondan. Aşağıda ýazylanlary okap otyň. Suradymy aýyrdaýda agam gaýrat et berjek şo puluňy diýip la. Azat Samsung ady bilen gelipmişin. Näme üçin Samsung, iPhone däl diýýär. Fakir oň üçin. Samsungam aslynda gowy marka. Menä Samsunga hiç bir iPhone'am degişmem. Ýoklaý Samsung telefon däl-le. Ýok, menem memnun. Ha dogry azjyk zady az. Neyse, Ahmet. piçlamaýa. Karoçe, 4 awgustda telewizora çykýaň. Sentýabrda-da Farhadyň ýanyna ugradýar senem. Farhat, Röwşen Kylyjow, Maksat B. Aý, karoçe, bar-da, siz köpçülik bolýaňyz. Sen meň beýdip mys-myslap oturanyma seretme, Vis-a-vis diýip bir serial bar. Şony boş wagtyň göräli şo taýda bir meňki ýalak mys-mysjyk gyz türmä düşýär. E bir alty aý geçip geçmänkäm şol gyzlaryň içindäki iň zadyna blatnoýyna blatnoý bilen başda gidişýär gidişýär-de soňundam Karoçe hemmäni agzyna gara diý şony aýdaryn. Oýun etme sen meň O bilen. filmde bolýada seni şişletýä Farhat bilýäňmi? İçerde şişletýä seni soň seni Farhat meni ýaman kän ugraşat etýär diýýär. O içerde Kelläň nädip uçanyny bilmän galarsyň diýeta. Piçiremaýa. Wor zakon bar, Efendim? oýun etme, o gareme sokaýsyn etjek o birden. Ýok indi bularda garem ýok, bularda neme bar. Aý daşarda-da şol älemgoşar diýip ýöräbermeli näme içerde-de. Soň Aha. aýda 100 dollar ugratmaly-da. Teke näme diýýäň? Çylamaýa pul ugradalymmy? Menem-ä ýok. Çylamaýa krowatyň üstünde mähki gruşka, kak položeno, çaýy zady, holodilnigi, telewizory hemme zady Sen bar. gyz elim aýagym massaž edip otur. No, işem bar, ta işem taýynjyk. Işiň nämä geç? Men saňa aýdaýyn piçlamaýa. Aşçylyga geç şo taýda bilýäňmi? Ýok, Iň men gowy iş. taýda neme boljak? Glawary boljak türmede. Farhat bermez a sana. Seret, Murat başgalara Gurbanow bir hem sagat, gelýär bu arada. Murat Gurbanow hem gelýär ýanyňa. başgalara bir sagat berilse gezmäne, Gülşada bir ýarym sagat berjek gezmäne. Kipdim Ýa. edil don, donum kipdim asla. Arkaýyn gez, eliňe tesbi, kak položno, agzyňa nas, çilim. Pol, pul üpjün, Belamor kanal. Indi pol meň üstümden gülüp otyrsyňyz. Gülüň, gülüň. Ýok, indi seret, geljekleriň atlaryny aýdýas-da. Murat Kurbanow gelýär ýanyňa. Abdylla gelýär, Aýal, Abdylla. aýal gyzlar Eý, ýokmy? tema Menem näme? Her erkekleň gün agşam içinde hepdede. bolmalymy? Onýa zat ýok. Aýal gyzam türmesi aýry. Ýok, biz bile etjek hemmesini. Braziliýadaky ýaly hemmäňiz bile bolýaňyz. Ýok, Arada siz setkadan bize zabor bolýar, maňa boldy. maňa Dursoltany getiriň, onsoň kim Olýa pal Olýany bir getirmäň haýyş. Ýok, gelýärler, hemmesi bile gelýärler. Olýa Abdylla bilen neme bolýar? Maslahat, geňeş Olýa bo bilen içerde-de geňeş düşünişip gurýarys. bilmedim. Geňeşiň baştutany Abdylla bolýar. 3 sagat günde her, her agşam 6-dan 9-a çenli geňeş edýäňiz. Ee, Nurmurady goýberjekdik. Nurmurady afganlar alyp gaçýar. Aýna gyz bilen ikisini, Aýna bilen ikisini. Nurmurad karoçe Afganistanda o e, Talibanyň poddežkasy bilen ösüp gidýär, ulalyp karoçe o taýda sakgal zat bırakyp konkretno bolýar. Nurmyrat bir ýylpyldap aldy bir gün ýenem ýok ortalykda. Täzelik ýok, user user täzelik ýok. Näme täzelik bolsa, indi şu taýda prikol tutuşyp otyrys özara. Hmm, Eýtjekler, beýtjekler meni türmä basdyrjaklar. Ýok, biz gynalyp otyrys ýöne. Sebäbi sen türmä basylsaň bize zararyň bar bilýäňmi? Türmä basylsaň ýene zarar da. Alada etme Slawik aga-da ýeri bar şo taýda hemme zatdan habary bolsun men bilemak diýmez ýalakla. Gazet kitap hemme zadyny üpjün etjek telewizoryna çenli. A siz özüňiz geljekdämi Baky Öwezgeldi siz? A men gidip barýan-a men aýtdym-a Mysyra bilet al diýdim-a. Sen almasaň başgasy alardy näme edeli. Türk pasportuňyzy Türkmenistana lýuboý çisloga kesdireýin. Sözüm sözdür. Ýo Mysyra diýip otyryn men Türkmenistana diýemok men Türkmenistana gitjek ýa men uje Arap ýurtlaryna bir hili söýgim artyp barýar gitdikçe. E bu Atabaý diýip bir adam çykypdyr. O kimkära indi? Olam barýa, olam barýa. Hemmäňiz bileje oturýaňyz, şatlyk. Her gün agşam bir sany telefon berýäs, efir açýaňyz. Özgeldi bile gürleşýäňiz. Erdogan bilen arany sazanyň reski bildirdiň aý arap döwletlerine söýgim artyp başlady diýip bara. Derrew bildirdiň şu taýda satdyň özüňi. Bir aý gidip geldi ýa, Slawka. Şondan soň näme bolsa boldy işte. Bir video paýlaşaryn düşünersiňiz. Agşam. Bu agşam paýlaşaryn ýa-da ertir bellisi ýok haçan boş bolsam. Öwezgeldi soň men türmede oturyp saňa soň interwýu bermelimi? Ýo çykandan soň 25 ýyldan soň çykyp gelersiňä şonda berseňem bolýa. Oo 25 ýyl. Men şu wagt 24 bar menden bir ýyl gitsin ýene 24 ýyl. 42 Ýani men ýaşymda, Öwezgeldi şuny 66 tam edelim. ýaşymda men näme diýip interwýu aljak? Dişim almaz. Onda iyi haldenem bir ýyl ýyrtdyň ine iyi halden 23 ýyl 65 ýaşyňda çykaý. E men 25 ýyl berseňizlerem iyi hal, iyi hal diýe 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 3 aýda çykyp gelerin. Men hemme ýerde ýaman Ýok, indi seret iyi sen o niýetlidirin. plan projeni se aleykümselam Ayşe hoş geldik. Plan projeni bozmaly däldi sebäbi Özgeldi sen gelene çä dünýäniň iň güýçli nemesi bolýar. Ee, o wagtda uje neme galmaýar. Telewizor, ATV, DTV diýen kanal galmaýar. REN-TV, MTV ýok. TNT. Diňe Owadan munýaly internetde. ekran bolýada. Hemme zat internetde bolýar. Düşündiň? Ine güýçli ýutuberler uje geljegiň telewizorlary şolar kanallary şolar bolýar-da. Özgeldem gelejegiň nemesi bolýar. Žurnalisti bolýar. Iň güýçli program alyp neme žurnalist diýmälim. Zat diýelim. Şo wagt bir ýüzüni açarmyka Özgeldi ýa şo wagtam maskaly açgili. Sunucusy Ýok bolýar, şo program sunucusy. Siz aslynda meni tanaýaňyz soň men efirlerde adatda ýüzüm açyp gürleýän. Men çyzyk sakal ýüzüm maska. Maskam şo çyzyk sakal meň. Ses jihazy ulanýar bu. Neme piçiňlamaýar ses jihazy ýaňkyda seret zarýady gutardy ikinjisine geçdi. Sus Baky. Ýen kopirowat etseňe ýene. Baky kän gürleýäň. Lişni gürleýäň Baky. Öz Aý geldi dogan ýene şu öňki iberen smenisimi ulanýanda başga näme bolsun. Gaýrat et. Hä, düşünmedim. Gülşat näme diýýäň Bakyny nemeräk lişniräk gürläp başlaýar. Ýaňky çyzyk çyzyk sakgaly öýkenseňe diýdim. Hä. Öwezgeldi kölegesinden gorkýar. Ýokdy Hudaý saklasyn. Gorkagam diýýär. Men tapsaňam diýýär. Men uje bermeli ýere berip goýdum diýýär. Allah. Kime berdiň sen? Kime berdiň? Eden barmy ýa çyzyk sakaly? Eden bar bolsa çyksyn. Kim eden bolsa, kime beren bolsa. Allah diýer, gulagymyz ötür. Öz geldik. Toçno leme. Artist takyk. A bular aktris däl, e, a, näme aktiwist dälse hemmäňizem aktris. Ey, indi kim aktiwist diýdi? Özgel sen aktiwistmi? Men çyzyk sakal. Adyňy şony ýa goýsana çyzyk sakal. Näme üçin gülýäňiz? Başga ýerden ösmese şeýdip ösdürmeli borunlar. Onda men men dagy nähili goýsamka menä edil araplar ýaly gaty görmäň ýöne hakykatdanam sakal diýende çeçenler ýaly diýýän murt çykmaýar ýöne Если что şo sakal dowam edýär polny aşak aýagyma çenli şu çyzykda. Göz öňüne geldi dälmi? Göz öňüme geldi. Köýnegiň ilikleri ýaly gidip barýar diýip. Bilden aşağı ikä bölünýär. Galan ýeri depilýasiýa edilendir. Aý bile. Bilden aşaga düşmäň. Akylly boluň. Maňa Alişir bir zatlar sorapdyr. Efirine barsaň-a blok edip kowup goýberýärler. Başga ýerde gezseňem otkryty sorag-jogap. Ýa Alişer ýekeje wideosy bilen jogap berdi. Ýagny toçka çagyrýanlary sparing edýär, oba mişokda işleýär. Ýagny boşuna çagyryp durmaň meni diýýär. Köwşümi saçyňyza süpürerin diýdi. Ýani ýeterlik boldy. Ýani şu Türkeniýada, Şyhyýewada, başgalaryna-da. Malades. Korotkiý otwet berdi. Korotkiý ýasny Malades wideo çekdi Atabaý. boldy. Ýetik. Ýa öňem aýtdym men muňa aslynda. Çagyrýanlar boşlaý. Ýa bir ine Türkiýä çagyrýar, ine görkez sen kim wapşe, niräň çempiony sen. Men çykjak naprimer seň bilen adin adina. Ýöne eger sen bir zatdan başarýan, urşup bilýän bolsaň, ýa boşuna çykyp, sen urşup bilmeýän menem urdy, ine ýaşuly adam bir çagany urupdyr bolmasyn diýende. Onda menem Baki menem çykaýmyka teke? Baki Alişerem basylýarmy? Sen sakalyňy kese sakal edip goý meňki çyzyk aşak çyzyk seňki kese çyzyk et. Gitdirin ýalak et. Meňki O bir Çyzyk. sakaly a, umurtly ta. Iki çyzyk edäý o Gitleriňki ýaljyk. Murt ýok ýöne mende bilýäňmi? Bir tigalonski etsem bolar. Keşdeli nakyşly zatly. E men şumat kellä bir pikir geldi kelledenem şura irokez edäýsemmikäre çyzyk bilýäňmi galan ýerini syrypla. A o Bet awatar ýaly bolup ýöräý. Howany büken oglan diýip ýör, soňunjy adam diýip ýöräber. Moý Strelka-da goý ýöne mladşiý brat. aşağı dogry. Mladşiý. Arkadanam gidýä gerek, şony saçy şon ýaly syr arka dogry strelka et. Arkada strelka bar öňe seret diýipla. Onam Ha. ösdür. Öwez geldi. O strelkanam ösdür. Kekeç ýalak edip onam ýagla. Gel, Onda teke gel. bir zat aklyma geldi-de, öňe seret diýip strelka bar bolsa onda öňe-de iki sany Geraklyň nemesini zynjyr çekip duran nakolkasyny çyzalym. Nähili diýýäň? Giriş giriş strelka bar yzda-la giriş bärden çykyş aňyrdan diýipla. Hemme-de kak položno edip goýdum. Tamam. Sizler wapşe. Haý men gitdim. Hiç aýal Otur gyz ol, bardyr prikol diýdim. tutuş otur. Baý bo. Dur häli sen nä günle Azjyk senem nakolka utanýan durýaň. menem. Öwez Azjyk Utanyp utanýan. näme? Eý, şu şu utanma utanç diýen zady geçiň uje. Ýaş 30 ýaşy geçdi hemmämize. Bir O zat elimde prikol däl meň Baki. Käbir ýerde utanýan, komik käbir bir ýerde azajyk ýüzüm gülüşip gyzaryp. oturmaly. Hökman neme edip oturmalymy? Türkmenistanda un ýok, bugdaý ýok, ýag ýok diýip oturmalymy her gün agşam? Aman, üf. Ýok, prikolam tutuşmalydyr-a hökman. Hmm. E, siz nähili prikol tutuşýaňyz? Öz araňyzda aýdyň hany. Çemen şampuny Bizlermi? aldym, leýene suw guýdum. Men aslynda iki sany joram bar, gowy prkollaşýas däl onda olar gyzlar bilen. Hawa, Üç, aýallaryň prikollaryny üç, bilýän o, üç, nemede. üç erkegiň içinde de beý diýip binamysyrap Ýok, otursam. seret, e, aýallaryň hem prikollaryny bilýän. Mesela elimi ýagladym, neme etdim zat diýip, ärine edip eden fantaziýalaryny aýdyp berýänler bar. Men Baky, bir sus. nemelere gruplarda nemem bardy aboneligim. Neme Baky. Bir zat sora diýýän, näme kim ubegает sprosi diýýän, kim gaçýar bilemok. Çagyryp bilýäňmi? Hä, çagyrýan. Ýöne Alyşa näme kim ubegает, kimden sprosit etmeli men düşünmedim soragyňa düşünmedim. Aha, geldi Gerkules. Men mikrofonymy Gerkules ýapayım. mi? Ýapma, o gorkdy. Pyçyrlamaýa gorkdy Alyşerden. Ýok. Ekrandan çykyp babasy ýok-la. Aleykümselam. Э, видите, вот, вот такая вот ситуация, да? И скоро bugün e, sesini yapýan bolsa, завтра, послезавтра e, ýüzi bolmaýdy bizäň ýüzümize garama. Это факт. И, э, Gülşat, у меня вопрос к тебе, да? Sen e, birinji domdan dogrumy, birinji общага dan? Aleykümselam. Nime? Ha? Nime Sen nime? birinji общага dan Birinji общага dan Birinji общага nere? E, Bahar mikroraýonda. Ýok. Prям. Aziýa Ne? diskotekanyň dogrusynda, dogrumy? Ahaý şo jaýdanmyş. Ýok, Aha. zonada. Diýjek. Теперь вопрос такой стоит, да? Вот смотри, men näme üçin saňa вот sen может обижаешься, да? Sen e, Ne? mankurt и ýalaka diýmen. Просто обоснованиясini berjek. Смотри, основание дам. Почему я так говорю? Вот men со второй общаги düşündiň и men hökmediň bizlere aýdyp oturan zulumyny aýdyp oturman. Sen sen с первой общаги и sen ýalakalyk edipsiň. Ты как живешь? Вот men полностью вот тебя знаю. Desem и как, кто ты, что ты, да? Я полностью знаю тебя. И sen, живя в общежитии, beçeleriňi ers вот sen э, без, без мужа, да, вот оставила детей, чтобы заработать на квартиру, приехала в Турцию. Düşüneseň? И, и ты благодарна ова, своему президенту, понимаешь? Я вот это не могу понять. Ты мне объясни, вот почему так sen şunaka pozisiýany tutduň и какие выгоды saňa bar? Kanaka выгода bar? Вот объясни мне, sesim ýapaman и буду слушать тебя. Живя в общежитии и beçeleň goýup gaýdyp, ова, и уже 8 9 ýyldyr sen Турцияда, какие выгоды и почему поддерживаешь? Indi maňa gara Alişir. Ine men ýemin etmän ýagşy görmän, ýemin ederim ki общежитиede ýaşamadym. Bu bir. Ýemin eder, ederim ki 7-8 ýyl bolmady gelenime 6 ýyl. Soň ýenem saňa aýdyn, если saňa şoň bir interesny bolsa da, men ýalakalyk emes. U meniň pikirim, meniň dünýä garaýşym. Men довольна şu hökümetden. Meniň beçem когда spokойно ýatyp turady. Meniň beçem когда öz awtobusa minip şkola gidip gel bileme. Ine ýaňy hazir bir Afganistanly bir adam bilen 6-njy klasa çenli gyzlara okamaga разрешение berler dedi. Meniň gyzym isledigi tek okymy, isledigi tek giýinemi, isledigi tek ýaşymy, maňa şu достаточно bilesenmi? Ben просто şunu aýdaman. Sizler, sizlere nime karşı gelemen? Sizler çişiresizler. E, Bu zady da indi bu näme diýdiler? Peşeden pil ýasyslar. Ne öz dilimizde aýtsam. Ine şu. A tak men sizler bilen derdim hem ýok, işim hem ýok. Просто men aýtjak zadym insaf bilen kritikować ediňler, çişirmeyin. Boldy, всё, men sana başga derdim ýok sen bilen. Uçurmayın gepleňler. Всё. И sen maňa indi aýt şunu. Общежитиede ýaşanymy доказать et. Ýa-da хотя şunu aýt. Meniň полный adym, familiýamy и doglan ýylymy ýa-da ili meň ärimiň adyny aýt. Boldy, всё. Eger действительно sen meni Э, tanydyran bolsaň, soň men aýdaman sen э, sen. Äriň ýok sende, Gülşat. Зачем? Мне твои, э, не как вы, men bilesem, мне ваши э, нижний бельёңузlar не интересуют. Ова. Это твоя жизнь, это твоя семья, но Senem uçur başladyň. Gara, Çyzykdan o çykmaýyn geple. Men senden nijni bilýom, soran ýok. maňa gara, Ärimiň adyny нижний aýt. бельё diýende, Eger это sen не в tanasaň прямом aýt. переносном düşün, Gülşat. Давай alynma, я тебе очень похлеще bir zat diýdiler, да, ты уже Emes, çyzykdan çykmaýyn geple. Maňa gara, теперь э, geleli fakta. Э, смотри, вот sen Ärim ýok çişirip diýdiň. diýseň, Давай докажи, ärim ýok diýdiň. Gülşat, зачем обострять это? Ýanyňda ýokdy ýa, ýanyňda ýokdy ýa Gülşat. Ýanymda ýok diýdiňmi? Да хоть ýanyňda hem ýok, bir ýanda hem ýok. Gülşat, понимаешь? Nirden Вот bilesen sen? хоть Hökman даже, Ha ärim tamam da даже maňa gara, если раз так, Gara, раз ine maňa şunakan gepleňiz ýakmydy. Gepde ýeňmek üçin agzyňyza gelenlerini ataslar. Ay, Gepde gara ýeňmek Gülşat, üçin. Просто tok men, sizler просто men ýok, agzymy ýummak üçin. любой wagt, послушай, любой wagt, любой dialoga taýyn. Никогда в жизни seni meniň efirimde blok edilen ýok. Это Ediler, вранье. edilemez, edilemez. Смотри, Еще как ладно, edilemez. gel, bu gezek gel, поговорим насчет этого. Теперь, e, nimäni ýalan aýtdyk? Примерно, да, вот любой bir zady getiriber, nirde çişirdim men? Ma, вот лично maňa aýt. Вот скажи maňa. Ты Un пример ýok, любой bir ýag çişirip ýok, ýalan aýdan pasport zadymy aýt. ýok. Çö? Un ýok, ýag ýok, pasport ýok. Gyşyşaslara. Gidesen, например, вот zada gidesen, dur ine, çişirdim dediň, ýagşy ýadyma düşdi häzir. Когда праздник, sen gidesen konsulstwa и wideo çekesen. Вот, люди добрые, смотрите, bu gün ýok hiç kim. Bu ýerde işlemeli adamlar ýok. O праздник, Kurban Ha, Baýramda, o значит, duh. şu ýanda okolo Sen 100 человек. hemişe Подожди, kryssaçylyk edesen, подожди. Alişer, kryssaçylyk edesen, muny boýnuňa al. E, dur indi, aýtdyň-a sen. Indi men, meni eşit. Şu ýanda duran adamlar, ýüzden gowrak adam, значит, ular mal. Hä, şu ýana baran adamlar просто выходной güni bardylar da, получается. Больше 100 человек. Dogrumy? Men saňa dogrumy düşündim? Gülşat. 100 tane bilinmeyen orada. Men Ha, diňe seni videon ha, gördüm. значит, Seni gördüm. bilmeseň, Sen значит, seninki специально töhmet etdiň. bolady. Специально desen. Seninki ýalan bolady. Понимаешь? И Потому что больше 100 görmedim. человек bardy. И her baran adam elinde beçesi bilen bardy. Это тот период, когда adamlar dokumentini oňaryp, Sen näme üçin şu adamlary çekip görkezmediň? Diňe özüň koýduň ekrana. Kim aýtdy saňa? Gir, wideo gir, и там ты посмотришь, сколько человек там. Adamlar şunda edip hatar oturypdylar. Arka tarabym doly adam. Hemmesi kolyaska bilen yssykda e, durmy, zatda durupdylar agajyň tekinde. Всё там видно. Kurban Baýramda. Kurban Baýram emesdi. Şu Kurban güni Baýramdy. emesdi. Şol Internet güne Kurban açyk Baýramdy. oturan. Maňa gara, internet açyk. Теперь смотри, суть, суть смотри. Суть не в этом. Суть знаешь в чем? То, что seniň alyp baryp oturan, e, meniň мнением diýseň, seniň e, Men bileseňmi, nime alyp это baryp как oturman? получается? Men nime alyp Подожди, baryp oturman? подожди. Это, это не Dur, твое aý, мнение. seniň alyp baryp oturan Подожди. diýsen, men nime alyp baryp oturman? Sen e, смотри, ты же говорил, mende zapisi bar. Men sizleriň araňyza girip bomba ýaraman dedi. Это твои слова. Aha. Araňyza Ýokmy? girip diýmedim, hawa, aýtdym o gepi. Ýokmy? Ýok Hawa. de. Bar, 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 Men, aýtdym o gepi. men ertä выставлю, это не проблема. Aýtdym Теперь, diýip saňa. теперь, indi почему men öz pikirimi aýdanda или aktiwistler e, или özüne e, özge pikirli adamlar hökmediň Mm. ýalňyşyny aýdanda sen girip özüň ýaramyşyň. Men şoňa Sen düşünmeýän. düşünmesen düşündireyim sana. Давай. Sizler bu efir açasılar, özleriňizçe Mhm. kritikovать edesizler. Eyvallah. Mhm. O sizleriň Имеем право. problemaňyz. Hawa, hawa, eyvallah diýip mana. I men giremen dany sizler bilen zat edemen, dialoga girjek bolaman. I sizler maňa napad edip başlaýsylar, meniň уже belden aşağı vurup başlaýsylar. Meni kemsitme, Ýok. zat edip başlaýsy. Şa- Sen şu videony zapis eden bolsan, şu efiri çykar, sen men nime üçin şu gep aýdan men bilesen. Seniň Dur Sultanyň ugrajady dediler meni. Seniň o kimdi o Farhat gitdi ya şolara kellen kanda uçanyny bilmeýin kalasan. Bizler sanksiýa beremiz, bizler Türkmenistana ondak giremiz, mundak giremiz. Hondan ben paşırdyslar. I menem şonda aýtdym. Men kitek dedim. Nişten bir hatym bardym. Sizler bunu çıkaramız disler. Попробуйте çıkarıp görün dedim. Лично men özüm dedim canlı bomba edip özüm zyňaman dedim. Ýenem zapis et muny. Muny Теперь, sizler zatda maňa şuny ulanaslar. Sizler men spesialny gepledesler. Özleriňize nime uzat aljak bu sygynma, gara belama şuny aljak bolasa ine Ýok, maňa ýok, ugroza bar diýip. sygynmam bar mende. Mende Aa, sygynmam güle bar. güle У меня kullan. никаких проблем. Теперь Mhm. смотри. Sizler E, теперь takıl krysalar meni gepledip gepledip menden zat alaslardan özleriňize вот gara ulanjak bolas. kim Näme üçin çizip men sen başga aýdan oturan? gepini zapis etmişler de именно şo sözüni zapis edesizler. Menem saňa блять sen Потому dämiyor что Näme işiňize üçin gerek. krysa? Hä? Sizlere Смотри, şonakan gerek. gara, sen He. смотри, послушай меня. Видишь, adamda sende argument bolmadygy üçin sen A начинаешь sende barmy кипеть. argument? Sende barmy? Äriň ýok Смотри, diýsen, görkez argumentiňi. Men Теперь saňa подожди. patladyp Ну, görkezeymi? Zaksnoýyny görkezeymi saňa patladyp? Kara, э, вот Kara, давай, не kara. надо это oturtma. Мне это не надо. Но факт остается Saňa ne фактом. nada bolsa Шесть maňa лет, вообще не смотри, nada. шесть лет, sen, вот надо быть таким тупым, да, вот, э, поддерживать того, то, что, вот sen öz, э, kan, sen Hay men kamçylayan tupoý, adamı, hay men tupoý. подожди, Saňa nime, saňa nime, hay men подожди, tupoý. а Maňa почему nравится взяли şo тянешь к prezident, maňa себе, nравится а? şo hökümet. Почему? Saňa Вот смотри, nime? по- подожди, смотри, seniň elde oturan işiň desem, это что? Вот меня лупит diýseň, да, вот meni kamçyladylar, а вот Вот, мне может, приятно, maňa и вам нравится должно быть şa жизнь. приятно. Может, maňa Понимаешь, вот нравится. подожди, ты говоришь, меня бьют, мне приятно, и вам должно Конечно, быть приятно. конечно. A size siz isleýäňizi А diňle. на три буквы вот послать ediler, понимаешь? Это, это, понимаешь, adamda вот nime üçin sen на три буквы goýbermeli? Вот men лично sen nime üçin на три буквы goýbermeýin? Потому что и sen что навязываешь мне свои э, вот эти э, nime diýler al şuna? Вот эти свои фантазии, понимаешь? Свою любовь к э, режиму, который halky ezip oturan, а? И men должен с Halky, тобой halky, соглашаться. dur indi, dur, dur indi. Şu gepiňi açyklap git. Halky ezip oturan diýsen, halky ezip oturan diýsen. Kana, nirde kim ezip oturan? Ana, indi kandy, ты как думаешь, да? Э, hamyry ezen tek ezemle. Вот seniň представлениеңde, да, вот seniň вот кукушкаңda, вот, понимаешь, samandan başga zat ýok. Смотри, şu gün, şu gün, э, men позвонил Çarjowa, Çarjowda мне, я спросил, очередь bilen, вот Türkmenistanda pasport meselesinde очередьler kandy. Eke hazır gelseňiz gir, очередь э, загранпаспорт almak üçin gir, sentyabr alasy очередь gir. Понимаешь? İşte. Это, это искусственный э, за дефицит, чтобы взять halky sagmak üçin. Bu azap emezmi adam üçin? Nime üçin sen 6 ýyldan bäri Turkiýada, nime üçin sen Türkmenistanda emez? Раз там рай такой. А? Seniň nime işiň bar? Men nirde işleýmen? Erimiň ýanyndamy, Потому что emezmi? millionlar, gara, millionlar şu ýerde. И всех это интересует. Раз sen поддерживаешь, почему ты здесь? Вот ты мне ответь на этот вопрос. Я тебя очень Işlemä прошу. geldim, işlemä geldim. A nime üçin Sen Türkmenistanda nime ýok maňa mu şu sen? soraglar beresen? Meň личностым bilen nime işiň bar seniň? Ýok, a nime üçin arkadagyň saňa iş tapyp beren ýok? Вот sen ýary ýalakasy. Вот nime üçin sen baryp aýtmysyň? Alişer, Вот, Alişer, вот ты мне, вот çyzykdan смотри, çykyp не geldik надо. sen. Men seň bilen Смотри, вообще gepleşesim gelmedi. Sen потому что kada öz аргументы efirinde ýok. men bile gepleşesim gelmedi. Häzir geldiň, men bir gülüşip Aragyňyza giräýin-de, oglanlar, gyzlar, biz bärde ýagny bir-birini kiçeltmek, kemsitmek ýagny däl. Alişer doganymyz, Gülşat doganymyz, biz şu taýda prikol tutuşýas. Ýagny sataşmalyň-da bir-birimize gaýrat ediň. Ýagny Alişer buň öz ýagdaýy bar, seredýän göz zady bar. Ee, Gülşat Alişeriň ne dünýä şu režime garaýşymyz farkly. Hawa. Не, rejime garşy Öwezgeldi. ýagny doganymyz düşünýäňmi? Alişeriň hem diýýän dogry. Ýagny действительно rejim barmy? Rejim bar. Bulaň diýen zady sen näme üçin Türkmenistanda ýaşaň? Alişer, ну она где захочет, там и будет даже, это ее право, да. Смотри, это Вот. ее Может, у право. нее семейные, семейные проблемы. Не, не обязательно же то, что Подожди. государство хорошее. Может же быть такое семейное, то, что она не хочет там, или там еще что-то. Много причин может быть. да. Ну, Спасибо смотри. Öwezgeldi. Orta girençi Alişer saňa şuny aýtjak. Nime üçin meni nirde bir ýakala bilseňizler meni bysdyrjak bolaslar, meni gepletmejek bolaslar. Sizler menden korkaslarmy? Ili hökümete karşı çykaslarmy? Men düşünme. Ýok. Meniň geplänim, meniň sizlere karşı gidenim, sizlere nime bilýär? Nime işiňizi azaltyramanmy? Ýoluňyzdan Нет, смотри, engel не, bolamanmy? смотри, meniň обязанностям как э, общественный деятель именно seniňki tek adamlara düşündirmek. I şu adamlar bilen, понимаешь, şu adamlara чтоб безвыходный положение goýmak, в смысле вот argumentini getirip bilmeýin, beren soragyma jogap berip bilmejegini şu ýerde oturan 30 adamyň görmesi gerekdigini Hä. Düşündiňmi? I men özüme borç bilemen. Düşündiň? E Sizleri sen men şu po seniň şu asfaltu aýdanyň bilen men litsom imsim sürmegi oturamam ýagşy ma. Ha göremen. dogry Alişir, Sözle. eýwalla dogry aýtdyň diýip çekil çekilip gidemen. Şo göz barmy mende? Gidesen. Сегодня, смотри, не сегодня, не завтра, понимаешь? Sen послезавтра будешь жалеть, потому что ты э, в любом случае останешься со своими соседями. Düşündiň? Со своими друзьями, кто страдает, kim şu günki gün, sen bileseňmi neçe bir prosto pacanlar, prosto pacanlar azap görüp ýörýän, gyzlar, beçeleri bilen çykyp bilmeýin, azap, kim bilet asylyp ýöreýän, ты Eý, этого не bombalar знаешь. ýagyp Türkmenistanda ýatan. Watan habarlary aýtmy diýse, Hmm. понимаешь? И sen навязываешь народу, вот так не делайте. Вот şuňa Hmm. garşy gitmäňler, Arkadagymyz bar. Это то, это неправильно. Sen не навязывай тогда. Düşündiň? Есть твое мнение, gel argument bilen. Пожалуйста, на любой вопрос. Вот только ты тоже ответь на мой вопрос. Düşündiň? Кипятиться edip, owa soň kaçy gidip ne делай так. Düşündiň? Menmi? Men Na kaç вопрос gidemem men. Sen Alişir sen men seni постоянно ýüzme-ýüz kaçasan. görüşmäge çagyran hatymman. Kaçmak yok oğlanlar. Birebir görüşüp çay içip son toý Ýadyňdamy etmeli. bah Kaçmak yok. bahçeli Kara bahçeli evlerde gel gör. Sivilizasyona. Wagtlar wagtlar aramyzda munça bir konflikt ýokdy. Men seni tanyman çarjudan, e şonuň üçin men sana oža da meretdim. Seniň birinji kanday şu aktiwistlere goşulanyňa hem şaýat boldum men efirde sluçaýny. Vallahi özümdeki Men seni karşılayan uwagt edipdim. I men şonda şirketten saňa aýtdym. Baki dursana. Men sana bahçeli evlere çagyrdym, если помнишь, geçen ýylmy? Sen nime didiň maňa? Ha, Bir men saat tutduryp ýeteceğim. kowarjakmy didiň. Saňa ýörite Alişer wideo çekip goýdy. Şo diňe e, Türkiýäne degişli däl, hatda saňa-da degişli. Senem şeýdip urar. Beýtme, gaýrat et. Indi çekil indi. Saýstep Vay zat. gale. Ýani näme, senem şoňa dakazal etjek bolýaň bir zat. Alişer saňa dakazal etjek bolýar, senem oňa. Ýa ikiňiz bir ýana gelmeýäňiz pikirde. Ýani wagt görkezer. Ýani lýuboý Aý, ýarany wagt neme size edýär, çek. ayrılsın, size başkasını buluruz. Ayrılsın siz en iyisi. Bot Aýnen. maňam şu obidno, bilesem kara şöyle başga üç erkek bar. Şolar bilen daş salam-älik soraşmady. Prям maňa başlady. Men bu ýerde kim men bile adam tek gepleşen adamlaryň ýanyna gelip özara gürrüňleşip oturtman. Bular meniň zadym, Seniň eden wybyrym. eden adamlara e, Sen bilesem gelip настроение смотри port seniň etme hakkyň barmy? высказыванияларың подожди. Seniň eden высказыванияларың hemmesi zapisde ine şu kompýuterimde duran mene. Düşündiň? Пожалуйста, ulan I tepe-tepe bilesenmi? kullan. Ýene nime Sen gerek bar saňa? we saňa Söýünmi? meňzeşler bar. Подожди, дай я доскажу. И hemmeňizi men kaýda alyp Время придет, вы перед, bilesem, перед законом ответите. Знаешь почему? Потому что из-за ваших действий люди страдают. Düşündiň? Seniň Ah bak лично, ey. вот, вот честно, я никогда не забуду, как вы убили одну старенькую женщину и не понесли ответственность, понимаете? Вот за счет этого вы ответите. Я вам отвечаю, говорю. Я никогда не забуду edenleriňizi. То, что sizlere wraç aýtdy. Eltmäňler, она должна спать. Sizler bu hatyny al gitdiňizler. Ey. Owa, Sen и kelläň кровотечение işlemeýär. açyldy. Bilmeýin durup, bilmeýin durup wywyd Завтрашний день çykarypsan, она bu uje умерла. töhmede giredi. Bu uje töhmede giredi. I töhmeden bilesem kul hakkı. Men sen şu töhmedin affetmesem, sluçaýn ölseň sen, o dünýäde zat hakkym bile gidesen men. Sen şu hatyn bakylanda ýokduň. O ýanda doktorlar bile gepleşende sen ýokduň. Şu ýanky situasiýany bilmeýsen. Naoborot, Alişir, если eğer kiçkine bir günah bolsa, seniň günäň bar aslynda. Потому что Anne diňle sen indi, diňle, zakona diňle, dur, sarylsana. dur, Maňa diňle, kere diňle. diniňe Neme emes. üçin? Zaten Diňle, gara zakona gepletmeýsen. sarylsana. Dur Zakon, geplet, zakon. geplet meni, men saňa aýdyn. Şo hatynyň gitmeli güni, paka ýagdaýy ýagşy güni samolýot gelmelidi. Häzir po çislony to toşny bilemýok häzir. I sizler şo şo güni aeroporta zada çykalyň, ula bunka edeliň, u bu diýip şowhun çykardyňyzlar. I bilinmän şo sebäpdenmi ýa-da başga sebäpdenmi şo günki şo samolýot gelmedi. I niçe günem soň geldi. Когда hatyn has beterleşdi. Hatyn otursa-otursa ýyglydy, ýurduma gitjek. Ýurduma gitjek. Öljek man ýurdumda öljek. Düşünýossanmy nime diýip otyrman? Sizler şurada öldürdüňizler Hatynyň hatyny. beçeleri maňa Janym apam, nime dura-duran bolsam mindiriň şu samolýoda. Janym apam diýip ýalbaradylar pista. Nebereleri ýyglydy janym mam. Men telefondan günde görüntüli gepleşe gepleşdiremen. Hatyn bile oturan şu öljegini. Meni nimşeden bu samolýoda min Alişer pak pažalsta eğer çut-çut içiňde Allah söýgüsi bar bolsa şo hatyny agzama uje höwnem meni jilirtirdiň sen. Şoň ölümine sen günäkär diýip. Men Maňa u aýdan gepiňi maňa bildirmedi. U bize bile otupmyz u hatyn bile aramyzda nime bolup geçen. Toko u töhmet bilen sen günä kalasan. Alişer, sen bolýa madem biz neme etdik sen balnisini ana soramaga ana da geldi gelmediň diğer näme mesele. üçin? Ýaman neýsiň Aha. agyrtýan boldyla. Özem-ä sen lebaply diýýäňiz bi gürletseňiz çarjuwskiý çarjuwskiý diýip gürleýäň-ä. Mhm. Özem-ä sen çarjuwdan şol. Gelmeli ekeniň-de ýekeje gezek sorap, ýagdaýyny soramaly ekeniň. Biz-ä köçeden tapdyk ony. Köçede Ha, sen ýatyrdy, köçeden alyp значит geldik. sen Baryp tapaýmaly öwrenişdiň. ekeniň, soraýmaly Okey, ekeniň. okey, okey. Aktiwistleriň bolup, barsaňyz Tamam. ýanyna, Ver eý, söz. hökümeti ýamanlamany eýtmän, adam Ver şekilinde, söz. musulman şekilinde gelip Ver soraýmaly söz. ekeniňiz. Ver Wak, söz. wak, wak, wak. Öw, Aýt, aýdyp diňle, men bolduňmy? saňa bir zat aýdaýyn. Aýdyp Dogry zatlar bolduňmy? aýdylanda janyň ýanýar seň. Dogry Ýok, zatlar aýdylan. sen dogry Näme zat üçin aýtmanyň gelmediň üçin men bolnisa? spokojny. Elementarny sorag. Baky, bir minut sesiňi açaý-da. Baky. Gara gitdi, Sesiňi gazuý, aç bir maňa minut, gara, dursana öý. bir minut. Aýt aýt. Baky, on ýaly gaýgy etýän adam bolnisa bir gapdalynda apelsin bilen amal alma bilen gelmeýärmi sorap, dogry dälmi? Bilemok indi o wagtky Alişeriň ýagdaýyna bagly. A ol wagty Alişeriň wagty şirin evlerde Eý, işleýärdi, o gelip wagt bilýärdi. efirde bizlere Bolnisada Malatýa ýatdy, rebýata gelin diýip adam kommentariý tapyljak ýazanokla. diýdik, Gülşat gelneje gelip seretdi on günläp işini güýjüni taşlap. Bolduňmy? Adam ýok diýdik. Tamam, Gelip bolduňmy seredäýmeli aýdyp? ekeniň Alişer. Boldumy Aktiwist sen jogabyny gruppalaryň berjek. bilen halk diýip ýören. Jogabyny Bos berjek. bos Alo, bolsun-ow. alo, Ölenden jogap soň, berjek. adam ölenden soň gürrüňini Aýdyp bol. etmäň-ow. Indi aýdyp bolduňmy? Indi men saňa jogabyny berjek. Sen öwrenişdiň adamlary haýp üçin köçeden alyp, owa, ýa öldürip, ýene Sen ýa ýa haýp üçin, bor bolmasa men haýp yzyna üçin zyňyp, etýän, sen haýp däl Alişer, kolýaskasy üçin gelip inwalid soraýmaly kolýaskalaryny ekeniň. alyp, düşündiňmi? Köçeden, bor bize Alişer, köçeden aldyk, sen bolnisa Düşündiňmi? gelip sorap gitseňem bolýar-a. Näme üçin soramadyň? Hä? Diňle, seret, diňle. Sen, sen Hany eliňi aý duran bak ýere Ha, Dursoltan näme geldi bir üçin? gezek. Dursoltan, bir Aha. munt diňle, diňlemäge-de başar. Dursoltan geldi bir Eý, gün. Arkadaşlar, o Faraply biri bardy, tuberkulýoz. Arkadaşlar, serediň hökümetimiz beýle, höýbi eýle. Siz gaýyp üçin işleýäňiz-ow, mazarlyga gidip, arkadaşlar serediň, doga etmäge gitýäňiz-ow. Ýatanlaryň sen ýanyna baryp, Maksat, kamera düşmäge gitýän nirä dälsiňiz-ä. ýykyl, Haýpy siz işleýäňiz doganyň sikeýin. nirä ýykylsaň ýykyl Allannem Maksat. gepiň dyndy. Gelneje çyksana şu wagt. Şu it ogly Ha. wagt oturma. Gaýrat et Nirä gelneje. ýykylsaň ýykyl, Kridara siziň bilesin eliňizde dawa gam diýip bar. etýä. O güni sen bilen men bilýän. Iki kişini Gelneje näme öldürdüňizler. bolanyny. Daway. Gaç. Senem gaç. Aý Gaç. sikdir sana ejeň sikeýin gando. Gaç. Ejeň, öz ejeňi sik. Baran ýebany. Mal, seniň öýüňde şoň ýaly salam aleýkum ene-ataňa berýän. S utra poranşe. Osuraklar. Ene watandaşlar, ene adamlar, pažalsta, ene şu adamlar Arkadagy goldadylar. Ene şunday edip, bilesizlermi, adamlary korkuzadylar, bilet. Näçe bir bilet pullar alyp, bilet. Bularda çest ýok-ow, bir zat bolup enesine, atasyna söýseler gidip samsa hem iýdiler bular-ow. Понимаете? I ýene bir gezek aýdaman. Kim ine şu Berdimuhamedowlary goldaýan bolsa, ine görüňler ine şuň ýaly etýärler-ow. Bilesizlermi? Men hökmetde işleýän, mende arkamda o durýa, bu durýa diýip, sap watandaşlaryndan puluny aladylar. Haýp üçin blät iki adam prosto naprosto blät ýokladylar. Näbisi baky braçka prosto nakipelo oturyp eşidip oturypman. Hawa всю святую özünden stroýit blät. Alty ýyldyr nibje edip ýörepseň sen? Ýo, Eger-de indi arkadagyň şundy od duşy Gara bolsa. Alişer, menem aýdayym bir zat bärde. Men öz fikrimi aýdaman, kim kany düşünse düşünsin. Birinjiden hemme kim prezidentden nefret etmeli diýen zat ýok. Может bulara işine ýardyrandyr, goldadyrandyr. Ulaň öz nimesi ýa sen hazir sen birini goldadyň diýip bularam birini goldamak mejburiyeti ýok. No, Bu meň pikirim. ramkadan çyksa, ýok dur, ramkadan çyksa bu işler imенно ine şunaka w takom klýuçe gara bitte narkoman aladylar, owa tamam ýuwdular götüni, owa I muny aldylardan primoý efirde götüni boky bilen görkezmek, soň ony eltip aeroportda taşla gelip, ony hem soň obratno takside uzadyp, inwalidnyý kolýaskasyny bermin musora zyňyp, ili hem ýaňky aýdyşym tek bir aýaly öýüne alyp, soňunda hem wraç aýdan eltme diýende, o elti, aňyrda krowitiçeniýe açylyp, adam öli gitdi. I это daýot im право вот это всё делать? A, Baky? Ты мне скажи, okey, pust podderžiwaýt, pust ližet nikakih problem. No, odnako, adam öldürdiler-ä, a? Dur. A kto buýt za Biz eto otweçat? narkomany e, şeýdip Rebýata. görkezip durkak, siz gelip däni e, öldürdi diýýäňiz, beýtdi diýýäňiz, biz şo sebäpli. Senden bir manat soran barmy? Ha? Sen Näme üçin diňle, gelme, gelip seni däni sen şo saňa narkomany gözläp, haýp sen öz tutjak bolduň, diňle, haýp. Seret, biz-ä şeýtdik, bolýa, biziň üstümize töhmet atýaňyz, eýtýäňiz, beýtýäňiz. Waý, onýalygam gollamaly däl. Äý, siz onýalyk döwmäge hakyňyz bardan, biz onýalyk gollamaga hakymyz ýokmy? Onsoňam bar-a, men saňa realny gürrüň aýdaýynmy, Alişer? Halka bar-a siz gerekkä, halka näme gerek bilýäňmi? O, biri marylara sögünýän, biri aşgabatlara sögünýän gerek. Siz ýalaklar ýa biz ýalaklaram gerek däl, düşündiňmi? Ana halka hakyky gerek zat. Halkyň adyndan şoň üçin gürläp oturma. Düşündiň? Halka birine kömek edeniňem gerek däl, halka birine eý geliň şu ýola çykanyň diýeniňem gerek däl. Atabaý ýalak ýa üstünden suw dökýän ýa eýleki gerek. Şoň üçin boşuna bara götüň gynap beýlekilerem öz ýoluňa sokjak bolma. Dogry zada dogry diýjek bolsaň beýle diý. Eý, suw dökýän bar, işi gürlediň aý şu wagt. Bar-a şo gyz gowja ýöne действительно oglanlar üstüne suw dökýän gyz. Menä gowy görýän postoýan laýk basýan podarka zat ugradýan. Смотри, Öwez, Öwez, bir bir Gorja diýýär. bir problema bar. Aşgabadyň içinde-de oturan adam hökmet ýoklugy şu taýda belli. Muny hökmediň proýekti. Düşündiň? Razdelýaý Goldasyn näme? Ey, hökümet näme üçin garaşsyn? Halkyň özi goldap otyr ony. Svetoýa degýän. Goldamaýan halk barmy? Baş atabaý, baş atabaý diýip aşakdan ýazýanlary görüp otyrsa. Suw sepýän gyza degme. Suw sepýän gyza degme. Suw sepýän gyza degme. Aljak, çagyl ýaljak daş alsana teke. Ýa suw sepýän gyza degýär o blät. Kime degseň deg. Ejeme ýet. Ýöne şo gyza degme gaýrat et. Men ýöne ýer atýan ony o podarka bar. Oglan sorajak. 100 k ýetirdim o kanalyna o ejeň bir aýlygym şoňa gitdi da ýo. DVT çykdy. Näme şo bak bir DVT o Abdylla çykdy. Israil günäkär, Israil günäkär däl, Filistin günäkär. Eý, doganyň çaga öldi o taýda, bolnisa uruldy. Tupoýa seret näme diýýär. A siziň o ýüzüňizi öwürýär birlikde, bir görseň a birlikde, bir görseň eýle diýip otyrsyňyz. Nerýä sen kardeş? Seret, oglanlar mende bir sorag barly, dawaý, hany sesimi gataltmanjyk, akkuratnyja gürrüň edeliň. Derdimiz näme wobşe biziň? Gatyna Biziň Nury. derdimiz näme? Jebir Biziň çeken biz derdimiz o gün näme? o. Dogry aýdýaň, indi şu ejir çeken tarap gürleýär-dä, bizem şu ejir çeken tarap bolup çykdyg-a, bolmasa içimiz gyjyklap çykmadyg-a. Bizem ejir çekdik-ä, dogry däl. Ejir çekdik, çekýän ejirimizem aýtdyk we demokratiýany isleýändigimizi aýtdyk, söz azatlygy isleýäs diýdik. Söz azatlyk diýmegem meniň pikirim bilen Alyşeriňkem deň gelmän biler. Biz diktatura islämzok-a, siz welin çykýaňyz zanim, aý siz bir bir seretseňiz bile bir ser, a sebäbi demokratiýa-da şo. Demokratiýa şo-da şo. Pikirimiz ylalaşman bilýäs ýaly Demokratiýa diýlende adamyň üstüne töhmet atylanok. Töhmet atyp otyr. Gelip soramaly kimde ýagdaýyny. Ikisem lebaply şol oglanlaryň. Gelip soramaly eken-dä, bor biz-ä maryly ekenik. Gelip soraýmaly eken alma pilsini, ikisem bolnisada ýatdy şolaryň. Näme üçin soranok? Soraman idemän biziň üstümize biz-ä seretmeli bulam gelip yzymyzdan gürrüň etmelimi? Ýo. Götüni süpüren kim oň-ow? Maksat temperamentli däl, akkuratnyja gürleşäýeliň gygyryşmanjyk seret. Indi häzir derdimiz näme? Dawaý goýalyň. Alişer, dawaý hiç ýere çykyşam etmäliň, soragam bermäliň. Iň soňky gürrüňimi aýtsak, sögünjegem däl. Nury, haçandan bäri görüp gelýäň. Atabaýyňam efirini, köp kişiň efirini görüp gelýäň. Biri ýaraman ýatsyn, on-on bäş sany adam bolar türkmenlerden. Ýa biri eý diýip dursun. 150 sany adam bolup durar efirde. Ýöne biri biriniň Marylyň ýa Aşgabatlyň ejesini, bajysyny gömüp ýörese, efiri 1000 adam bas Atabaý, bas men seni gollaýan diýerler. Ana halka gerek zat. Ana halka gerek zat. Boşuna arlygyň gynanyň degenok hiç kime-de. E, onda diňle meni. Eý, gürlemäýäli bäri. Lebaplam bollaýa, Balkanlam bollaýa, Marylam bollaýa şol lowruň skeýini. Soň hökümet ýok diýip oturma, halkyň özünde beýin ýok käbirinde. Ýok bolsun, Во-первых, durmuşa çykan är barmy? Aýrylsan, şol boş bolsa, başy boş bolsa, men neme aýrylyşsak, aýrylyşmana taýyn, ertirem bolsa. Bolýar, özi şu wagt häzir ony şo şo Seret. Ikiýüzlüligini aýdaýyn maksadyň. Seret, Çarjuwlary öldürmeli dädi ýadyňdamy? Ine o krysa bar-a bir ýaşuly. Ondan öň ýadyňda ondan öň diňe çarjuwlar edildi. I kany şo wagty maksat? Kany suka şo ine şu şu wagt oturan maksat nirede? Ejesini bajysyny gömýärdi şol oglanyň. Düşündiň dämi? Wepa nämä diýýäň Wepa Nura diýip otyrdyň. Ejesini bajysyny gömýärdi Wepa Nuryň şo gün. Şo wagtlar düşündiňmi? Ýok oňa diýenok. Oňa diýenok sen ol Bir sany o garry garra seredip ýören bir ýaşuly adam bar-a, şoňa diýýär. Oraz, Oraz. O Oraz diýip. Oraz. Gören Ýitip ýerinde gidendir öldürenler özi. bular diýen. Özüçe, özüçe ýitip gidendir oň ýeri belli bolansoň. Öz-özi ýitip gidendir. E näme Ýok, üçin oňa şonda sen çekmediň, garşylyk aýtmadyň görkezmek issa? barada gidýär gürrüň, ýitip gitmegi barada däl-de, ýagny Milletparazçylyk edene adalatsyzlyk. men hiç zat, äý men gollamaýan-ow, milletparazçylyk etýänleri, ene düýn öz türkmenimiz a, Çary market bar, ýene bir üç-dört sany türkmen bar, aýal maşgala bar, Çiçek diýip biri bar. Siziň efirleriňize käbiri goşulýanlar ýa başga bir efirlere goşulýanlar. Baryp näme diýýäni bilýäňmi? Dogry aýtýaň türkmenler jelep diýýär. Dogry aýtýaň diýýär türkmenler gynan diýýär. Hawa, neýse, indi seret adamlarda takylmaly bolýar, seret. Äý adamlarda takylma diýip, dogry zada dogry diýmek gerek o bärde. Iki iki bäş atyşyp, biderek birek birek bilen sögüşip, o birek bire, ä men şol efiri näme üçin edenimi aýdaýynmy, şo gün götüni arassalap durkam. Geliň ediň, edip bilmeýän bolsaňyz goşulmaň, aşakda ýazýarlar. Äý bar konsulstwa bar, eýt beýt, äý meňem bärde lükge kakyp duramok ýa birinden aýlyk alyp beremok, işimde işläp ýörün. Sowy diýme, bolnoýy diýme, porsusy diýme, eýlekisi diýme, şo gün men işimi taşlap gaýdyp birine öz pulumy, öz pulumy Oňa berip, Gaýrat et meň ýerimde işle, men şu bolnoýy alyp gideýin, ýatmasyn köçede diýip, alyp gaýt diýen. Barybam aňarda men bärikki çekilemde oňa dozasyny urup berýärler, şeýdibem meň öýüme dykýarlar muny. Bolýa, arassalansyn, birazjyk neme etsin, bitdi, bit akyp dur. Kolýaskasyny ertesi gün zyňdym men oň kolýaskasyny. Hiç kimem saklamaýar on ýaly musor kolýaskany. Bitdi sebäbi wanýat etýä. Men saklamaýan o kolýaskany öýde. Sebäbi ol taý öý Bolýa obşežit ho däl köşekdäý aňary. biraz biraz gaharlanman Bolýa-da seret. oglanlar öz geldiň bu dişi aýalyny näme üçin orta sokduňyz-a suwçy gyzy? Ýok bolýa seret. Svetoý etýär şu maçylar-la ýörite konum isleýär menden-de svetoý etýän suw sepýän gyza ýetip-le. Çyzykdan Beýtmäň ýa beýtseňem bolar Ýok dyr dyr indi mesele näme dyr indi mesele dur mesele şu Mesele dawaý gasyny vatandaşlar nirde boýatdyň şony aýt. Ýok seret garşylyk bolmasa ösüş bolmaýanyna hemme kişi bilýär dünýäň hemme ýerinde-de garşylyk bolmaly garşylyk dawaý etmäliň Belki şonda watandaşlarymyz siz nähili pikir edýäňiz? Ine şu wagt mysal üçin Maksat bilen Alyşer ýa-da biz Maksat bilen hem kän gidişdik, sögüşdik, diýişdik. Dawamyz näme dawaý maksada bereli hemme zady. Maksat sen et biz ýok. Alişerem ýok, aktiwistlerem ýok. Tagam gyranyňyz jynyňyz aktiwist dämi? Dawaý biz bolmalyň. Ýöne ýöne ertirki gün zulma biri ugrasa şolaň tarapynda durarmysyňyz? Şolar üçin göreşermisiňiz? Bir zat edermisiňiz? Nury diňle. Men saňa bir zat aýdaýyn. Men Türkmenistana eýýäm üç gezek gidip geldim ýol ýapylandan soň, açylandan soň, ýapylyp açylandan soň. Men göni üç gezek gitdim, känem gitmedim. Ýok, o, o näme bize gyzykly ýer oň? Aý, diňleýin-de bir munçuk. Men aňardakylaram görüp gaýtdym, bärdäkilerem gidemde görüp gitdim. Tüweleme, bärde şir ýaly. Telefonymda, eý, jigim, bir munt geläý sen telefonda düşünýäň, tiktoker Maksat mawy. Eý, jigim, şu ýutubda ýalňyşlyk bilen laýk basdym-da. Eý jigim, TikTokda birine ýalňyşlyk bilen laýk basdym-da. He, madem etdiň-dä, näme arkasynda puşman bolup otyrsyň? Goýuň-a, men hiç kim üçinem hereket etmeýän-ow. Öz maşgalam üçin ederin. Hä, biri kösenýärmi, bolnoýçylykmy? Elimden gelenini işlän bar bolsa artsa indi, indi öňki ýaly ylgap, bir zat edip, tagam bolnoýdanam sag bolsun alaňok. Maksat laýk basmak jenaýat işmi aňarda. Äý jenaýat bu-sa däl. Ýöne prosta prosta oň dugy bolmany üçin men günäkär däl oňa. Aramyzda ker bamy ker. Biraz ýuwaşrak gürläňdä men obşagada ýaşaýan neme bärde goňşularym Hawa sakin gepleşäýeliň diýýädä seret ýok laýk basypdyrda näme boldy erbet zatmy ýa-da goldapdyr. Ejemize bajymyza milletimize sögüp otyr DWT dony ýaýyna alyp keşelle kakdyryp otyr gedaý biziň galkymyz diýip malades blýat basyň dogan bizä bärden gyraly. Ýok men biz DWT-niň edýän işinden biz jogapkär däl ony olardan soraň Äý jogapkär däl welin Alişer a postoýanno dawaý bas dawaý bas bratişka ýa tebe priwestuýu haý blýa 200 indi Maksat Dawaý biz ýok. Mysal üçin, biz näme üçin çykdyk? Çykamyzda, hawa, biz bir zyýana uçradyk we zyýana uçranymyzda, e, men meniň esasy sebäbim bär-ä ýurduň içinde-de bir giden göreşler etdimem welin, çykamdan soň ýoly ýapdylar. Indi seretýäň, arzyň kime aýtjak? O wagt Maksat senem ýok, Maksat seni gözledim, sen ýaly adamlary wah, ony tapamok-da. Seretdim, hiç kim ýok, onsoň aý şu näme diýdim, özüm etmesem başga adam ýog-aý diýdim-de, Çykdym-da, sen diýdim, ejeň bellegim o taý diýdim, ýoly ýapyp goýduň diýip, tankytlap başladym. Indi, şo wagt şony ejeň bellegimi seň diýip aýtdyrybiljek adamym ýokdy şo wagt. Men bardym diňe, özüm bardym. Men edip başladym. Indi tüweleme ba bir giden adamlar. Eger şular ýaly zat geljekde Türkmenistan hökümeti goýberse, men maksat saňa aýtjak, sen biziň üçin aýtsaň bolýa. Edip berjek, men ýok ýöne, men derdimi aýtjak. Şo wagt. Saňa aýtjak ýöne. Şuňa maksat. E şu nä bu nähilek boldy ynha. Şeýle boldy, beýle boldy, bu bir bolýamy şulaňam şeýdip ýören diýip, men saňa aýtjak, sen aýdyp beribiljekmiň biziň üçin? Maňa çünki aýdylany gerek, çünki başga aýdýanam ýok. Aýtmasaňam bolanok, garşylyk bolmasa-da düzelenok. Edip berjekmi şony? Ýok biz. Ýöne men senden sorar duraryn. Sorar duraryn senden. Näme üçin şu meseläni aýdaňok? Näme üçin ynha men kösenip ýör? Men diňe kösenjimi aýtjak özem. Derdimi aýtjak men. Başga zat sorajak däl. Prezidentem diýjek däl. Başyna gitsin göt. Hawa, götüne soksunlar wezipesinem, wlastynam. Maňa problemaň çözüleni gerek. Düşündik Nury, eşitdik doganjygym. Neme Maksat ýuwaşrak jogap beräýdä ýokarky Slawik doganymyz ýatyp galdy turzaýmy birden. Nury. Ýo, ýatanow. Bir sekund. Evet. Bir test Akany Maksat çişi oturantyň men ýyrtýan öldürýän seni tapsam adresem aýtdym gel dedim. Ýemedimi götüň birigün gelemen dediň zwanit etdiň maňa Hawa, iýýän, öldürýän, götüň çatmadym gelmän Ýene synok başladyňyz osurak. bir-biriňizi baltalamaga. Hä? Blä, men Men ýörite soragyma jogap alaýyn-ow ilki, ondan Dana soň oňa White geçäýin. jaň etjek. Dana White UFC 295-i Stambulda geçirjek. Glawny boýda-da maksat bilen eee neme aktiwistleriň bary. Birinji Ýok, Alişer, aslynda soň sebäbi Nury. Teke ikimiz şu nemäni gurup bilýäs bilýäňmi aslynda etse bolýa bir neme bilen sport salon bilen gürleşip pully eger Bolýar çykjak bolýar. diýseňiz gurup bilýäs. Üstüňizden pul Bolýar ýöne gazanalar Nury biraz. Nuryň wesi ulla Nury 130 kileden üsti näme Alişerden çykarjak indi. Ýo Nury puly kän aşagda ýazyp otyrlar. Gaşyna botoks Deň zat bolmaýar ýapdyrdyňyz ýaly. zat diýip. Pully adam. Ýo, menä hiç zadam Maňa edilenok. Gaşa hiç zadam edilenok. Absolutno Dogry. e, bu Men şu wagt maksat diýen daže ekran ona otyrdym-da. ne interesoval meni. Awa özüne wнимание almak üçin kyçkyryp, sögüp, sen nime öýüňde s utra poranşe eneň bilen ataň bilen Näme? ejeňi sikeýin dep Men salmaşasaň maksat. birinjilik bilen Alişer ne Ha. interesoval diýip balabolçulyk oýnama. Her gün Açsaň efir, byssymylla men aşakdan ýazamogam, prosto diňläp durkam, ana Maksat ýalak bolsa, ana Gulşat ýalak bolsa diýip başlaýaň tüweleme. Bir-ä sen bar, birem DBT Abdylla bar. A Nuryňka barýaň oturýaň gepläňok. Öz problemasyny aýtýar, sen bar tüweleme. Ýa Dursoltan açsyn efir, baryp prosto görüp otyrys, näme diýäreý bular diýip. Prosto pikiriňizi biljek bolýas. Başlaýar reska bizi gördümi? Maksat, Gülşat, ana näme şatlyk, ana ol bu. Eý siz biz bilen derdiňiz ýokdur a. Özüňiz de meni reklama. Ine meniň şu derdim ma maksat. O o do seret ine men şu wagt ýaman erbet bir rahat bolýan şundan. Gürläýin däro apşadan. Sesini peseltsem ärä Nuryň sesi eşdilenak. Sesini açsamam bret ýyrtyk gelýär kolonkany. Eý o dereje bret ýuželi gysyp Awa barana biraz temperament doglanlar. Men bret heleýim bilen bir krowatda çagamam ýanymda bret Meniň şu wagt goňşymam ýatyr bile. Meniň ine şu wagt Türkmenistanly bolup, Maryly bolup, Maryň raýaty bolup, Maryň Wekilbazar etrabynyň Mollanepes geňeşiniň ýaşaýjysy bolup, meniň birahat bolýan zadym, Aý bir ulag aldym, işledim, türkde gazandym, bardym-da ulajyk aldym. Aý bir günem Aşgabatda hassahana gitmeli boldum bolýun, Gäwürskosa geldim bolýun, meni saklaýar-da, maşynyň hostaýanka dyk diýýär-de. Men men gaharym gelýändi şoňa. Şuny indi nädip düzetmeli Maksat? Sen siz-ä arkadaňyz, gollaýaňyz. Bolýa, men Seret, birinjilik bilen bir zat Şoňa aýdaýyn. nädip ýetirmeli şoň aňyna? A, dogry zat dogry diýeýin. Birinjilik bilen-ä men op şu ýaşyma çenli üç gezek taksi ulandym welaýat arasynda. Welaýat, paýtagt arasynda. Ondan öňem ýa poýezdda, ýa-da samolýotda gidip gelýän. Çünki men Maryň taksini taksilerini saklaýar gerek. Taksili gitmäge halamok, çünki meň garyndaşlarymdan biri güýçli awariýa geçirenden soň ejem bilen kakamam rugsat berenok şoňa. Tutuş maşgalamyza rugsat berenok şu taksi Awariýa bolma. kän bolýar o ýolda. Düşündiň? Şonuň üçin meň-ä derdimem ýok, zadymam ýok diýip her kim ýaly her kim oturýar-a şeýdip. Aý meň derdim ýok. Aý borlaý. Bir zat isledik wagtymyzda eý goşulma. Eý näme etme. Eý doganym, maňa gerekmi? Öz hakymy istärin, özüm alaryn diýen oturýar. Düşündiňiz dämi watandaşlar ana? Düşündiňmi Alyşer senem şu wagt? Watandaşlar, karoçi, owa, men, Halkdan men gitýän diýýän, zatlar bar, ýöne oňa-da biziň güýjümiz ýetenok. Bulaňam, bulaňam arkasynda durup goldaw berip biläýjek adamlaňam güýji ýetenok. To ýest halkymyzda-da birazajyk talapkärçilik ýok. Onsoň hakykatdanam ol seň aýtjagyň bilenem, meň aýtjagym bilenem üýtgejek zat däl ol. Ýok, brat, prosto şu, şu ine şunaka alasamsyklar düşünsin, sizleri Näme naski edip alasamsyklar, a men ulanarlar. näme üçin men prezidentden günäni göreýin, aşakdakylardan hakyny isläp bilmeseler, ýa elementarny bir zady bilip otyrka, baryp şony, eý borlaý, eý nemeleý, eý, eý, eý edip dursa, meň günämmi ol-a, öz günäsi. Näme menden kem nan O, iýdim a, ejesi значит, kakasy. dur, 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 dur. Nury sen Stop, Spanyň podожди. näçe 2.20-likmi? Konsulstwadakiler, konsulstwadaki, kim al şonuň Wah, ady? Ee, brazilkalara a, getirýän Nury, Erkekçe serediň. aýtsana şonuň Alişer adyny. sözüňi böleýin ondan dowam edäýdä. Şo suw sepýän gyz türke çykmasa suw sepip bilmeýär Türkmenistanda erkekçe. Maksat aktiwist Nury, boldy. Menem şo, şony almaýan. Eý, Alişer Nury, bagyşla dowam et bratan. Nak goýar ýa. sıkıntı yok. Смотри, Öz как его öz звали? ýapan. Nury, Hı? e, zadyň po- konsulstwanyň enakasy bar, a kim al şo mraz? E, Merdar Mustakowmy? Merdan Mustakow şunça vzýatka aldy. Bir giden adamlar aýtdy. Halk aýtdy. Bir Meniň giden efirlerimde, adamlar ýutublarda aýtdy duran. diýýäňiz. Şo adamlar aýdanda elementarny zatlar bar. Vzýatka Mhm. alan bolsa, Mhm. newžel çykaryp bolany çykaraýyn diýen adam çykarýar. Bir giden adam aýtmasyna gerek ýok. Dogry aýdýar çykaraýyn diýse çykarýar-ow, çykaranoklarmy nämä gerek bize şolaň aladasyny etmek. Ýa halkam distwitelno Yani bir azajyk o Merdan ýüküň aşagyna elini aldy, goýmajak ol bolsa. aldy. Bul diňe gürlemäge başarýarlar. Bul alýar, ol Ha. alýar. Itýär, bu itýär, bu itýär. E biz barýas, Hmm. bizde göremizok. Çünki Ýok. Ha. Indi özüň hödürleýäň sen wzýatkany. sen Gidip seret, dana sen hakyňy islemän, şun ýaly, şun ýaly e, dogan ýa bir maýyl söz bilen gürleş, hökman bor. Saňa erbet söz bilen davran davransaň, saňa gowy neme garşylykly bol. Maýyl söz bilen hökman ýalbar diýemok. Bir maýylja gürleş. Ýöne sen şoňa pul götürleme däni, işiňi po zakonu boýunça et. Ýok, gitýärler konsulstwa bardym bysymylla diýip, bir gelnejäni aldylym. Aý şu gelneje bilen gireýin ha bir munt. Ha pardon, ýaşuly bilen bardym Baýmyrat aga, garny çişik. Bardym çykdym. Ey üke, gel bärik, ey jigim gel bärik. Näme boldy salowaleýkim. E jigim sen konsulstwada işleýäň. Kim aýtdy? Aý bilýäs-ä näme. E men 3000 dollar berjek, ýa 2000 dollar berjek men Türkmenistana gitmeli. Hey maňa hödürläp otyrlar-a. Sen ondan soň bu halkdan nämä Nury, garaşýaň? Saňa kakdyryp sen aýtdy ine bilýäňmi sen düşünseňlaý ine sen saňa nirde kakdyrdy ýaňy garny çişik diýipdaý tä seň ýüzüň çişik bolany üçin Äý oň garny näme çişik gaý gep çekişdirip otyrsyň-a Baýmyrat diýip näde Nury bir senem baýnoý bardy garny senem çişik. alýan ekeniň onda. Seň garnyň çişik däl Nury seň ýüzüň çişik Nury. ýok ýok Nury ýadyňa düşämi bu pizzalar iýipdi ýa o Ey aşaga dorogoý şiýene bu restoranlarda. zatlarymy brat Znaýyş oglanlar. supina nerden pul geletdi muňa. Karoçe men Näme bir zada düşünjek bolupman Maksat Dur podожdi dur dur sen şu wagt ine вот şeýdip töhmet atýaň Ýok, soň men saňa ikiniziň sögünýän welin araňyzda sögünýäň duşmançylyk diýip. näme aýma dur dur Alyşer seň bilen şu maksadyň arasyndaky duşmançylyk näme men indi boldy bara dogrymy aýtsam şu zatlara üns berýän bolýan bara maksadyňam hakly taraplary bar biziňkiňem bar ýok ýöne hijem men hakly ýeri ýok mende seret Nury bi maňa biziň gara biziň enem derdimiz kalmady biz aýtmak atam men kalmady indi men aýtjak diýenler köpeldi goý şu men aýtjak diýenleri edip aýtdyrdalyň çünki bize garşylyk görkezýän bolsalar men ertirki gün şondan talap edäýjek a men gürlesem-ä sen maňa protiw çykýaňmy hawa bolýa men gürlejekkä men senden sorajak ýöne maňa şol adamam bolsa bolýa tapawudy ýok Ey sen meniň hem milaşkamy aýyrdyňyz ey şuny çünki ýaly suw sepýän diýdiňiz zat meniň diýdiňiz. meniň mysal üçin e, prezidente berdim Aý mamy näme getiresim Nury geldimi Nury geldi sen Mary ha indi biz welaýatdanmy? çykaranymyz üçin bizi Asansörde dönük başga diýen gyz bolsalar men oglanlar şu bilen dönük surata diýen düşüp adamdan ýörerdim sorajak Bolýa Nury sen Sen Mary bir diýen welaýat adamdan podpisçik sorajak etenokmy? Baky Nury özüň efir açyp Mary bileňokmy şol welaýatdan taý sen sögüşip dogrudanmy? bilýäňmi? Biz şu taýda Nury suw sepýän gyz barada gürleşmäne geldik. Gelýäňiz ýene Bolýa aktiwist. Öwez geldi bir muç gaýrat edäýsene. Nury Mary welaýatdan sen. Hawa. Baryp adamlaryň özleri hödürläp gaýrat et taşlagyny öpäýjek bolanokmy? Вот sen Atabaýyňmy? sen Ýok, Atabaýyň däl, lýuboý bir işi bitjek adam. E şul işini bitiräýse, ýokdy şu işini bitirýä. Eý agamjan, jigimjan. E biziňkileriň ählisi şo dämi? Beýräk bolýaň hemmesi şoň tarabynda. A Eý, oýun ony o, ýalňyş o tarapdan gepleme hem halkyň Maksat. günäsi bar bolun ýöne şo sistemanam şo şo ýokardan gurnadylar da näme üçin 30 müň dollar Ýokardan. berip uniwersitete A, girýärler şoň üçin girýärler da şo. ýokar, ýokardan diýip, o Nyýazow gurnady näme? Ho, bir kino gördüm. Näçinji ýylda Öňden bäri düşürilen? gelýär ha ol ow. 1900 1982-demi, 85-demi bir kino. Realny orslar düşüripdir-de. E şony görüp otyryn men. Näme e, granitsany çyzan kimdi şo? Gaýgysyz Atabaýew. Gaýgysyz Atabaýew bilen e, doganymy nämemi? Men saňa Etatyz. plança, a, plança berjek işim bitir. Olam aýtdy men wzýatka aljak gel. Bar näme et diýýär. Puşman edersiň almadyňa. Alsaňam bir bela, almasaňam bir bela. A ýok, Hmm. şo kinoda da hem ýasny bolup dur-a. Ýok, ony o Gurbanbibiň nemesini gör. YouTube'da bar. Gurbanbibi bilen Türkmenbaşyň gepleşýän nemesinde Türkmenbaşy aýdýar-a. Prokurorlara men size näçe gezek aýtdym, ol garybyň, daýhanyň çagalaryny okuwa alyň diýsem diýýä, bular diýýä bu prokurorlaryň çagalaryny diýýä ýokary okuw jaýlaryna salylar, aý prokuror bolarsyň, prokuror prokuroryň çagasyny basyp durmazlaý, nämelaý diýip, siz ýene şol siziň içiňizde bar diýip şo taýda içindäki zatlaryň aýp Kim sistemaň kim içindäki ýalňyşlyklaryň kim kim 90 rugsat berýär? prosentini aýtdy şo taýda. Bolýa. 90 Kim prosentini ru aýtdy. bolýa, kim rugsat berýär? Halkyň özi rugsat berenokmy? Maksat, men saňa bir zat aýdaýyn. Ba Korotko barlag ýasno. güýçli bolsa oňa Nury oňa bir bara sekund. barlag güýçli Goýaýyn gerek. däro. Oňa halk halk barlap Erkek bilmez prokuror o. Aý halk Ey Barlag barlap güýçli gerek bilýär. oňa. Halk edeýin diýse Barlag köp zat ýok edip bizde. bilýär. Halk Maksat. edeýin Barlag diýse, ýok, barlag. Barlaga halk dikgelenem Gurjinkadan satyn alyp gürrüň edip döwürýärler. otyrdyk edeýin diýse, bilýäňizmi? halk bir zat edeýin diýse, köp zat eder. Gaty Gel köp zat eder. pyçylama ýokary çyk ýaňky Gurjinkaň yzyny dowam edelim. Şoň Suw üçin sepýän. Alyşir Nikogda w żyzni Sahatow, men size bir zat aýdaýynmy? Ine siz Alyşir çykdyňyz, eke. zat etdiňiz-de, äý eke sen özüň üçin eke o, meni maňa bir zastavlýat etmersiň birine eke diýdirmäň. Elimem öpdüremen az sabyr et. Garaş. Äý, nihuýa. Sen sinopda ilki sygynmaňy al, ondan soň gürleşeli, Erkek bolýa? boldany gelseňe. Äý, erkek sen bol-ow, Sinobyň mantysam sygynma gowy Alyşir, başlady, Sinobyň ondan muňa. mantysy gowy bilýäňmi? Nebede şu Aýdan suw suw sepýän gyza kopup durup geçirip oýnaýyn-da deňizde. okadym men-de. Düşündiň? Ha, Parohod Bol, okadym. bol. Sen Sinopda Eziz Iznasilt Mamed, edemen a, gel. Eziz Mamedow bilen şo Abo. sygynmaňyzy alyň. Soňam gürleseňizem ertir gitjek, birigün gitjek diýiň. Özem bar-a meň kelläme bir zat gelip otyrdy, Peki Alyşir. Sinopda manty iýip gördüňmi? Gyz, gyzlaryň mantysyndan Aýdyp gowy otyrsyň-a bolmaz. Maksat gideňde näme bar, gideňde näme bar, özüň aýdyp otyrsyň-a, bu halkyň özünde günä kemçilik kän diýip. Äý, To ýest, ýok, men ýagny halk bilen Türkmenistanyň, edilmeli zad-a bu. Türkmenistanyň, Bu ýok, diňe, Alyşer bilen Eziz Mamedowyň etjek, iki adamyň, ýok, üç adamyň diňe etjek bir işi Eý, däl. munçuk, aşagyny oka, gitjek peki diýip aşagyny otyr. oka. Men gitjek diýenden soň gürleýän. Onsoň men Ýa Türkmenistanda, gideňde Türkmenistan näme erbet gideňde, diýem. şu halk üçin Bir, öldüňem-de, aý tüweleme mert, mert oglan eken-eý, ölüpdir diýerler, boldy. Hawa, bu Äý, halk ýene şo mertä diýmezler, aý korrupsiýasyna şu dowam dönügi, eder. aý şu dö watan dönügi basypdyrlar-aý, gowy edipdirler-aý, Hawa, dogryň watan seniň dönügi aý, basypdyrlar, balam. Atama gowy dönük edipdirler, men-eý, aýtam diýerler, eşidip sen-ä olar otursaňmy? üçin göreşersiň, olaram saňa watan dönügi diýerler. Hawa, ana, äý, gowy bolaýypdyr diýen borlar, gynanýanlaram bolar elbetde, edil hemmesi bolmaz, Ha. onýana. Olaram azrak. Baky, Ýani şoň agzyma üçin halkyň syçdyrmajak birazjyk bolsaň kösenmegi gaýrat gerek et. diýip bizem gezip ýörüs. Äý, goý, köseneliň hemmämiz bileje diýip. Baky, agzyma syçdyrmajak bolsaň, Birinji, çylamaýany alma. Karol bir, agzyňa syçaryn diýip, çylamaýany al. bir, birinjilik bilen Nurgül Çylamaýa adam gelsene gel, şu teke agzyna syçsynlar-da Ýok, gel dur, gel. dur, kanuny, Karol syçýadyr Türkmenistanyň agzyma. kanunam gül ýaly, Türkmenistanyň hemme zat gül Bilet ýaly, ýöne kotak barmy birazjyk saňa Turkiýada? islemesi, Kotak barmy? Git, islemesi gerek git, aýdyňla o kotak barmy diýip. Eý meň bir öz git želaniýam o. Türkmenistanyňa suka Men ataň ýanyna prezidentiň diňle, ýanyna git. Nime diňle. işiň bar seniň? Eý seret, Ýyllap üç men gezek hälden gidi bäri geldim saňa sen. sögünemok Alişer, soňam aýtýaň, Söýüne ne gitdiň ýene interesuýt diýýäň suka sen çort. huý plýot bilet. Ekeň bilen şonda gepleşemde Abartmaň usrak. huý plýot sen. E Eý, näme meň olanlardan kim sen o? Gurjinkaly gyzlardan gürrüň edip otyrdyk eý, şu taýda bara bilýäs bu suw sepip birki Sen göz öňümize abartmaň nähili onda zatlar huý gelýär. plýot bolup otyrsyň şu wagt. Alyşer, Hany seret, sen bir interesuýt zada onda? düşüneňok. Seret, maksadam aýdyp otyr. Sen bir zat üýtgetjek bolýansyň Açgyn welin diýýär, geýmeseň halkda sen diýýär serýozny birazjyk görnüň. gerek diýýär. Açgyn geý Halkda serýozny ýok görünýär o zat. ýüzüň. Açgyn geýen dur bir minut. Açgyn geý serýozny görünýäň. He Seret, gaşyň galyň bolansoň. Birazjyk aşagda seret, goý, birazjyk aşagda goý, gaýrat et. Seň ýüzüň seret çişik Nury. diýýär ki, diýýär ki, halkyň özünde diýýär, intäk diýýär, Kemçilik problema känkä sen nämäni üýtgedip bilerin öýdýäň intäk biziň halkymyz diýýä ol atabaý ýalaklary biri biriniň kellesine suw guýýanlary göresi gelýä diýýä. Biziňkiler biri birine masgara Ýok edişip ýetýän görýäňä Nury Nury ýumurtgasyny çylykdan çykaryp çykýan. kellesinde ýumurtga döwdürip duşa sokup Haýsy şony gowy görýä haýsy bular. ýurduň haýsy ýurduň Bular watandaşyny olara gördüň däl başga Nury? mesele. Ýekeje men bir zat aýdyp Haýsy bilýärmi? ýurduň Ýekeje men. Gelse bir haýsy gelse ýurduň Ýetýär. Baky Nury haýsy näme ýurduň ýetýär şuňa? watandaşyny gördüň? Bir munçuk Dogry Nury bir zat aýdýaň. aýtsak. Haýsy Goşulýan ýurduň men men saňa watandaşyny gördüň? goşulýan. Ha, diňle, Goşulýan. heleý bilen aýrylyşyp boldy, jelep künti näme eýle beýle boldy dynan ejeň. Soňam Oglanlar ertir bir zat aýdaýynmy men size? Haýyşt. Atabaý diýýäniňiz Özgeldi tekýe, prosta häzir bärde ses aparady ulanýa. Özgeldi boldy edeý senem şu nemäňi. Baky. Lişni Gaýrat urýaň. et, çydama. Gaýrat et. Ýaňam aýtdym men saňa. Gaty kän. Suw sepýän gyza Neyse, degeniň serýozny gürrüňi başga Suw ýak sepýän ýerde edeli bir Suw Öwezgeldi sepýän teke gyza bilen degeniň ejesi Batynyň ölsün. nemesini Suw sepýän pozmalyň gyza degeniň edip ejesi oturdylar. ölsün. Ýene degen, suw sepýän gyza degeniň ejesi ölsün. Degmäň şo gyza. Meniňem Bilet, meniňem Öwez milaşkama geldi. degmäň gaýrat ediň. Öwez, bilet senem Degmäň şo gyza. Türkmen enesi ölsün, bilet ýaman arkaýyn aýdasaň Bolýar. Degmäň sözler, şo gyza maksada degmäň okşaýyn. şo gyza degmäň maňa degiň Näme gerek maňa halka? degiň men näme ýöne ýere atýan podarko. Eşitdiňmi? Neyse arkadaşlar men gitdim. Sag boluň, sag oturyň, saglykda görşeliň. Sag Daway, bol daway. menem hazır. Ýo, näçe pul harjady o Özgeldi teke gaýrat Ýa et. ýa. Näme? Galyň gerek ýa taýynjyk prosto Alişer. galyň puluny oklap otyryn Alişer. öňünden. Eşitdäňmi Alişer? Alişer eke. Ejeňe salam aýt ejeň sikiň ganjygy. Sen Sikdirin. men aýalyňa aýt onda. Aýalyňa. Eşitdiň? E, Menden boldy, salam Alşer, aýt. Alşer. Daway, hemmäňizem, daway, ýaňky suw sepçiden başlam-da iň gowusy. Ony ýaly etmäň o maşgalany näme Ýok, garyşdyrýaňyz? gara, smotri, Ýa. bularda çest ýok, düşündiň? Men şulara şuny söýüp bilmen, hiç kime edip bilmen, потому что nepravilno göremen şu zady. A bularda ýok Ýok, unaka zat. switoý ýok, switoý diýen zat. Adam Ýok bularda öldürýärler oň üçin. switoý. Bular gara, eger erkek bolan bolsa, Şatlyk şunça zat aýtdy, gidip suka ýene bir samsa ýep gaýdypdy şo bilen-eý. Ýa его рот ебал. Понимаешь? Это это ниже, ниже всего. Значит, enesinem uwaşat etmedi. Allahy hem ýok, bilesem, hiç zady ýok munda. Wot men saňa çesno aýdyn, men şunakalar doňuz bilen zat edemen, deňimen. Düşündiň? Потому что, ine gara, eje, eje, ejeňe salam aýt. Wot ine şular, şular ýene özüni pravilno görkezjek boladylar, bilesem? Nihuýa, bular bilen bir stolda oturyp bolarmy? Ýok. Потому что bular krysa. Şu gün seniň nanyňy iýip, erte ýüzüňe tüfledi. Ili же gidip nasilt etselerem şunuň enesini, şunuň gözüniň öňünde, gözüni ýumup şu nasilt edeniň kotagyny öpjek adam ine şu maksat. Bilesem? Atasyny Moda boldy tutup bu iznasilt gazetmek. etselerem şu gidip şonuň kotagyny öpedi. Men saňa otwçaýu diýip, потому что munda çest i dostoýinstwo ýok. Mertlik ýok, ýigitlik ýok. Hudaý bar dotupman. Şoň üçin men enesine ýeten adam emes munuň. Düşündiň? Prosto poroý zadewat ededi-de. Men Çarjowda, za mать Çarjowda. Bakyn men saňa düşündirmäge gerek ýok. Bütün dünýäde şondy. Wapşe Çarjow Türkmenistan içinde ama Çarjowda şu zada wapşe ünüs berediler. Za, za takiye slova prosto bilesem nakyl oturtyradylar. Ama men bilmem bu nirde waspitaniýany alan. Düşünesem ösen ýeriniň ösen ýerine men syçyn bled men söýüp bilemok az bilesem. Ösen ýeri takoý mal nawernoý muny bled waspitать etdi. Потому что şunaka ponýatiýasy bar bolsa. Okruženiýasy mal munuň. Bilesem et ine şuny görkezedi. Başga zat görkezen ýok. Ösdüren Aý muny boş şu ver. güne getiren koýunlar, mallar, ene-atasy bolsa znaýt şolaram şonday. Düşündiň? Ene ine şunaka ine şunaka mallar üçin bütün halkymyz strat ededi. Neme üçin? Потому что adamlar korkuzjak bolady. Şu bar, şatlyk bar. I s lегкостью söýediler. Düşündiň? S lегкостью söýediler. Ejeň, bajyň, потому что bular öz gyz dogany bilen, enesi bilen, atasy bilen gepleşende diňe eje bajy dep gepleşediler. Bilesem? U них нету святого. И еще Gel раз pyçylama ýa, dokaz gel näme etýäň? еще раз dokazywaýt to, что gidip samsa ýe geldi şatlyk bilen. Eneňi iznasilt etdik, şundy etdik, ogzyna berdik dep bilesem şundy zatlar aýtdy, ýene gitdi ýüzi bilen Türkmenistana baryp götüni Ýok öpüp Maksat samsa söýüp ýep gidýän. Iki geldi. gezek näme etdim. Boldy. Gerek ýa söýüşip oturman boş boşuna. Bu bu saatda näme gerek ol bir Ýaňky suwçy gyzam näme etdiňiz arada reklama etdiňiz beýtmäň ýa o adamlar. Eh. Allah bar. Beçeňden çekeseň, suka. Seniň beçeň saňa ene şunda azap beredi. Az sabyr et, az Evet, maske çaga berse. çugany bir näme etmäň ýa o Ýok, çaga maňa näme gara. etdi aýdýaňyz? Смотри, men çagasyna diňe bagt dilemen. Beçesi вот клянусь dotman ogşamasyn şuňa. No, edeni обязательно çekedi. Bilesem, adamlara aýdanlary, edenleri bar. Desem, i Allah tagala şunaka bir zat, Allahym bilesem şunda ede öňüňe çykarady. Düşündiň? Bu ede oturan zatlary illaki hemmämiz çekemiz. Amma bu bu Seret indi men aýdaýyn indi ýekejem seret. Indi şol oglany kimiň men gyzyna halamok. maňa gara meniň Ýekejem beçelerime Alşer söýdi. Meniň düşünýän o bratok meňkä-de sögdi. aýalyma söýdi, Diňle semýama meňkä-de söýdi. sögdi. Neme üçin men prosto Allaha tabşyryp da Meňkä-de howala sögdi. edip bilinmen. Diňle Alişer, ine meňkä-de sögdi. Ýagny oň sögeninden baryp edip bilmeýär. Ejem garry, ýagny hezil eder, begener gelse ýaşajyk oglan. O ýöne näme? Edip edip bilmeýär ony. Neýse, konuýa geçeýin. Seret, gowy tarapynam aýtmaly doganjygym. Sen ýagny diňe üstüne basýaň. Ýagny ýerden bir narkoman aldy. Alypdyr, seredipdir. Bolnisa äkitmändir. Şony alyp bilýäňiz-ä siz özüňize şo bolnoýla. Indi naprimer men aldym daşardan bolnoýy. Heleýimem diýýär, ýa men ýa şu bolnoý diýýär. Ondan men heleýimi kowmaryn ara öýden. Ondan bolnoýa diýerin, eý doganjygym dawaý, sen öňküje ýeriňe ertip gaýdaýyn, öňküje urnaň ýanyna. Keýpiňi kim üçin etdiň? Narkomanlygy özüň üçin etdiň. Özüňem çek diýen. Ýani men saňa seretdim bir aý boldy bu kada. Ýani günäsini göterme. Ýagny Gülşada-da diýdiň ýaňy. Bu bolmaýar Alişer. Nägelem bolsa seretdiler. Bir gün seredenem bolsa seretdiler doganjygym. Ýok, Ýagny şoň ýok, üstüne her gezek brat. basyp geçýäň-dä Alişer. Nu это неправильно, браток. Блин, Big подожди, понятно. Öwezgeldi, смотри, брат. Вот смотри, это тот день, эти те дни были, kaçan, когда aktiwizm уже möwç alyp, halk öňe gidip oturanty. I bular bilesäňmi, konsulstwany ýagşy görkezmek üçin, haýp etmek üçin bular bolnoý alyp başladylar. Bular pul toplamaga başladylar. Düşündiň? Это te dni zapisleri bar. Bular pul toplamaga başlady halkdan. I bilesäňmi? Bular bir görseň dost, bir görseň urşadylar-a. I şo wagtlar munuň ýüzüne aýdyldy, sen adamlardan pul toplap, Owa, bir giden restoranlarda çaý içip, Ama owa, haýpym bolsa, kofe Alişer, içip, seret po suti, içip gysga uş keseli. podожди, et, это не Ýa надо. uzaldýaň-da, ba, näme, Alişer, uzaldýaň. Şu haýpym edenim bolsa, bir gün etdim şony adama, ýagşy, bir gün adam iýdimi, normalny ýatakda ýatdymy, ýatdy, bratok. Pul beren adama zorlan beren däldir hiç kim. Men, naprimer, bermedim şoňa pul. Narkomanmy, bermeýän pul. Alkaşmy, bermeýän pul. Ýagny kim Okey, diläýse, a näme üçin ejem soňunaça, sorasa. soňunaça al gitmedi, adam öldi. Ama Näme üçin ölsün eline bratok, düşen ölsün şularyňkyna? adam, narkomana Podожди. ölsün, ölsün. Ýani men näme Näme diýeýin, üçin? keýp etdär o Men bratok. podожди, podожди. Şunuň eline düşen adam hemmesi öldi. Düşünesäňmi? Öldi. Ya näme Eline etsin düşen ajal adam. ýetse. Nu seret men indi ölýänçä elini sary seretmelimi şoňa indi? Öz çagasynyň agzyndan kesip şo narkomana bermelimi? Ýa belli bir derejä çenli serediler är o. Ahyry. Gezekleşip gürleşdirjek bu sögünjek gel. Adam öldürdüler. Bolýa Tagsyýetine Alişer sen ýetmedi. gürle Haýp men üçin saňa başdan öldürdüler. aýak Tagsyýetine hälki ýetmedi. gürrüňleriňi eşidip otyryn başdan aýak jogap berjek. Ýöne sen gürle ýöne mikrofonyňam ýap ýöne soň bolýa. Indi men saňa häzir sögjek gel. Senem sögme menem saňa sögjek gel. Söz berdim Söýseň çünki. atwetini eşidesen. Äý, seret, beter dawa diýdi etdi. Bolýa Alişer, birinjilik bilen men şo wagt özüm bolnoýa seredip otyrdym. Günüme gzeta 500-mi, 550 lira alýardym. Şo wagt gowy puldy. Ýöne men bir sany ors, ýagny rus biri paýlaşdy. Türkmeni gde wy diýende maňa ana şo söz ýakmady. Men şo söz üçin aldym. Soňam siz aşakdan dawodit edip, dawodit edip konsulstwa alyp git, konsulstwa alyp git, näme hany konsulstwaň seredenokmy näme, eýdip dawodit etdiňiz-a, gowy düýbüne basdyňyz-a, ondan soň konsulstwa alyp gidildi ol. Ýogsam öýde seredip öz puluma, öz puluma, bira öz puluma, ik, bir ikinjilik bilenem, o Gülnar gelneje üçinem men hiç kimden pul soramadym, ýokarda Allah şaýatçy. Ä, soran zadym, oglanlar meň öz eşigim dyndy, Öz eşiklerimi berýärdim, syçýardy, içi duranokdy. Ýagny tyrrykdy. Öz eşigimi berdim, başarsaňyz diýdim, jorap ýa-da eşik getirip beräýiň, men başga zat islämok sizden diýdim. Eşik getirip, eşik üçin men şunça hereket eden bolsam, aý, men hiç zat diýjekgä. Soň konsulstwa alyp git, hany konsulstwa etmeli, näme üçin halk etmeli diýip gürlediňiz-ä. Bolýa diýdim, ilk-ä bolnisa ugratdym, çünki meň gelnimi depdi ol. Düşündiňmi? Men öýde gelnim çaý ertjek wagty lomka girip meň gelnim urdy. Düşündiň ol sen seň gelniň uran bolsa ýene-de men näzini çekip ýene-de aeroporda seň ýanyna gitdim sen bolsa öldürerdiň ony. Düşündiň? Iki, o Gülnar gelneje öýde saklaýar. Patricia. Slavik dur ýa ýuwaşrak gürläý-dä eşidilýär sesiň ýuwaş gürleseň. Gülnar Ýokarky gelneje turýar häzir. bir munçuk dur Öwezgeldi. Gülnar gelneje diýdim. Gülnar gelnejäni öýünde Maňa bir kargoçy jaň etdi. Jigim diýdi, men diýdi, alyp gitjek bolýan öýüň gelenok diýdi. Sen diýdi, birazjyk allan bolup men konsulstwaň işgäri zat diýseň, şu döwlet işgärlerine ynanýar çota diýdi. Sen şeý diýip allan bolupdan öýüňe alaý jigim diýdi. Men hemme zadyny çekjek diýdi. Bolýa ineje bez problem diýdim. Ýaňky bilen gepleşdim, ka buta konsulstwa ýaly, aý gelneje geliň döwlet tarapdan näme ederis näme diýip, ýaňkyny allap getirdim. Sebäbi garry bir garra seretýär eken. O garram bolnoý, bolnoýlygyňam şoň galanjy ostatyny iýip, pahyr rak kesel bolupdyr. Gülnar gelneje. Soň ýene-de öýe getirdim. Ýaňky kargoçy, maňa jaň eden kargoçy diňe bir sany palto getirip gitdi. Boldy ondan soň neme edenok. O adam men gelnime. Gelnime ine ýokarda Alla şaýatçy. Gelnime raddomyna pul ýygnap otyrdym. Çünki meň çagam dogmalydy. Ýani gelnime raddomyna pul ýygnap otyrdym ha. Munam allap geçmäň, gelnimem işledi o arada, 3 aýlyga çenli. Oňam puly bar. Bar liçeniýasyna, öýde asmasyna, sasmasyna, hemme zadyna diňe şondan gitdi. Men aňardan ýetişdirip bilemok öýe. Öýüň kirasyny bereýinmi, öýüň faturasyny bereýinmi, ahyr soň çydamadym. O gelneje-de erbet pristup berdi, bolnisa dykdyk. Bolnisada-da seredere adam bolmady. Gülşat gelnejä haýyşt etdim, Gülşat gelneje, haýyşt etýän, seredip beräý, gaýrat et diýdim. Ilk-ä Döwlet aga, Gülşat gelneje seretdi, ondan soňam Aeroporta alyp gideli, sebäbi wraç aýtdy bize. Bul ölýär diýdi. Biram diýdi, muny bolnisa nemä salmaly, operasiýa salmaly diýdi. A salyň diýdik. A plança pul gerek diýdi. Mende ýog-a. Meni, meň ejem bankda işlänok. Mende ýok. Näme edeli onda? Operasiýa bitýärmi men şoňa pul ýygnajak diýdim. Bir zat edip bitýärmi şu gowulaşýarmy diýdim men. Ýok diýdi, 20% prosent ölmegem ahmal operasiýada diýdi. A bolýar diýdik, birazjyk ýene-de barmy men pul ýygnaýan şony taparyn, eýden beýden taparyn diýdim welin. Garyndaşlary gelip gol çekmeli diýdi. Istanbulda muň ýakyn hossary ýog-a menden başga. E men nädip oňa gol çekdiren operasiýa salmakaň boýnuny boýny ölümini biz boýnumyza aldykmy nämemi diýip şon ýaly gol çekmeli. Aý olam bolanok diýdik näme edeli. Aý onda Türkmenistana ugradyň ölýä bu diýdi. Aý bolýa. Soň näme etmeli? Näme etmeli Öwezgeldi men? Ejeňe ýatyp götüm bermelimi Allada? Alladan gelen ajal meň günäm däldir-ä. Bolýa bolnisa alyp Indi şuny diýdik, birazjyk ýörär ýalyk, birazjyk ysgynda bolar ýalyk, çünki samolýot alanok şuny, halys ysgynsyz bolsa alanok samolýoda, mündürenoklar diýdim. Bulam aýtdy, öýkenden suw almaly diýdi. Öýken suwdan doly, şoň üçin dem almasy kyn diýdi. Bolýa. Öýkenden suw aldyrdyk. Soň ýamady şo taýyny. Näme şo, şörini ýamady. Gitdik. 4 sagat ýaly eýýäm aeroportda garaşdyk. 4 sagat gijä galmaly. Häzir test tabşyrylýar, ol tabşyrylýar. Aý, gijä galmaly, irräk gideli, irräk işimizi bitireli. Samolýoda mündüreli sag-aman diýip gitdik. Gülşat Denize-de bar ýanynda. Daňdan alta çenli, daňdan alta çenli. Howalimanyna it durmuşyny ýaşadyk. Bolýa. Ýaňky samolýoda mündürjek wagty biz sidelkasy bardy şoň, sidelkasy bir erkek maşgala. Sidelkasy allydany ýarany açdy şeýdip goltugynyň aşagyndan tutulýar-a şonda ýarany açdy. Gatyrak gysypdyr welin iç daşdan krwitiçeniýe geçdi. Munam samolýot alyp gitjek däl diýýär. Men boýnuma aljak däl muny diýdi. Soň aňardaky wraçlaram bizem goýberjek däl diýdi. Şeýdip muny daşyna çykardylar. Maňa jaň etýärler samolýodyň içinden. O neme pasadyşyny berýän türkler, pasadyşyny berýänler samolýoda sanyny zadyny bilýär. Şolardan biri jaň etdi. Maksatmy siz awa Gülnaryň nämesi bolýaňyz? Aý ogly diýdim, näme diýeýin? Alyp gitmeseňiz bolanok. Çünki samolýot alanok, hiç kim boýnuna alanok muny diýdi. Bolýa. Sagat 3 töwerek gitdim de ilkä garyndaşyna jaň etdim bärde daşgyn bir garyndaşy bar bizde lübitil. Jaň etdim bolýa alyp gaýtýan diýdi. Ýene jaň etdim blok edipdir. Aý bundan derek ýok diýdim. Ýygnajak bolsalar öň ýygnardy garyndaşyny diýdim. Gitdim alyp gaýtdym. Eý şuny bolnisa salaýyn gowy däl öýe barybam ýalňyş dişeýine bermäýin diýip bolnisa bardym. Ýaňky 72 müňmi 54 müňmi şoňa golaý bergi çykar şony töleseňiz alýas diýdi. Neme bolnisa. Ony o adam men efirimem açyp görkezip otyrdym. Soň Bagjylardaka bardym. Bagjylaram almady döwlet hastanesi. Borjy bar, alamıyoruz dedi. Tamam dedim, alamıyorsanız almaýyn dedim. Tekrar öýüme getirdim. Ýaňky gelneje ajykýan, maňa bir zat beräýiň. Ölýän men açlygymdan diýdi. Sebäbi sistemada başda 15 günläp ýatan gelneje da ýaňky. Bolýa inije, näme berjegimi bilmän gatyk berdim, oň gatygy içinden gap-garan, gap-gara bir zat çykdy. Gelnim göwreli bolsa-da şo taýyny temizledi. Ahyrsoň gelnim o jaýa geçdi-de, Maksat diýdi. Ýa men diýdi, ýa-da şu gelneje diýdi. Men diýdi, göwreli diýdi. Bu kesel bolup men çagama zyýan edesim gelenok diýdi. Düşündiň dämi? Menem bolýa diýdim, ertir düşsün, ertir bolnisa salarys. Bolýa, bolnisa e, skora jaň etdik. Skor geldi däni, näme üçin muny bolnisa almady, düşünmedik laý diýip, bu ýaňkyny bolnisa alyp gitdiler. Ýöne ýene-de ynjalyk boldy da, ýene-de öz iş ýerime gitdim, iş ýerimdenem ýene-de bolnisa gitdim. It dolan men Alişer, üstüme töhmet atma. Eýleki narkomanyňam, narkoman bar-a, gelnimi depdi. Gelnim gidip çaý berjek wagty, men aýtdym, aşkym, bar-a şoňa-da iý-de, bor narkoman diýip oturmaň, göwnüýetmezçilik. Sebäbi öýdäki oglanlar jaň etdi. Arzuwlar, arzuwlar, Gözel Raja Baky. arzuwlar. Baky bir munçuk. Ha, pardon, ses açykmy? Ha, öýdäki oglanlar jaň etdi. Ey Maksat diýýär. Ey bu gygyryp otyr ey lomkada bir zat edeli-ow eje, ýatmaly ertir iş-ow bize-de diýýär. Ey oglanlar bor, aşkym bar, gelnime jaň etdim, aşkym bar şoňa çaý beräý. Men ertir barjak şu iş ýerimi tabşyraýyn, çykjak şul işden. Sebäbi menem biriniň bolnoýuna seredip otyryn şo wagt. Bolýa diýip baryp, baryp duran, a diýip gygyrdy, Azim diýibem jigim bar öýde. Bardy öýün çäýnegi alyp pytyran, gelnimem döşüni tutup otyr. Men öýümde tutaýyn indi men şony. Gitdim. Bolnisa ýene-de bor narkotikala salarys bir zat salarys diýip skora jaň etdik dan skorda alyp gitdirdik. Soň daňa çenli muň yzyndan ylgadyk. Nirä alyp gitdi bu skory? Nirerde bu? Dependen soň lomkasy aýrylmaý şoň. Ha? Men bir narkoman dependen soň lomkasy aýrylym şu öýdäkini äkidip meň bir goňşym bar narkoman zaýbar edýär lomkaly ženkany äkidip bir depdireýin-de şoň. Indi diňle indi bir mutçuk. Mümkin bolsa. Soň Ýa garak kesäýdä maksat. Diňle dakança bilsin-dä şula ýöne ölüm seň eliňde näme etdi diýär-ä. Bizi günäkärleýär. Olar her sapar şu temada goýuň-da. Eý, daway. Men şuny soňlaýyn ýekeje. Bir zat sorajak, ýekeje. Menem bir zat sorajak. Haýsy ýurduň gyzlary gowy aýdyň. Bolýa, dur bak. Bolýa, jogap berjek seret, maksat pikirlenip aýt, näme aýtsaň, ertir men ertir YouTube-a goýjak şu diýýän zatlaryňy, gepiňi üýtgetme soň. Syýaňkyny bolnisa gitdik, daňa çenli gözledik. Soň ertesi gün men-ä ýatjak diýdim, ine şu ýerde ýatyr eken ana diýdim. Gördüm jany sag, bolnisadakylar sarap otyr bulam. Medsestralara gygyryp, köç nemäň içinde. Soň Dilber Abalakowa bardy, jaň etdi maňa. Men-ä işe gitjege ýadadym, indi men-ä seredip bilemok, atganym barmady. Ha? Ýöne şu Dilberem gowja ýöne aslynda-la. Diňle indi Dilber, Dilber Abalakowa bardy. Latin Amerikan gyzlaryna meňzeýär. Bir munçuk baky ýekeje munt bölmän-de, Dilber Abalakowa jaň etdi, Maksat diýdi. Türkmenistanlym. Bir dakika, bir munçuk garaşyň. Sesiňden şalma geldi. Kimligini görkezjek bolýarsyň. Neme, şu Dilberem suw sepse, şoňa-da oklajak podarka, ýesi şto. Waşe suw sepýän kim bar, şoňa oklajakmy? Eý, nemetme, teke senem bar-a. Sen özüň diýdiň, hor, akja gyzlary gowy görýän diýdiň. Menem aýtdym, men iriska, şokoladny, gurdinkalary gowy görýän diýdim. Düşünişdik-ä biz. Ýöne arasynda durur mantam iýmelär o men o. Дай мне слово. Смотри, пацаны. Sinoba git, Sinopda berekler bar. Ölen adamlar, Nime üçin şu ölen adamlar obratno Türkmenistana alyp gitmedi? Nime üçin şony dobivаться etmedi? Это раз. Özleriňiz eşitdiňizler to što Alişer, dur Nime üçin bu maksat Diňle bir munçuk. Mende efir dur. Girdän Öwezgeldi seredip göräý, efir dur dakança. Diňle, Soň Dilber podожди. bilen bolnisa alyň diýdik. Narkozelini alyň, eýlesini alyň. Bularam aljak gel diýdi. Bul kontrol edenok diýdi. Bolýa diýdik. Soň konsulstwa gitdi. Dilber aýtdym, näme edeli? Aý bärde taşlap bolmaýar muny diýdi Dilber. Bardyk syçypdyr ýerine. Aý bolýa, arassalaşdyrdym, zat etdim. Aý bile, Maroş, nidem bokuny çykardyň aý maksat. 5 gezek aýtdyň syçdy diýip. Bir bärde bir adam bir zat iýip otyr. Edipdir şo zadyny. Diňle indi, soň men e, motorda işländen soň aşandan bu forma ýynan formamy geýdi, çykardym dan formany oňa geýdirdim, alyp gitdim. Pampersini hem geýdirdik. Indi bolşy ýaly aýdyp bermeli Alişere, biziň üstümize töhmet atýar-a. Ýok, her gezek aýdýan-da, maksat bilýän, her gezek uzatýar. Konsultda alyp Kowduň, gitdik. kowduň, sikdir etdiň, boldy, näme gerek? Dur bir munça, her gezek şuny agzaýar-a, günäkärlejek bolup. Konsultda alyp gitdik, konsultda-da bardyk, şun ýaly, şun ýaly. Bularam aýtdy, biz diýdi, LTP-a ugradyp bilýäs, muny şo taýda liçeniýe etdirip bolýar diýdi. Bolýar diýdik, bir zat edeli, bul ölmesin, kaktika öz nämämiz ýok, boldy, arkaýyn boluň diýdi. Bir günüň içinde o biometrik pasportmy, nämemi şoňa bir zat, meňzeş bir zat çykartdy. Biledini alyp berdiler, aeroporta bar, gitse bolýar diýdi. Bolýar. Elimize-de pul berdi, bul ýol kireňiz bolsun, muňa-da aýajygyna-da bir zat alyp beriň diýip, oňa-da pul berdi konsulstwa. Özem görüp otyrlar, efirde bu zatlar görünip otyr. Bolýa. Ondan soň bardyk aeroporta barýançak näme diýýä? Meň diýýä, näme şoň ady? Ilk-ä kolýaskany tutdy. Kolýaskany men 2 gün geçmäkä zyňyp goýberdim o kolýaskany. Soňam maňa urup beriň diýýä. O nemesini, dozasyny urup beriň. Menem bor diýen bolýan aeroporta baryp kimligi ýok muny deport ederler diýip. Ýok, nihuýa ejeň. Aeroporta bardy, polis diýip gygyrdy. Aý wessalam. Ondan soň men näme ony, näme meň öýüm gostinitsam-ow, Alişer. Gaý Alan goç sen, edara gelýän, öýüňe goç alan edara sen, gelýän. это raz. Goç, Во-вторых, goç, maňa gara, goç edara podожди, gelýän, aýdyp bolduň sen, goç edara düşündim. gelýän. Eşit, Sen meň üstüme eşit. töhmet atma. Goç edara gelýänçäk ýalbardyk. Aňarda ýalbardyk. Ýör gidäý. Ýör ejeň şu badam bilediň. Neme, ejeň öldi diýip gördük. Ýör gidäý diýip gördük. Ýok. Men ondan soň goç edara alyň-ow, şu daşarda ölmesin diýdik. Men-ä öýüme salasym gelmedi. Onýan nebsiň agyrýan bolsa Alyşir Seniň Sahaty şo şol wagt gelmelidiň, öýüňe Hany, almalydyň. Düşündiň? Indi sen okey. ýaňy başda bir zat Aýdyp aýtdyň. Indi bolduňmy? diňle. Ýok, Aýdyp boldum. sen başda bir zat aýtdyň. Çärjewskylar eýtdä, beýtdä, ejä sögünse diýdimi şony baky? Hawa. Diýdi. Söýüne duran Dogrudan? Orazy näme Hawa. üçin sen Meselem, ýargylaň ýok? seň ejeňe biri sögünse sen näme etjeň Alişer? Nime? Seň ejeňe biri sögünse şony ýüzme-ýüz görseň näme etjeň? Toçny Maksat samsa çykarjak ýeme. söýsen. Toçny Ýok, samsa ýeme. sögünjekde Allawa sögünjekde. Ünüz. Allawa Toçny sögünjekde. samsa ýeme. Şo bilen oturyp samsa ýeme. Ýok, Şony ýüzme-ýüz gabat gelse sen näme etjeň şony? Ony görüşende göredi o adam. Hä, onda men seň bilen ejeňe öňräk sögüşip, seň bilen ýüzme-ýüz şirin evlerde görüşen wagtym şo wagt oglanlary aralaman, şo wagt güýjüňi görkezäýmeli ekeniň. Boş-boş gürlemän bärde. Düşündiň, bulam Diňle. gapak bolsun saňa. Öňem Oý sögündim men bile. seň ejeňe. Oý Düşündiň dämi? ýok, diňle, diň Düşündiň? indi Indi indem bulam gaçma, gapak bolsun gaçma. saňa. Dur, dur Gaçamok, şu ýerde, realny dur. zat aýtýan. Men Dur, dur, siziň, dur, dur, men dur. siziň, Alişer, sen Dur. o Alihan aga diýip girýän wagtyňam, Aha. Alihan, Alişer, seniň nämäňe näme, men sögünjek däl diýdim, söz berdim. Nämäňe nämäňe edeýin diýdim, ön sen şo wagt näme diýdiň? Sen diýdiň, bir öňüme gabat gelseň diýdiň, bir öňüme gabat gelseň, deňizden daş bilen atyp aşak zyňaryn diýdiň. Şo wagt diýdiň. Может, şo wagtlar Slawigam bardyr, ýa eýlekem bardyr. Ýöne gynansak-da, sen bala Slawik bol. aga, Turaý, Indi Turaý, diňle. Slawik aga, sen bu saatda Sen ýataňok şo da. wagty, şo wagty etjek diýýän, o çärjewskilary goşma, sen çärjewskilaryň bar-a, bokjada ýok. Düşündiň? Sen çärjewdenem däl. Çärjewiň oglanlaryny men gowy tanaýan, Lewagyňam oglanlaryny gowy tanaýan. Ýöne sen ýaly saýakly däl. Indi Düşündiň? aýdyp bolan bolsaň gel, Sen men huý senden pülek bala bol çöňňän gysgaça. Bol indi mundan soňam çokmadyň uzaklaşma. Watandaşlar şuňa ynanýanlaram bar bolsa, giriň YouTube kanalyma agzybirlik aýdyşym ýaly hemme zadyny toçma-toç aýdanymam bilýän. Çünki YouTube kanalyma Hemme zady goýdum. Hoş sag bol. Indi Daway bala bol. Huý plýos sen başga zat däl. Ýüzme ýüz gelen wagtyň. kaçma, Beýtmeli. kaçma, otur, Ey, kaçma, otur, kaçma, töhmet osurak. atarsyň da ýene. He, osurak sen. Teke gel gel Sen, teke. seni ejene söýdi, mak, e, şatlyk gitdiň samsa ýediň. Это раз. Во-вторых, Men somsa iýenimi geplemeýin görkezsene, men diňle bir diňledim-ä minutjyk. seni. Şatlyk Men Çekiýewiň diňledim. gepleri dogry bolýan bolsa, onda saňa-da köp zat diýdi, saňa watan dönügi diýdi, onda senem watan dönügi bolýaň, sen şony gollaýan, sözüni destekleýän bolsaň. Men, Meniň bir ýerde во-первых, somsa iýenimi görkez, diňle. ýöne men saňa görkezip bilýän, sen meň bilen Seniň, içiňi sögenden soňam men seň meň bilen görüşip we seniň, şo taýda meni goradyň. Sen ejeňe men, bajyňa sögen adamy goradyň. Men ony потому görkezip что bilýän, sen seniň maňa üstüňe görkezip ber, siýerdiler. men seň Eşdi, ejeňe patsanlar prosto şatlyk ýana bilen giderdi. iýenimi. Prosto patsanlar ýan üstüňe siýip, syçyp unitaza sokardylar, düşündiň? Çort. He, onda, Şükür et. onda, a, Gyzlaryň eýderdiler, Reçeleň beýderdiler, ýanyna diňle. baryp, Reçeleň Eýderdiler, ýanyna baryp oturan beýderdiler bolsaň, diýip gürleme, Alişer. Alişer Sen ekeň sözüňi elinden öp. üýtgedip Osurak. otyrsyň. Sen sözüňi üýtgedip otyrsyň. Men saňa ýüzüňe basyp otyryn. Abasnawa diýip otyryn. Yeter artık. Neme? Slawigam turuzdyňyz. Slawika bir sagatdan işe gitmeli. Neýleý oglanlar bile prikol Şurada düşman menem ýok işe Slawik gitmeli. ýatmaly. Watandaşlar. Senem işe gitmelimi? Hawa. Bak. Sen başga zatda Alişer. Düşündiň? Kyçkyrdyň Sen gelebilmediň. başga zatda. Eşdiň. Indi bara men Kyçkyrdyň seň ýanyňa barma, gelebilmediň. ha, birinjilik bilen Sen zapallo bilýän özümi, sözle. ha. Özüm kiçi bolup seň ýanyňa barma, zapallo bilýän. Vay. Indi diňle bir munça, gowja Gelebilmiseň. ünsüje Hany diňle, seniň ünsüje diňle, kyçkyranlaryň? ünsüje diňle. Hany? Diňle bir Erkek. muntak, men seň ýanyňa barmaga zapallo bilýän, ýöne Gelibilmi sen? seni men Gorkasan. ýanyma getirmäge Iki bilýän. prez, iki Gorkasan. prosentli prezident geldi. Iki prosentli prezident ýüzi çişik. Gerek Goşular. şu taýda Ooo, salam aleýkum hemmäňizlere, salam Aleýkum aleýkum. Dogry salam, zatlar aleýkum aýdylanda salam. gaharyň gelýär Alyşer, ýüzüňe aýtýan men saňa bu Ey Nury zatlary. ýalyk Sen bolmsana ýöne o töhmet prikolny atýaň maňa. düşünýän oglan bolmsana o giň boluň ine Maksa, Nury bar Maksa, bilýän. TikToka girme indi, sen duşmadyň Alyşer bilen, girme TikToka hiç haçan, çyk. Eý, Diňle, Çyk, çyk, TikTok näme seniňki sen däl ol, türkmen çyk, goş, çyk, senem çyk. Alyşer bilen sen girme TikToka. Ýol açylsa Girme, girme, gitjekdiňiz, ýöne çyk. nihhuýa gitmediňiz, girmäň Duşup TikToka. bildiňmi? Duşup Siz nahhuý bildiňmi? girýäňiz Duşup. ow. Serediň-ow, siz Duşup nämä bildiňmi sen? girýäňiz? Duşup Baraý, Sen Maksa, bildiňmi? daway men Dost. ýöredim ha. Daway, Meni walýa çok otsuda. gadaktyrma, Kaç. menem sögem maňa. Kaç. Nogi. Seret Alişer. Gürlemäň-ow. Boldy başga Kaç. zat Boldy Boldy diýjek boldy. däl. Maksat, Hadi. walýa Bolýa otsuda. Maksat bir Özüňizi minut rugsat akylly bersene men. diýýäňiz-ä, ha? Özüňizi akylly diýýäňiz-ä, pisse ahuý içini gürle Aý. Ey, Seret çykyp gitdi o. Alişer. Oglanlar ine men şu taýda bir zat açyklamaly wagty geldi indi. Köpüňiziň bilmeýän we arkada Alyşer bilenem düşünişmeýän bir meselämizi şu taýda açyklamaly wagty geldi oglanlar. Çünki men ýaňy Nury intäk ir, Nury ir intäk. Bir Ýo sagatdan ýo geç. ir däl. Seret şu şol awjylardamy şol Şirinewlerdemi şo bolan waka Alyşer? Şirin evlerde. Şirinewlerde. Şirinewlerde şo bolan wakadan soň Alyşer we beýleki oglanlar meň dernegime geldiler. Şo agşamky maksada topuldylar-a. Şo gün gelen günüň Alyşer men saňa näme diýdim şo wagt? Alyşer Nahu diýdim. urdurmadyň Alyşer dediň. Nim üçin Hä, goşuldyň dediň. Nim üçin näme üçin urdurmadyň dediň. Hä, näme üçin diýdim, araladyň diýdim, näme üçin bardyň sen wapşe diýdim beýtjek bolsaň, oturyp bolanyna görä diýdim, çaý içip süýji-kökük gaýtmaly ekeniňiz diýdim. Bolanda diýdimmi şony? Aýtdyň, aýtdyň. Senem, senem Alyşer aýtdyň, indi diýdiň ýüz gezek ýüzüme basarsyň bu zatlary diýdiň. Gördüňmi ine Basýan özi gelip basýan. ýüzüňe basýanyny. Alyşer urduran bolsa Seret, diňle ýekeje min. Olam ölen bolsa Alyşer şo o taýda. wagt Şoň adamçylyk çagasam ýetim görkezdi. galan bolsa. Dogry, seret. Alyşeriň edeni dogry edipdir Nury. Şu wagt Seret. näme diýende-de maksat näme üçin meni urdurmadyň zat diýende-de götümi gorduň. Nu Alyşeriňki praw. Ha menem şeý Diňläň derdim şu indi. wagt kimem bolsa. Indi Tä 40 adam doganjygym, ýa 40 däl 4 2 adam bolanda-da, ýani kellesini paçak ederler, öler, gyzam ne ertir gün näme bolar, heleýi başga birine äre çykar, seret. gyzy başga bir ýere gider. Gowumy şo zatlar? Öwez geldi. Bir Yo minut indi duraý-da. zaten Nuryň hem aýdanda gep Adamkärçilik jan bar. Gidende Alişer adamkärçilik ony gözüne meseläni alyp gidendir. Hawa, adamkärçilik meseläni gyra goýaly, biz o wagt hakykatdanam alym-berdimli söweş görkezip meýdanlarda distwitelno bir belli bir maksadyň Arzuwlar daşynda arzuwlar jemlenişdik. Ýagny güzel arzuwlar Aý aý aýdyň gijeler. Baka durkana aýtsyn kana. Baka. Ýok, Hä, bir pardon. hormat sylag bar bolsa geplejek oglanlar bolmady. Men wapşe Geple geple geljegem pardon. däl Nurly. efirine-de. Ýok, bir hili nähili ýa prikol tutasyňyz gelýärmi ýa bir gaýrat ediň-ä biraz serýoznyý zat gürrüň berip durun, o taýdan biriňiz goşulan bolup başga bir temany sokan bolýaňyz. Şuna keýp dagýar-a Seret, Nury bagyşla. seret. Şonda şul oglana men aýdan zadym şeý diýdim welin, şu taýda diýdi bir men diýdi, şo wagt diýdi maksady aralap dur, galany iýjek bolup dur-ow diýdi. Men etmesemem diýdi, bul oglany diýdi, başga saklajak bolýanam ýok, aralajak bolýanam ýok diýdi. Özüniň adamkärçiligini görkezdi. Soň-soňlar oturyp özüme diýdim, aý, gahar-gazap bilen bir zadyň üstünden barmadyk ýene-de wsýotaki gowluk bolandyr, Alyşerem gowy iş edipdir, ara şoşda gowy niýet bilen şo taýda özüni alyp barypdyr diýip goýdum. Ýöne muny Maksadyň özüniň şu wagt gelip Alyşeriň ýüzüne basmagy ýaman birhilek biedepdäraý, terbiýesizlikdä. Bul bu adamçylyk, adamkärçilik görkezen bir şul oglan şo taýda. Ýöne şo wagt hakykatdanam bularam az bolup gelmediler. Ol Şirnewlere az bolup gelmediler. Iki maşyn bolup geldiler. Ýöne bu taýdaky talpany görüp olar gelibilmedi. Bulaň ýanynda Adyl diýip biri bar. O taýlaryny gürrüň berenok Maksat. Adyl diýilýäniň ýüzüne bir ýumruk biziň oglanlardan iýdi. Bir Ol ýumruk oglanyň emes. barmagy çykdy daže. Ony men aýdyp oturmaýyn kimdigini. O şo Maksat Adyl diýilýäniň ýüzi çapylýar. O Adyl diýilýänem narko narkodiller. Ýagny bir giden torbajylary türkmenleri narkotik satdyrýar. Hany ol Jemşit bar-a Sapargeldi Babaýew diýýär-de, konsullyk siziň adamlaryňyz narkotik satdyrýar, seredeňzokmy öz nemeleňize diýýäni şol Adyl şolaň birem. Torbajy ýetişdirýär, ýagny narkotik satdyrýar, ol bul iş etdirýär. Şol oglanam bar şo wagt. Bulam bulam şo wagt Maksadyň arkasynda duran bolup, şuny gollan kişi bolan bolup ýören. Konsulstwaňam iti. Indi o taýda iki maşyn bolup gelýärler. Ýöne talpany görüp olar gelibilenok. Çünki biz WhatsApp-da-da gürleşip durus welin, häzir oglanlarym gelýär diýýär. Oglanlarynyň gelmegine garaşýas. Biz diýýär, munça bolup diýýär, biriniň daşyna geçmek üçin gelemzok. Şuň näme oglanlary bar, şony göreli diýip garaşyp durus diýýärler. Menem aýdýan, garaşyp durmaň-ow, şo wagt şo taýda görkeziň görkezmeli zat diýýän. Ýaman gaty gitdi paçan özüni geroý saýýar. Dawaý etmeli işiň ediňiz diýdim oglanlara. Şondan soň Mişa sag bolsun bir ujundan birazjyk görkezdi ýöne esasy Alyşerem aralady. Menem Alyşere soňam birki gezek ýatlatdym sen näme araladyň ynha Ýene diýdim, efire geçip diýdim, paşyrdan bolup otyr. A bu erkeklikmi bi? Bu erkeklikmi? A, erkek dik geldiň-ä sen diýen. Erkek dik geldi-ä özi. Erkegiň bar bolsa geliň diýsem, men häzir ýekeje özüm erkegiň barmy diýip meýdana çagyrsam, men o taýda garşyma bäş gelsin, ýüz gelsin, tapawudy näme men erkegiň barmy diýdim-ä. Şo wagtam bardy şu erkekler. Tapawudy näme soň men aý bu erkeklikmaý ýüz bolup geldiňiz diýseň bolmaz-a sen sen şon ýaly edip çagyrdyň-a şo wagt. Ýöne Alyşer şony halas etdi, ýöne şu wagt Alyşere şeýdip oturmagy, Alyşeri kiçeltjek bolmagy, peseltjek bolmagy maksada gelşenok, maksat saňa gelşenok ol. Ýagny tagam gelişmeýän zadyň kän-de. Haýsy birini sanaly bizde ýöne birazajyk şu zatlary bilmeýän zadyňyzy bilmegiňizi isledim. Arkasyndaky bolan gep gürrüňler şu. Ýöne Alyşer senem gördüň. Kadar, kysmat aýlanyp dolanyp ýene seň özüňi urýar. Seniň eden ýagşylygyňdan urýar görýäň dämi? Eden ýagşylygyňy öz ýüzüňe basyp erkek bolsaň şo wagt görkezmeli ekeniň diýýär. Men seň ejeňe etdim-ä bolmasa diýýär. Teke Moskam geldi, Moskam geldi Teke. To ýest bar adamlar. Durmuş durmuşda birazajyk gaddar bolmasaňyz bolanok-aý oglanlar. Bir zat etjek bolsaňyz ýa birazajyk gaddar bolmaly ýa-da wapşe goşulmaly däl. Mana aýtjagym şol. Alişer näme почему тормозили что ли? Что там он лишний говорит? Men ony urdurmadym paçanlara. Men klянусь dotupdan gelen Yemeli paçanlary kenara, göterip göterip agzyna aýyrdy. kenara, что там? Я тебе за мать ýetdim, seniň eneňi sikin dedim diýipden azal. Aýdypdan huý pulýotyň aýdypdan gepini eşiden ýokmy sen ara? Žorik, gara, Žorik, e, bilesem, men вот честно, да, вот воспитание такое, да, вот şunaka ýerde ösdük, что bir adama 50-60 adam bolup urulmady. Это неправильно. Ýok, bratok 50-60 adama gerek ýok, Смотри, 50-60 adama da indi prosto o adamy her on haýsy только что что-то говорит, я за этого Подожди, говорю, это больше его ничего. показ, кара, это его показывает Жорик, браток, то, что он бесчестный, у него нету совести, он лицемерligini görkezip oturan. Это нормально, адекватный adam Зачем düşünemez maýk bu zada. etmeli agzyna s**eyim Men bir gezek e, nime etdi, извините, пожалуйста, за выражение. Bir gün girdim, e, karadım Türkmenistana bary geldim, ýagşy mundak ýok mundak. Giderde gelede hemen prikol soktum araya. Говорю, men dedim motorum bar dedim ben motorumda gidi gel bilmem. Yan yolda gidip benden yerim oyunu oturan amına koyayım. Nerede hatınlar girip Kabuta bile Türkmenistan sürüp yüreğen bittesi girip akıldar sat oturan böyle da. Ya говорю, ты кто такой нахуй я говорю, мен motorda men, motorda bar gel bilemem mi? Kuyuyla ебаный я говорю. Yani İşte onu tak ответы da. Matlar YouTube'a goýulýar-da, doganjygym birazjyk filtrować edip gürläýdä şu matny sözleň işte aşakda moskam otyr, pçela otyr, o doganjyklam otyr därler. Düşünýäňmi? Erkek Suwçy ýüz gyz ýüz görsen otyr. adamlar. işte Пожалуйста. vatandaşlar yine yine şu Sıkıntı yok brat. maksat Ne değerinizi biçim bratan? Bağışlarsın. Jorik bir sekund brat. Vatandaşlar yine işte Yok, yok. maksat şu gün e, просто обосновали то, что я лично обосновал то, что şo şo adamlar öldürdü. Öz dili bilen aýtdy. Ine geldi Nurynyň özi aýtdy to što şo ýanda nime boldy. Şo adamlar şo ýan bu şo toplanan ýigitler hemmesi şonuň arkasyndaky geljek adamlara garaşdylar. Bilesizlermi? Hawa. I ine wot prosto naprosto şo gün degen bolsalar şo adama bügüne bu diri bolmytdy, inwalid bolardy, samy minimum inwalid bolardy. Amma işte geliňler ine şunaka adamlar owa hökmediň arkasyny alan boladylar. Şular hazir ine şu maksat diýen bilete pul ýene neme men bilet alyp berýän pasport değiştirýän dep şu adamlar ýene hem konsulstwo bilen işleşýär poнимаете isleri sagardy watandaşlar ine niçeletler düşünesizlermi не верьте таким людям o верьте те которые блядь проверены людьми народом блин hawa agyzdan agyza eşidileni ne etih блядь твари блядь Neyse oglanlar gijäňiz rahat bolsun. Owa sag boluň geleniňiz üçin. Daway hemme. Ýo siz çykmaly men däl. Siz gelende çykmaly. Akyş. Baky. Ay bile. Ine. Hadi pozisiýa bolsun soň. Moskam gitdi teke gördün mü? Ine taşlap gitti seni. Ýa gül ýaly ýaňy üýşürip basýan neme diýýän oglanlar şo bir neme aktiwizm temany. Daway ýatyň o no bre daway ýaýyna çaýyň o. Maňa nime dedi söýdi söýdi men barýan tapýan öldürýän. Okey adres aýtdym gel Ama dedim. sen wideo paýlaşdyň Alişer näme üçin sen şu boksörskiý wideo paýlaşýaň? Blät, He. вот честно, Paýlaşma, да, вот. paýlaşmadyk bolsaň gelerdi. Ya, ya, ya. Indi ýatyň daway. Ya ya ya. Daway ýatyň Ya oglanlar, daway bir de daway. buradan bak. Смотри, Men общagada ýaşaýan o bret. Gohuňyz aýbar etdi goňşulam bret. Uje men podýezde otyryn şu mahal o bret. O Slavik ağa da uflap turdu. Ayıp değil mi ya şu adam bile. ey, Slavik bilesin, şu Alişer çaý indi demedi. seniň seniň video paýlaşanyň günäkär boldy indi. Смотри, Açyk bilesem, bolmasa. Akyş, bilesem nime boldy, Öwez. Ha. Akyş, garaňlar. Честно, rast men Yine şo bizimki videony geldi koýdum ha. teke. Soň, Bizimki geldi. Ay biz var ya bekar ölüp gideceğiz şutaydı. Aha. soň bilesen nişetdi, videony paýlaşan soň. Efirine bardym. Ey sen ýalňyş urupsan, bilesem, şuň ýaly urmaly, muň ýaly urmaly. Вот, бля, ёб твою душу. Ben şonuň ýarymyny gördüm. O On, bara jeplar, jeplaryny on görkezdi. Hey. Ýary dalbaýok. uran bolup. Kızlar alacak indi On efire. Diňe dalbaýok. kızlar alyp kollaşa. Gelin al kızlar. Ne oğlum nädip ugratmaly öýlerine şulary? Ýa nädip ýatyrmaly? Aşgabatda Gidelim bir manatlyk Alişer. awtobus Ey, bar. daway Bilýär. temany üýtgedeliň oglan. Biz intim tema gürleşýäs şu aýda. Ýagny seks barada gürleşýäs. Nädip Ýa, söýüşmeli, owo, nirä nädip başlamaly, şo zatlary gürleşýäs. Ay Tak şo ya çyk. Özgür Вам ya can хорошего вечера. yapıştırıvermeli eski. Hiç problem. Ýa ýapyşdyr bermeli diýip agam näme o ajap eje däl ýa olar o. Yok. Size bir Problema soragym bar. Dördüňe de bir soragym bar. Ýekeje minut. Ýapyşdyrmak bolmaýar o. Onuň bir giriş ýoly bar düzgünli. Daway Ýa başla bir sorag. yslatmaly zat etmeli. Haýsy ýurduň gyzlary gowy? Ýa-da haýsy territoriýanyň gyzlary gowy? Aýdyň. Ýa ýa territoriýa önemli däl-de ýo. Nime önemli? Ya bizim üçin önemli däl teke biz gideris de dünýäň rujy diýsem şo taý gowy diýseler bararys. Madagaskar zat ýüzübem geçeris de. Ýa Okey. ýa. Alany üçin spasibo, Dawayte пацаны. rебята. Hemmäňize Sen доброй spokojno. Daway ночи. gijäňiz rahat bolsun oglanlar. Allah ýaryňyz sag-aman jetip duruň. Tamam, senkä. Türkmen kede yok. Moskan Türklenki neme de bilýärmi gysa boýly osursa götü ýere değýär de bilýän. Al Ýöne men Moskany aslynda al, Piçilany al, da normal temalar boýunça gürleşeliň. o olay hani piçilamız nirde bizim? Slawigam ýatyr, Slawik ýatmaly wagtyň geldi öýdýän. Slavik ýatan o men bilen dejurny. Dejurny nobatçy. Boldy boldy. Ay Ha mikrofon. Moskan var. Garagulla he. Neyse Mikrofon. Gülcan apamız geldi. Moskamız gelmedi. Neyse Güljan apaňam opyty bardyr nimede öwrederler bize. Ýok, men size iyi Gülcan apa gijeler Özlem diýmek muallim bolan isleýän. da bilen. Essalamualeýkumlar. Oňatmysyňyz, Waleýkim gowumysyňyz? Mladsy, mladsy. Hemmäňize bäşlik çagalar. Ýa Ýa gelneje bolmada. normalny gürleşip durduk geldiler prosto gap-çanak etdiler çykdylar gitdiler indem ýatyrlar arkaýyn. Ýene yzyndan aýyrmaly ýuwmalam biz ýene. He olam bolmaly-la. Neýle hudaý ýola gelip iýip içip göni gidiberýärler bärde obşestweniý däl ýa bir akkuratnyja gürläp Olam bolýar. däl-de gelneje neme-de tekäniň hem söýgülisine dil ýetirdiler-de bilýäňizmi suw guýýa içi görünýä zat diýip. Ýa ýa switoý ýetýärler gelinje bu çyzykdan çykmak bolýar ýaly. Ýani Gaýrat ediň, Aleksandr gaýrat nemede ediň. o Gerakl ýok Gerakl däl-de näme şoň ady Gektoryň jigisi bardyr Ýelena prekrasna şoň üçin gidip ýur iki ýurt urşýarlar Troýa. Bilýäň bir gyz Ha, üçin. dur. Ýa men indi näme üç bäş sany oglanyň Balsaýda, nemesini Balsaýda. Ýa atyň içine girip bilýäňmi? Aýyp, aýyp. Taryhda bar bu zatlar. Ýani aýal maşgala üçin urşulyp biler. Men Ýa urşaryn. Ahillesem Açyl kemiginden okydy-ow şo gyz üçin. Žalka dälmi size gelip bärde suw sepýä ýene bir zat suw sepdi Sigadorasyn aýdan aýdan boldy. Aýnen suw ýok, un ýok, ol öldi, bul öldi. Ýa bir geçen zady etmäňsene ýo. Ullakan adam-a biz. Ýaşamana bir rugsat beriň ýa bize-de. Bir efir açaýmak bar eken-aý be. Diňe biz açdyk Şoň üçin men saňa diýdim, Teke, biz Twitch-e geçelim, Twitch-de gowy zatlaram bar, bilýäňmi, angliçankalar bar zatlar. Dil bilýäs. Men hytaýça bilýän mesele ýaponiýa. Senem angliýa. Oňaryp gidibermez. Şeý diýsene ýo, adamlar azalsyn, birazjyk Ýa-da başlar OnlyFans açalymmy? Teke näme diýýäň? OnlyFans açalym biz. Ýo adamlar şumat ýaýynda ýene 50 adam şu öňki 7-8 adama düşsün efir ondan tema başlar adamlar. Şu arada bir neme edip alýarlar da Bak bilýän. Soňundan ýaňadan ýaňadan ýapjak efirdi adamlar azjyk azalsyn. Ýok, seret ondan da adamlar oturybersin isterse 1000 kişi bolsun tapawudy ýok. Uruş edýärler gelip, soň adam sany köpelýär-ä. Soň aýdýarlar Öwezgeldi bilen Teke garyş neme Baky garyşdyrdyňyz, neme üçin? PR üçin edýäňizmi zat üçin? Lan biziň PR-a ihtiýajymyz bolsa bärdemi neme ederdik? OnlyFans-da bile striptiz oýnardyk-ow. Iň Baky azyndan kabul et sadyna 7 tolka dollar alýan. Baky kabul kabul et tolka. Spesialno aldyň gerek azjyk reýting edin diýip. Ýok, Bilýän kim şolara gelse gitme alýan şu men. Häzir şu ýene gelseler temadan. ýene alýan. Şo Şu nägile temadan. bolmasynlar diýip-de. Ýok, ýene alýan. Sen garpyzy kesjekmi ýokmy? Teke söz ber. Bakynyň bahasy bar. Ýagny bir sany gaplaň atýar, öňünden bular atyp goýýarlar Baka. Men gelen wagtym al diýip, boldy Baky hemme kişä gapyny açýar. Hatda men käwagt haýyş edýän şuny zyňaýda efirden diýýän bol, meni zyňýar bilgeşin. Ýa, Bilýäňmi? Şo-da. Ýa. Nejis mikrop. Köp bilýär Baky bar. Gaty köp bilýär. Aý Baky Indi bak garpyzy adam. kim gar dur Teke seni aldap otyrýas bärde biri. Garpyz Kesik kesjek Sen diýdi. aç. Çyzyk saklady men Açma. gowy bilýän seni. Baky açma ýatlatma. Ýadyndan çykdy Ýok şu garpyz wagt. kesjek diýdiň ýa Teke üçin garpyz kesjek diýdiň. Soň menem aýtdym Aç. menem bar diýdim. Soň sen diýdiň ikiňize bir garpyz ýetýärmi diýdiň. Menem aýtdym ýok. Sebäbi men Özgeldi bilen öň Brezerste-de bir garpyz iýip görüpdim. Gorkýan ondan soň diýdim. Tehlikeli Ýa. suwlarda ýüzemok diýdim. Hä. Ýok men obyçny garpyzdan bahsetdim-le. Jeýhun Äý, garpyzdan. obyçny garpyz bilen näme işimiz bar biziň? Aýyp däl, hawa, sen eýtýäniň ullakan adamlar bärde oýnap otyň. Bolýa garpyzam iýeris. Aý, diňe söz berýäň-le, baklawa diýýäň, garpyz diýýäň, gawun diýýäň, manty diýdiň, börek diýdiň, Şu hiç birini karola, görmedik. karola gaýrat edip bir mod beräý haýyş meni blok etsin birazjyk uspokoit etsin a to bara ýaman gynaldy rähmim gelip gitdi şu çaga. Çagamy Karol, o, bilýärmi çagany? Karol, seret, Pçilamaýa bilen Baky bir öýde ýaşaýarlar, ýagny komnat paýlaşýarlar. Şonuň üçin saňa mod berse-de seni çykaryp bilmeýär. Düşündiň dämi? Bular ýöne kak budda şumat razny-razny ýalyk köp bilýär bular. Meni diňle, meni diňle. Men ýaly agent, ýagny ýalan sözlemeýär agentler bilýäňmi? Neme mod alanyň bilen doganjygym sen ýöreýäň bärden. Ynanaý mod alma gowusy. Ses ýalytymly oda ses ýalytymly öýde otyrys diýýämi? Bir-birimize sesimiz baranok diýýämi? Baki, aýagyňy çeksene. Ýok, men aýagymy sokup ýatman. Nejis. Güljan, ulumysyňyz, kiçimisiňiz bilemok welin bara. Gorkmaň. Menem aslysy indi indi öwrenişip başladym bulara. Bular şuny mikrop adam zaraz edäýerler. Biz Ýok, dünýäniň iň bagtly aýtjak adamlary. oýun. Ýaşym uly sizden hemmäňizdenem. Ýöne hemmäňizem söýýän. Malades. Ot ine, ine gysga we anyk söz. Eý, bu arada bir zat diýjek, teke ýaňy aklyma bir takylyp galdy-da. O suwçy gyz şu dudagy ullakan dälmi, hor? Ýaman, ýaman meni kellämi şagyrdatdyňyzlar-eý, suwçy gyz tapmasam Bak ölerin sen indi näme bu üçin bilgeşin edýäň şuňa şuny? Bilip edýäň-ä şuny. Ýok, sen bir gezek Keretin meňkini etdi. neme etdiň-ä? Ýo, näme üçin sen A, şuňa şu ýaýynda şu zatlar Öwez, diýýäň? Öwez geldi seni gyjyklaýa, gyjyklaýa akylly. Bilişi bilip ýok, edýär ondan şuny. däl. Güljan apa ondan däl. Ö- Özgeldi o üzümiň suwy ýalak bir sany gyz bilen neme edýärdim men. Ony karoçe neme edip goýdy-da, bilýäňizmi, başga birine äre berip goýupdyr-a, men üç gün ýok efirde. Bolmasa men padarka atyp oňa efir neme edip gürleşsem bolup zat edip. Öýlenmek niýetim bardy. Üç sany ogul, üç sany gyz, dört sany ekiz çaga etjekdim men ondan. Näçe boldy? 11. Oba futbolny komanda ýaly. Öwezgeldi kellesine goýan zadyny eder. Ynanýan. Güljan sizsiňiz ýaman tanyş Enejan dälmi siz? Ýok, Edil men özi. hakykatym Güljan. Enejan bolup Ýalňyşdan gelersiňiz. girim ýok, ýok, ýok. Men kän giremok şu Öwezgeldini, Öwezgeldi teke diýip ýazyly bolansoň girdim men. Men kän Ha, TikToka Sulaý giremok. da turdy ine. Öwezgeldi hem ýere kelläňi goýup berin onda. Eşde bu Sulaýka. Neme, ýokarky Slawik agany öýerjek bolýar. Güljan gelinje Slawik neme Gaýrat edemen. öýlenmedik bir ýaş oglanymyz. O çilim köpräk çekensoň sesi zady gyrlyp gidipdir görgüliň. O Mendenem gaýdar ýöne. gowja gyz bar bolsa, ýagny Mendenem gaýdar. Kömek ediň. Slawik, Slawik aga däl, Slawik aslynda. Biz aga diýäýäs ýöne bir sylap. Slawik jan Türkmenistana Neme? gitsin. taryp et özüň Öküzi bana. menden ey. Öküzini men Maksat alaryn teke. Maksat aňsatjak Bagşyny etdä sen gidip almaly. gelip durmaly. Gitsin Türkmenistana gyzdan bolçulyk ýok. Slawik agam Tapan. ýaz öküzi menden, bagşyny tekä kitleýäň. Garpyzlary, gawunlaram çynamaýa kitleýäň. Ne Eje yapacağım? tordam Mayda mende. tutarım. Götürerler nesip bolsa. Ýo, baklava da bişirýär, o sowuk baklava, o holodilnikde iýilýän bar, basseýnde iýilýän Tordam, bar. tordam bişirip bilýän Baki. Oýun etdim Tordan men. bişirýärmisin? Boýumuz Ama normalny bolup. ama bu e, tatlylary bişirýän zatlaryny Ay- Azat Haýtbaýew gowy görýär aslynda. Azat üçin bişirseň ýene başgaçady-da. Azady öýlendirjek Olamam. bolup kän alada etdim, nejis etme-dä. Näme üçin Ýöne öýlenesi ihanet etdi gerek, taşlap gitdi gerek. Seni Ýok, taşlap men gitdi gowy gördüňmi? Polşaň gyzlaryny has neme gördi. Ýok, Wah, men oňa gowy gyz adamlaryň tapyp bilenok. berjekdim, öýlenjek däl diýer-a. Ha, öýlenjek geldi ya. Onda значит pikirlenmeli. Ýa-da Aýtbaý. ol neme kemine ýaly men gyzlardan däl, gyzlardan hoşlanamok zat diýýärmi? Bilmesem bir derdi bar şol oglanyň. Abo, saçlaram döküldi oglasy men diýýän ýaman gysa wagtda döküldi saçlary. Ýok janym, durmuşa çykyp bilerin diýdi, ýöne öýlenjek däl diýdi. Bilmesem. Ýok, Ýa. dogrulamam, dogrulap şeýdip aýdan bolsa soň erkek küýsäp başlardy. Hanym bolup Ýa bilýär. bu oglan bar-a neme aslynda maşgalama zyýan gelmesin diýip öýlenýär. Ýa hereket edýär tüweleme. Men-ä goldaýan, şonuň üçin öýlenmesin. Ha, ýeňňe geldi öýdýän hä? Teke depip otyr gerek sen indi. Özem Neme kidnap ýok. Şoň üçin Azady öýerjek bolup neme edip durmaň. Bir bir ýana barsyn, bir zat bolsun, onnoň öýereris nesip edenden. Hyzmat ederis toýunda. Ýo, menä hyzmat etjek gele. Men zaýbal uje toýa barsamam, märekä barsamam diňe hyzmatçy bolup bir gezegem oturyp iýip-içip görjek bol. Ýöne toýa barsamam aç gelýän-eý. Köpden bäri toýuň üstlerine baryp iýip-içen göremizok-aý dogrudan. Aý. Kimem bolsa şo bolsun, ýa öýlendireli, ýa äre bereli, bir zat edeli-de toý edeli. Men taýyn. Seňkem diňe arak içmek-aý be. Aýyrman Ýok, sen men şu häsiýetiňi. öýlendirseňiz men öýlenmäne taýyn-da, ýaňky şo neme bardy, kim ýaly Nargizmi, olam-a gitdi bizi taşlap Mersedesli kürtleriň yzyndan düşüp. Nargiz Liftde kim? suratyny çekip goýdy welin, oňam-a ýüzüni gördük ýigidiniň. A Mercedes alyp beräýeli saňa näme Mercedesiň yzyna düşýän bolsa saňa-da alyp bereli Mercedes toplanyşyp näme? Kynmy ýa? Ýok, men pahyr at münýän-dä bilýäňizmi diňe at münensoň meksikanskiý konwoý bolany üçin. A boldy gowuja edip paýtun ýasaly. Bu saparam signal diýsinler. Kompressor zadam goýaly wazduşnyý signal hemme zadyny bolar. Heý. Teke sen näme diýýäň? Seň pikiriňi alaly hany. Näme manyda? Tekedem uhlatyr meň meň pikirimçe. Hawa sagat bir iki bolup barýar. Baki sen Bärde ýokduň wara ynan dokuzda ýatan günlerimem boldy efir başga Şo men men de hiç adım kim üstüne bolmaýa Baki. Bir efirlerde. geldim mi düzenler bozulýar-da. Bir Men saglykly aýdýan siz ynanaňyzok. ýaşamaga başlapdym. Ana ýenem sagat üç bolup otyr. Ertir äsgäp ýöre. A sen turman Menem ýat. işe gitmeli ertir. Işe gitmeli menem kerpiç daşamana. Menä işlemeli. Depämizden ýagyp dur. Ýok indi kerpiç zawodda işlänsoň meňki kyn-aý. Bir gowy iş ýokmykaý? Gowy işe girsem menem siziňki ýaly oturyp. Toplanyşmaga baraly onda kömege Selam aýa. Pulumy? Ýok. O diňe Ýok meň ondan ýok depämden bilen ýagýar bolsa ýöne. bizem kömege Başga baraly adam onda. gelýär welin maňa-da ýagylmaýar soň kesilýär. Maýanyň depesine çykdyňyz-a bilet duýduňyz iş üçin pul soradyňyz. Her elimize Teke bir sesiň ýaman ýuwaş gelýär. Beh nähili boldy? Boş ýer bar Teke bolsa bir ýatak bolsa menem baraýyn menem obşaga. Bianka akkaundym zarýad almadymy Biankadan gir. Teke ses apparatynyň batareýini üýtgedä ýok sesiň neme etse. Hä we neme mikrofon ýapyp durnaý şumat neme bilen barmagym bilen. Neme diýýän maýa pçila maýa asylyşdyňyz diýýän baryňyz bilet pul alyp ber samolýot puly ber iş puly ber zat Ýok diýip. maňa maňa Boş geldi ýer bar. Jahan Jahan alyp berjek diýýär. Barmagyň köp zat elläpmi diýenler hiç bir bir ýerde duran. Boş ýatagyň bar bolsa maňada bir ýatak aýyraýda menem obşagada ýaşaýan ýa-da tualede garaşyp durmaly irden. Öý Mümkinçilik gerek. bar Akşam bolsa. gowy dälmi? Şu Öý irden gerek turýan da bolsa. men Kime Kommunalkada näme ýaşaýan. gerek? men Aýdyň şu wagt. Joşup otyryn şu wagt. maňa Ýa garpyz gerek. Garpyz gerek. Aa. Boldy. Al öýüň ýanyndaky marketden isläniňi saýlap terezä iň ulusyny goý Ýok, ölçe. men biletimi alyp ber, neme Türkmenistana däl, aýdan ýerimi alyp berjek diýdiň ýa. Ýok, Men indi Türkmenistana Afrika dedim diňe. Afrika turuna çykjak. Ýok, Afrika ýok, ýok, kitasynda orta tura däl. çykjak. Senem barma, ujuň ortasyny tirsekden goparma. Türkmenistan Tamam men diýdim. arzan ýerini sorap ötin seň üçin. Türkmenistana bilet 410 dollar diýdiň. Afrika 230 dollar. Geri galan pulam maňa berýän kisäme men o taýdan taksi tutup gitmeli soň Uganda, Senegal bir bir. Üstüne O üstüne taýlara sowalga däl. berse de bolýar. Slavik saňa näme gerek? Aýt joş Maňa oturan janyň wagtyň. saglygy dogan. Helal olsun. Güljan aýal dogan size näme gerek aýdyň. Ýaşan günüň diňe mutly mutly ýaşa, diňe söýlüp ýaşa, Mut söýüp mut ýaşa. ýaşa Helal diýdi olsun ya. Allah razy olsun. Ine gowy adamlar. Ya men gowulygy söýemok bilýän gowulykda maňa hiç peýda gelmedi hep syrtym ýara doly. Onuň üçin Özelçe. bilet alyp ber Özel saňa gurtulýan näme men. gerek aýt. Oňa-da bilet alýan men bilen bile gidýär. Maňa şu Hany? bakyň arkasyndaky düwürtiklerini aýyraýanak bir derman alyp beräýdä. Syrty ýara bolup gidipdir şol. Bir köýnek geýýärsen şundan soň köýnek geýer ýaly däl-de gara gan köýnek. Ýigrenç. Kyn görmeseň. Ýa-da bir Köýnekmi nemesini aýtsaň kremmi? bolýar. Köýnekmi kremmi? Näme gerek? Krem, krem ýa lýuboý çäresini aýtsaňam bolýar şonuň arkasyndaky ýaralaryny. Nädip aýyrmaly? Krem alýaň, ondan soň gömlegem alyp berýän bir sandan, bir maýka. Ýok, gömlegi özüm alýan, how, sen aýtsaň bolýar şu zat çyrşa diýip arkasyna. Onda gömlek alsaň näme al? Ýaprakly suratly bir hili Panamaň ýapraklary zatlary suratly meksikanskiý stilde bolsun gömlek. Okey. Razmeriňi aýt. L-kamy, Razmer men M-kamy? normalda seret. Normalda large geýýän adam ýöne X large geýýän bilgeşleýin bilýämi bol X large. Maşallah. Hawa. Sen Ýa. onda aýakly aýakly garpyzlardan diýsene. E Nur näl Ýok. semräpmä ýa öz spesialnyý tema? Ýok, o 2 2X large bolsa aýakly garpyzlardan bolýar. Çilama ýa. E X large hem azat däl ol. Slavik Ýok seňem indi o bir boýa çagaň sereder. barmy ne Birem pişik boýam barmy? bolmaly-a. 1.60 bolanda X large geýseň uje o tamam ine Özgeldi teke ýaly. Özgeldi teke men gömleklemi halat edip geýýär-de özüne bilýäňmi onuň üçin. E Nuryň gyýbatyny edeli azjyk. Gaşyny näme Sesi etdiripdir ýu heý, laminirowaniýe etdiripmi? Güljan gelinje может sen düşünýänsiň şu o etýäler-ä häzir näme. Teke sesiň gelenok. Ya puly bardy adam botoks zat etdirendir-de nirden biljek. O botoks Garramaýyn diýip däl. edendir-de adam 2 Gaşyny ýylda maksat nädip edip. garratdyňyz ony. Diýip O 2 ýylda bitirdiňiz o aktiwistler hemmesini garratdyňyz o men öňki suratlaryny wideolaryny görýän aktiwistleriň. O ýakyşykly ýakyşykly oglanlar häzir görýän ýaşuly adamlar o olar. Aýtmasana ýo blet hemmesini bir garradyp semredip Azatda da saç galdyrmadyň a piçila. Onuň üçin Hydyrow olam şu geçi çyzyk sakgal goýýar käwagt. Şol bir arasynda ýakyşykly bolup galdy. Hakyt Neme? şol gar e şoň sebäbi o meň bilen hiç diskussiýa edenok bilýäňmi? Nädip çykdyňyzaý şoň ýutubuna? Gideýin şonam garrat geleýin. Maksat B-niň hojaýyny Eý, bir mikrofonlaryňyzy düzeltiň, Öwezgeldi senem ses aparatyň batareýini almaşdyr. Philips mi bir zat takaý indi. Ondan soň Nemäniň diýen Maksatjanyň kumiri Rahymowdy Bakyňam kumiri Hydyrow habaryňyz bolsun. Şolar Hydyrow. näme diýdi? Ha, Aw. Kakamyrat Hydyrow olmaz. Meňki Aw, çykan. Ýo, Abdyllaňkam ýalňyş. Meňkini tanama, meňki Abdyllaňkam çykan Myrat piýasa. Gurbanow. Kimiňki Myrat Gurbanow? Ýo, Abdyllaňky. sen Ha. Sen e, teke meň iki sany kumirim bar ýöne. Meňki çykanok hali aslynda glawny kumirim bar Döwlet Baýhan efsane eski efsanelerden. O çyksa bar a patlatyr ortalygy bilýän. Aýbaýew Kärizow. Ýa her kimiň bir nemesi bar, bir kumiri, bir lideri bar da, ine Haýtbaýewiňki Kärizow, Maksadyňky Rahymow, ondan ine näme şoň ady, Abdyllaňky Kurbanow, Bakyňky Nemäýew, kim şoň ady? Hydyrow. Hydyrow, hawa, Türkiýäniňki Berdimuhamedow. Hydyrow men Men Meňki. Kimin Ýa-da Seňki seňki. Türkiýe. diýdi çünki. Seňki Seňki Türkiýe. Türkiýe. Men bagtsyz. Gülşat. Men bagtsyz işleýän. Çykýan. Özel seňki kim? Men özüm gul. O neme Hadi oradan, hadi Arkadagly oradan. Serdar. Aýt, aýt. Arkadagly Serdar 7-de çot bermene gidýär. Meňki neme näme diýilýär şo MHM. Mhmm. Neme aýtýaň? 19 ýyl Ondan bäri bäri kembaň agendi. 19 ýyl bäri. 2009-njy ýylyň birinji ýanwaryndan bärem täze otdeliň agendi. Maňa ynanma. Başlyk. Başlyga diýdim, mün maşyna diýdim. Şuny aljak, çagyl aljak daş alyp. Mün maşyna diýip goýdum. Özümem hiç kim. Ana. Daşam goý ýerine diýdim. Ýaman gelişdiripsiňiz, gelişdirip aýtdyňyzlar şu taýyny bar. Nirden kim çykardy şony 19 ýyldan bäri bira çykardy şuny bar. Ene Özgeldi aýdan gepi şo, prosta häzir siz ynanaňyzok gerek. Özgeldi bileňizok gerek. Pişikleň ýanynda durup aýdýar-a. O bir iki ýyldan bäri bar-la öwrülip. Ýok, Ýok, ol şo şol aslynda ony gürlän men. Ýöne prosta şondan soň meni galdyrdylar, türke işe ugratdylar. Dogry dogry. Slawka prosto Özgeldi aparat zat aldy da bilýäňizmi gowja aparatlar aldy sesini üýtgedip zat edip gürläp bilýä daže. Öwezgeldi ösdi ösdi göterildi ýokary çekildi. Baky şu ses aparady kän diýýäň bratok. Näme üçin şony Menem aýdýaň? Azatdan öwrendim da bilen tehniçeski satyp goýberýän da arada şu sokup goýberýän da. Ýaňy näçe gezek aýtdym men saňa şo zady aýtma diýip bile. Aý boldy uje aýtjagym aýtdym aý işden eşitdim. Gaýrat et. O, men bul efiri paýlaşjak gel ertir zaten. Ýok basdyr basdyr bakin basdyr. Ýo bilgeşin edýäň Baky senem nä Haýtbaýew agzyňa tüýkürdimi näme boldy saňa? E, bile ýaşadyk-da oň bilen bir 8 aý ýaly. Ýa bilem-a blet şol üstüne şo bir zat aýdýaň ýene aýtma diýýänim ýene aýdýaň. Mende hemme zadyň damysy bar bilýäňmi häzir aýdyp görkezem öz gel seň adyňam suratyňam çykaryp görkezeýinmi? Hä görkezsene şeýtsene. Maddalarynam aýdyp çyk maddalaryny. Adyny. Ýok aýdyp oturmaýyn mende galsyn. Men on ýaly adam däl. Men hiç kimi satamok. Ýa. Ýa. Allajan. Aý bile. Saat 3. Iki agentiň arasynda otyrys Güljagenleje Slawik. Maňa üsti kapaly tehdidem etdiler, basylsaň eýderis, beýderis diýip. Gaýrat ediň, siz bir özüňizi gurtaryň bu iki agentden. Hem agent bolaýsyňda sen. I diýenimiz agent duşup bilemizok. Duşan wagtymyz bir oturaly. Agentler duşurmaýarlar. Agentler Agentler gözükmez, tapdyrmaz. onlar suw gibidir, her ýere uýum saglar. Dünýäniň iň tehlikeli insany ile koridorda görüşdi we ondan habersizdi. Aýnen suw hemme Prosta deşige biziň girer. halkymyzyň ösýänine begenýän. Biziň ýigitlerimiziň aň düşünjesiniň giňeýändigine begenýän. Prosta Prikol malasy düşün, brata. ýeneje gaty kän ruşnoýda otyrlar, intägem bilýäňmi, ruşnoýa basýar, tormoza basýarlar, tekerini açana kerpiç goýýarlar, bilýäňmi, onam maşynam neme jaýa direýärler, stena direýärler, hiç hili ýöränok. Ýani o dereje. Ýo ýene-de bu kadar bolsa gowy, malatsy. Bamperim buksirde, yzyna çekýär, buksirem nemäň üstünde, ekskawatoryň Uzak üstünde. durlar. Ýani Öňe beýin gidilşik wapşe bar ýok. srawno. Öňe gidilşik Ýa bar ýene-de. Ýene juma efir edip otyrys men näçe üstüne prikol düşýän dawaý başga ýere sowulýan şu zatlar nämä gerek biz bir barymyz türkmen sögüşmek nämä gerek diýen ýene şu zatlarda ýani şoňa zar türkmen gynansak begenýän men şu zatlara näme diýilýär şoňa türkmençe şulaň tupoýlygyna begenýän. Şeý diýip geçäýmez. Adamlar görýäňizmi Özgeldi teke size tupoý diýdi sizi hasap edenok. Bu agent adamlar men size aýdaýyn. Bak ýöne senem ýaňy Maksady bir sögeni üçin çykardyň Alişir K harply bir zatlar aýtdy. Ýasak kelime kullandy. Adamy oskorblýat edip otyr her hil töhmet atyp otyr ataňok onda kansa. Sen sendedem bar adalatsyzlyk. Senem bir kiçijik bir Ýok. öz efiriňde Abdylla Kim menmi? Hawa Asla ine ben kemçiligiň prosto ýüzüňi aýdaýyn. Seret Svitoýa dil ýetireni üçin çykardym men maksady. Alişer nemesini Alişerem çykarýadym. Kim bolsada çykarýan. Alişer diňe prýamoý A menga aýtmady. barybir. Orsçalap ýa twoýu rod bir zat bir zat diýdä. Switoý bolmasam şu hemmesem bir ýasak kelimeler. Ýasakly kelime ýok, hiç ýerde hiç hili ýasakly kelime ýok. Adamyň kalitesi bar, ýasakly kelime diýe bir şey ýok. Bar bar ýasakly kelimeler. Ýa içiňden gürlederler on ýala. Garpyzy getir bärik. Goý diýen ýere. Gabyma bar eken işdäde gözüm düşdi özüme maňa çykdym eý men näme üçin üç ýyl oturdym men näme üçin otyryn şoňa gaharym gelip otyryn bolsa. Ýa aslynda gowy efir gidip barýardy-da bilýäň. Näme gürleşip otyrdyk biz de oradan. Hä, seni türmä basdyk biz. Hawa. Soň bile gowy bir komediýa ýazyp otyrdym-da, film ýapjak biz Teke bilen ikimiz film çykarjak bolýas türkmenler hakynda şundan komediýa filmler zatlar, dram, aksiýon, Özel aksiýon bu ýerine bu efiri ýutuba goýsaň iki bölüm edip goý. Men bölüp bilemok efirleri. Bilemok men düşünemok. Ýani ýaş pozwolýat edenak täze zat öwrenmäne. Pamoýmu nemesi bar onuň programmasy bar wideo düzenleýji diýip. E, program zat bilen uğraşamok. Inse indigi gibi goýberýän boldy. Tekede görmän zat edýär. Bir gezek Brazzers'dan bir sany diziniň soňuny alyp ugratdym, onam görmän goýupdyr da, öçürip ýetişdi soň. YouTube'uň Rezil özi diýip öçürýär aldyň ony. senem. Lişni Ha? zatlary YouTube'uň özi blok edýär diýen üýtgeşik zatlar bolsa. Yo, Türkiye'de blok edýär. Ýurt daşyndan girseň neme etmeýär, blok etmeýär. Ulvi Brazzers'em geldi, Ulvi. YouTube'u. Blok diýip Ulvi geldi. Yo, o taýlaryny gelişdireris biz arkaýyn. Johnny Sinsin bilen bir gürleşeýin-ä. Iş barmy zat diýip teke näme diýýär. Iş bolsa oň ýanyna gideýin. Haýytbaýew geldi diýdiň dämi sen Polşadan? Owa geldi bilýän. Hmm. Efire başga akkauntlardan käwagt girip diňleýär. Neme çopan akkauntdan. Barmy şumat efirde? Ýok, bu gün gelmedi çopan, işi bardy. Gel, o gelse ýazmadan durup bilmeýär o. Ýazmadan ýüregi adrenalin urýar, bilýäňmi ýokary, ýürek uruşy hyzlanýar, gan beýne urýar. Hakyky poçerkinden tanap bolýar ol oglany. Hökman bir zat ýazagaýmaly o gelse. Hiç bolmasa bir sany emoji goýberäýmaly-da şo. Emoji. Emoji. Indi Şo şo zat. Neme? Men biletimi haçan aljak sen ondan gürrüň et. Pasportyňy uzat aljak diýdim-ä. Pasportym bar zady sorasaň pasport ýok-a o men pahyrda pasportym bolsa men Pasport ýok bolsa Türkiýeden hem uçup işim. Samolýoda münüp bilmeň registrasiýadan geçirmeýärler. Bilet kesilmeýär wapşe. Neme diýseň oglum bolýa meniň diýip alsaň. A. Oglum bolýan bolsaň zat gerek. Şahadatnamaň hatýa gerek. O o da ýok men men Attestat ýok, prawa ýok, hiç hili dokument ýok men pahyrda bilýäňmi? Bar bile dünýäde bar bile ýani ýok aslynda dünýäde ýok adam men. Onda şeýdip bilýäs. Seni gaçak ýollardan goýbereli. Ýok, men diýdim saňa indi seret Balon, balon lodkalaly. Ýok, onam barlap gördüm men. Onam barlap gördüm de özüm vazgeçdim. Men o Neyse boş ver o taylarını. Ee, Mısır'a bilet alsak. Aha. Mısır'da neme Aýuka, bilet geçýär bile? almak üçin bir dokument gerek. Ýok, ony alarys bilet. Sen arkaýyn bol, onuň ýoly bar da. Selam Maýa, näme edip bilýäňmi? Buny gulugyny bolsun bu. Hem gürläp bilenok, hem eşidenok, hem ýazyp bilenok, hiç zat bilenok. Dokumentem ogurlandy diýip sen aýtýaňda. A boldy, lal, ker, gereň-da. Dokumentem ogurlandy. Uçur, uçurmaýarlar ony. Sebäbi serediňler, bu bir wagtlar neme boldy? Bir sany e, awariýa bolýarmy, bir zat bolýar-da, koma düşen bir oglan. Bolnisada hiç kimi ýok, hiç hili danysam ýok. Soň bir sany türk aýal ony zat etdi. Özi bakyp, ogullyk edinip, hälem şoň kimligi belli däl. Oňa türkçe at goýdular, Umutmy bir zat diýip. Habarlardam çykyp ýördi. Rus, rus oglan aýdyp otyrsyň näse, Rus ene-atasy diýdiler. geçdi. Ha, rus diýdiler. Toşny belli däl entäm şoň kimligi. Boş ver, Allah Görmeýärler görkezmesin onam. ony hiç kime. Ony ýa hiç kime Allah görkezmesin. Prosta seret sen 3-nji awgustda Türkmenistana gitjek wagtyň iki sany waliz alýaň bolýamy? 60 kilolyk. Bolýar. Soň biriniň içine men girýän, a meňkini Mısryň samolýodynyň nemesine iteläp goýberýän, karoçe, boldy, kargo ýükleýärler, men arada özüm hallederin soň. Soň görýän ýokary samolýot uçýar, uçanda uje howa sowaýar, men o taýda düşünýän uje howada biz uçup barýas. Sen afganlar ýaly samolýodyň tigrine ýapyşsana, tigrine asylyp git. Ýok, o bolmaz-a, tigir maňa gelişmeýär-dä. Näme üçin gelişmeýär? Seni kim tanar tigir? Ýapyş. Men seni bir aeroportyň arka işiginden sokaýyn. Mısyryn Ýok, o taý samolýodyna menem soň sok girip bilmeli. çykyp bilýän, arkaýyn boluber. Girip çykyp Onda bilýän, sen boldy, wsýo, tigrine samolýoda ýapyş, mündürme. wsýo. Äý, äý borlaý, seniň hem-ä edip biljek işiň ýok eken gördük äý. Ene aktiwistler onça neme edýäňiz muňa kim ýaňy saňa neme etdi? Hä Alişer. Ine ba boş-a. Ýene çylamaýan muny ýaly gözüňize ulaltýaňyz. Ine bir bilet alyp bilenok-a. Neýse mähriban adamlar men şu Güljan gelnejäniň hal ahwalyny soraýyn gideýin. Gelinje ne edýäň gowlaşýaň saglygyň nägilik? Öwezgeldem hökman sentr wnimaniyada bolmaly. Uklady Ýo men uklady gel. Gelnejämiz ýarawsyz-da şondan soradym-da. Uklady gelneje. Ýok ýok ýatamok diňläp otyryn sag boluň. Sag bol Öwezgeldi soranyňyza. Allah razy bolsun. Ýok oňat bu günler oňat. Bir neme alyp berdiler Ýaponiýaň badysyny 190 dollara çagalar ol. Hlarella ady oňat iriň iýiji ekeni iriň iýiji ürün bolup gitýän eken. Şol indi oňat aýyň 24-ünden bäri içip otyr. Näme Himiýa alaňakmy pişiriňiz? geneje? Hı? Himiýa alaňakmy? Ýo iňňä zada dutara oňa kän çykdajy gerege. Hmm. Häzir indi Ýorgan ýorganyna görä aýak uzatmaly ýagdaýjygyny bilmeli. indi nä neme gyzyňyz nähili işi zady Men ýerleşdirip Öwezgeldi bildiňmi oýna gitdimka diýdim. Çyndanam Hawa ýarawsyzmy? ýerleş ýerleşdiler hawa. Bir işläp Ha. başladylar oňat Şo munça nememi Hudaýa şükür. kwartira üýtgetmediňizmi hali 16 müň liramy hali olam? 16 milliar ýok üýtgetmedik. Ýok günde günaşa üýtgedip bolýamy? Şu göçüp gelenimizde zaten 85 milliar gitdi diýdi kredi çekdim diýip otyra. Ýok ýok Arzanrak ýere gümür. geçseňiz oň üçin. Men çydamoga arzan ýerde-de. Howaň ýetmeli güneşi görmeli. Bodrum gat iýsä durşuna. Ýok Bodrum Birazjyk gat howa däl gelmese bolmanda. güneş gelmese. Normal ýerler desem gerçi Duduluda gowy ýerem ýok ýöne. Neyse. Aý Bodrum Dogry şoňa-da sitede şükür. zaten. Sitäň içi däl normalnyja ýer site däl. Ýöne 16 hemme milliard gazly diýen däl. näçe bolýar aý ol? Genje. Näçe bolýar sen 500 hasapla. dollar. Gidese 500-600-e ýakyn 550 ýaly. Baý bo. Ony şäheriň zadyny çalyşyp bolanokmy başga şähere zada gidip? Ýok indi nirde bolaňda-da arzan zat ýok-a. Arzan zat ýok diýýäň türkde. Türkiýäň içi paşti şto gutardy diýen ýaly. O nemeler bar teke sen bilýän bolsaň. Karoçe Ýewropa, Amerika nemeleri bar, saýtlary bar özleriniň şuny ýaly saglyk sektorynda ýagdaýyny düşündirip ýazyp zat edende kömek edýärler bilýäňmi? Daže doktorlar zatlar bar içinde bir millionlyk nemeleri barda adam sany bolan. Çagyryp şo kömekleşip zat edýänler bar. Näme diýilýär şonuň adyna? Şolara bir Arzuw etde goý. Arzuw etde goý. Synanyşyp gördüňizmi şo zatlara? Ýok, düşeniň dosty bolmaz. Aý ony ýaly diýmäň indi o taýda serediň hakykatdanam nemeler bar. Türkmenden Amerikan akyl baý bardyr. adamlary doktory zady Gedaýçylyk, kömek edýänler bol. gedaýçylyga-da, gedaýçylyga-da gurp gerek diýip, şoň manysyny öwren oturdy. O Gedaýçylyga-da gedaýçylyk däl gurp gerek. gelneje, o kimin siz Ýok, ýok. düşünmediňiz o taýda gedaýçylyk Ýok, ýok, gidenok. düşündim men. Düşün, sen düşünmediň, gedaýçylyga gurp gerek diýmäň nämeligine sen düşünmediň. Ýok, düşünemok, onýa gepe düşünemok da. Onýa akylly dälde. Akylyň bardyr-da ýöne indi o zatlara çykaňsoňam häzir köp ýerik men çykyp gördüm. Gel diýýär, diňe pul diýýär, gel diýýär, pul diýýär. Barýançaň Ýa kömek o etjek indi diýýär, meniň barýaňam ol diýenimde pul şo diýýär. zady Serediň, meniň diýenimde o zat diýilmeýär. Sebäbi Şuny ýaly diýeýin, baý adamlar bar diýýär, pul ýatyrýarlar diýýär şo taýa, bilýäňizmi? Ýöne siziň hakykatdan hem, karoçe, ýedi jiltiňi gözläp görýärler. Sorag berip, angliskiý dilem bilmeli oň üçin. Sorag berýärler, araşdyrýarlar, ýok, doktor kazyňy ugrat diýýär, bir süri zat soraýar. Ýöne hakykatdan hem boş goýmaýarlar, kömek edýärler. Sebäbi men ony nirden bilýän? Men wagtynda şo taýdan Türkmenistanda ýetim çagalara zat ugratýardyk biz, düşündiňizmi? Şonuň üsti bilen. Iş adamlar, olar näme üçin kömek edýär diýseňiz, olarda zat bar eken. Mesele şuny ýaly. Kesele zada ýa-da güýji ýetmedige ýene bir zada kömek edende Amerikan bir kanunyndan olar peýdalanyp bilýän ekenler. Meselem wergisinden prosent düşürýän ekenler düşündiňizmi? Meselem 15 müň dollar bolsa 5-e 7-e düşürýär diýýär şony. Onuň üçin diýdim. Batyr. Mir ne bez dobrych людей diýýär Batyr. Belki biz bilýän däldiris. Mergen brat hoş geldiň. Kiçilemaýa, men saňa bir zat aýdaýynmy? Ine şu Mergen aşakda bar ya 77. Ine şu neme şony takip et. Ýaman gowy aýdymlar aýdýar. Hemmäňizem takip edip bilýäňiz ha, gowy aýdymlar aýdýar janly. Živoý. Gitarda. Güljan Eke wagt ynha oturyp dogan men oýun oýun edendir özi geldi diýdim welin bar eger çyndanam kömege ihtiýajyňyz bolsa Aleykümselam hoş Обращайтесь geldiň. o zat o zatlar dilegçilik däl her kim onuň başynda bolup biler. Ertir hany men mende bolmajagy nämalim ýöne men özüme belki güýjüm ýetmändir leçeniýama ýa-da bir zadyma. Adam adamzada hemişe kömek etmeli. Onda näme? Çekinme. Ertir Güljan abla ýo çekinmek ýok kusura bakma söz azdan bir gezek çykar. Güljan ablaya jaň edýäň ertir. Şo bir sany Sag boluň, derman sag bar boluň. şondan birini alýaň. Şondan birini alýaň sen üstüňe pyçyrlamaýa seret. Güljan ablanyň nomeri zady bar bizde barada jaň edip sorap bilýäs ýani. Aýdaýyn. Bolýa bolýa jany sag bolsun. Sag bol Sözmi? janyňa. Taňry ýalkasyn. Söz söz. Boldy. Güljan Gatyň abladan üstüne sorarys gitme. biz soň. Güljan abla Ýok men üstüne takip gidemok. etdim size meni takip ediň. Üstüne gidemok bärde neme hiç kim ýalňyş düşünmesin bärde nähili diýen. Mergen aga maňa atma brat atma maňa gaýrat et. Ýagşy oglanlar gyzlar. Dur dur çylama ya. Güljan abla bärde hiç kim üstüne gidemok bärde watandaşlyk görevimizi edýäs-dä düşündiňizmi? Her kim Baky ýar Baky men Güljan Aýdyber bilen aýdyber. özüm liç liçkada gepleşerin. Hawa ine şonuň ýaly. Ýazyň Ýene-de maňa neme ederis. garaşýan. Sag boluň, Taňry ýalkasyn. Allah razy Bor bor bolsun. giden ýene bir bu aralar neme etmäýin bir 10-15 günden soňra bir jaň ederin size. Bolýa, sag boluň, Taňry ýalkasyn. Aha. Utandyrýaňyz. Dogry. Şeýdip ýaýyna Ýok, girmände estagfurullah. utanýan men agsaň. Ýok, gaýtam Sesiňizi eşidýän. purkol düşüp oturýas-da, gowy, içimiz açylýar, dertleşýäs. Ýogsa piçilamaýa bar-a, gelýär bilýäňizmi, bir eňeňi açylýar. Estagfurullah, häzir özi ýok şu taýda gürläp otyryn. Bir eňeňi açylýar. 6 sagatdan bäri ýapylanok-da bilýäňizmi? Ýo, Kokka malades. barýan bara blokla Geldi. blok edip Boka meňzäp nämä geldiň diýibem sögen wagtam bolýa. Ýene-de geleýin şu nejisiň efirine. Başga nirä gitjek? Meňki ýaly ýakyşykly, simpatik. Başga näme diýilýär? Teke biraz poddežka berip goýberäý indi. Teke uklady. Tekäň gijesi rahat bolsun. Siziňem gijäňiz rahat bolsun. Uklamadyklar. Uklalyň. Güljan gelneje, menem-ä kän bir kiçi däl, 42 ýaşymda eger menden uly bolsaňyz senem gelneje diýiň-de aýyp Bolmasyn Ýok, diýip men aýdym. 63 ýaşymda. Aý maşallah meň ejemiň ýaşynda. Ýok ejemden 66. Ejeňden birazrak kiçikenimde. Hmm. Şu kän Nol wara nol ýöräbilemok. Ýöresem bagrym çişip peläk etýär, ýogsam men edil boşa oturjak adam däl-de ol halys bagyr çişip ýürege berýär-de heläk etýär. Neme ödüň kesilen ýerinde Bagryň içinden opuhul dörände, göwüsde wagty welin ýatga gitýär dört ýyldan soň, soň beýleki göwse geçýär. Olaň hemmesi Türkmenistanda bolup geçen waka, ýöne soň Bol bagra bol geçen Mergen soň aga görüşeris. bärik gelen şo bagryň içinde bar bolany üçin opuhul bagry çişiräýýär-de, damaryň içinde döräýipdir. Kyn, gan bilen dolanyşyp dur, indi oň nämesine peýda edeýin diýip gezip neme etýän. Ýöne hawa, iriň, iriň iýiji kesel-de, rakowyý kesel. Iriňden ybarat bolansoň, şu iriňi öldüriji zatlary tapyp alyp, içip, sülük goýup, fyndyk bilen bal üwäp, zat edip, aý, çagalaram ýaşatjak bolup, neme etýärler öz-ä, elimizden gelenini etýäs bizem iriňi ýeňjek bolup. Ýöne muňa-da şükür, Hudaýa şükür, tüweleme. Munuň dogal Öňem bu oglanlar kömek etdiler maňa. Dogal bir ýoly ýokmy, Güljan apa? Hı? Mesela dogal bir ýoly ýokmy munuň? Naprimer, şuny ýaly bir haýwanyň etini iýmeli, muny ýaly bir zat etmeli zat diýip. Dogal ýoly ýok. Indi gan bilen dolaşyp dur-a, bagryň içinden öt kesilip aýrylýar, damaryň, bagryň damarynyň içinden dörän bütin gan bilen dolaşyp dur. Başga çäre ýok. Ýöne hawa, çeken, ýeten gününe kadar tüweleme kömek etdiňiz siz öňem maňa. Allah razy bolsun. Tomusdy gaty erbet Ýok, ýagdaýym agyrdy. estagfurullah. Neme? Ýok, hany Wentilýator zat aldym gowy boldy. Gaty gyzýadym, gyzsamam bolanokdy käbir maňa. keseller bar, meselem, güjüň Wentilýatormy? Aldym men siziň şol eden kömekligiňizi Wentilýatormy? wentilýator aldym. Aldym wentilýator aldym. Ýaman gowy peýdasy degdi. Ýa Gyzýadym gaty erbet. Gyzsamam Ony opugym ýaly zatlary ösýädi. Ösýädi opugym şo Ýok. wagt gyzdyrmak bolanokdy şony. Güljan apa, ony ýaly zatlary serediň. Elektronik zatlary bolanda oňa pul harjamaň. Ony ýaly zatlary soranyňyzda ine naprimer aýdaly birimiziň öýümizde fazlasy bardyr, birimizde ýene eksigi bardyr. Düşündiňiz tapyp tapyp boljak zatlar olar. Aý şo wagt şo zerurdy. Puly geldi aldym ylgap gidip Aý çagalara şo wagt aldyrtdym. wentilýator diýseňiz o aý bolýa uje bolupdyr-da oňa nemesi ýok däni ýöne indi Allah razy bolsun waý meň gaty gaty derdime ýarady. Hememi Güljan gelinje liçeniýaňyz haýsy bolnisada gidip otyr? Liçeniýa alyp bilemog-a men bärde. Özele gitmeli bolýar. Özele-de haýsyna gitseňem pul, hemmesine-de pul gerek. Onsoňam gaty liçeniýa aljagam bolamok. Şo ýapon badylaryny içýän, ýylda iki defa, alty aýdan. Olam iriňi iýýär, azaltýar. Birem sülük goýýas iki defa. Sülügem ýaman gymmat, şu wagt sülük goýmaga-da dogrymy aýtsam pul tapman otyryn. Olam 40 lira ýekejejigi, 40 lira. Şondan bir 70 sanysyny goýýan-da ýylyň dowamynda, 35, kyrkdan iki defa ol. Ganymyň içindäki iriňi özleri iýýär. Bagryň daşy durşuna elek bolýar sülükden. Ýatgy bilen bagry sypdyranok. 70 sanysyny bir defada-da alybilýär-de, bagryň üsti bile ýatgyň üsti. Ýatga bäş köpük ýaljak ýerine 16 sanysy ýerleşibilýär. Bir ýuwarlak bäş köpügiň daşyna 16 sany sülük goýan ýaly bolýar. Birem bagyr durşuna gyzyl il bolýar. Ýöne peýdasy Ýok, degýär. Asgyn ilikden alýar özüňiz ýöne alyp peýdasy bileňzokmy degýär. mesele satyn alyp bolanokmy o ilikmi näme o gurçukmy näme zat. Sülük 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 alyp bilýän oňa bir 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 tänesi 40 lira. Olam Ýok soň şo şo sizde galýamy özi wapşe? Ýok zyňýaň iriň agaç ony küle dökdürseň bolýa ol ýene alty aý saklamalyda onsoň iriň soran üçinem men saklamok alty aýlabam saklap bolanok onsoň zyňýan. Ha. O gurçuň mesele şo gurçuň özüni tapylýan ýeri ýokmy bir ýerde bar Ýok diýseňiz men mesele. bize bize ýok bizem idedik şony öň Türkiýede naprimer bamyka diýip bol bar ekende şu wagt ýok tapybilemzok. O hajylarda Tapyp zatlarda bolanok. bolmaýarmy şolar kän önem berýärler şon ýaly zatlara. Kiçi manjyklaram 25 lira eken hol arada. Ýeni gapa gidip görüp geldiler ol. 40 lira diýdi ony borla gaýdyň almaň almaň. On-ýigrimi sanjak alaýaly diýdi ol. Aý on-ýigrimi sanam maňa gaty peýda Güljan apa edibilenok. aşagdan serediň size hat ýazýanlar bar liçkadan ýaz diýip olaram bir Hawa, liçka habarlaşyp jogap bolýarsyňyz. beriň bizede neme Güljan abla siz ine bu zatlarynda bir dogtor et diýeni üçin etýäňizmi ýa ondan mundan eşidipmi sülük mülük sebäbi Ýok i diri galmak üçin etýän iriňi sebäbi Ýok uje şol ykyladyp size kim ykyladyp aýtdy şo ykyladyp gurçuk goýsaň iriň galýar diýip Bir doktoryň aýdyşy boýunça dökýärsiňizmi? Men prosto Ýok. gorkýan-da şuna te Ýok, ýok, ýok. tebipçilikden. Tebipçilik meň özüm özüme tebip bolup gitdim nämedimde peýda etýänini bilýän. Narpyzly çaý içýän. Onsoň kale kalendulany kalendula-da iriňiji ot bolýar, kiçijik saryja ot. Olary alyp içýän. Iriňli zat, iriň öldüriji näme bar bolsa, naprimer, şugundyr, käşir, o zatlary törküden geçirip janyny iýýän, Zenjefil. ganym köpelsin diýip. Zerdeçal zenjefilden-a, o zatlardan organizm indi ýadady, peýdasam degenok, sürekli iç, içdigim Biziň üçin. Samat, Samatýa bolnisasynda meň bir sany zat bar tanyş, tanyş diýsemem, tanyşam diýsem bolýada. Şu onko, onkolog bir wraç bar. Eger isleseňiz bir gün alyp gideýin. Döwlet hastanesi. Hany nädip girip bolýa onam o taýdan men soraşdyraryn. Aýal deman gowy aýal. Men bir kesel bakypdym. Soň şo hes kesel gatnadandan soň nomer zadam alyşdyk. Deman gowy. Ýo, sen jaň Hatda edibem bir sorap size bilersiň-ä doktordan. Ol özüň Ýok. getir göreýin diýerdäni neme hatda bir leçeniýa может güýjümiz ýetse başlarsyňyz. Hatda bir size Ýok, bir nämeler güýjüň etmeli ýetmez. şondan et. Kän git, kän çykda çykýa. Görünýäni bile görünmeýäniň ara farky gaty uly. Men gaty köp kişi bile gürleşdim, hassalar bilenem. Gaty kän öýüni, maşynyny zadyny satyp ýetişdiribilmän, o hassanadan o hassana goşan türkleri bilýän-dä, liçno özüm gepleşip gördüm. Aýaly zat ölen, bar zadyny satan. Mümkin däl. A tak görnende mut dik gözükýär, gözgende mut dik gözükýär. Faktiçeski Siz pully gitýär. derman nähili alýaňyz, mümkin bolsa? Derman alamok-a men. Men badalar içýän, naprimer, iriň iýiji zatlar alyp içýän diňe. Ýok, Ýaponiýadan bir zatlar getirt, näme edýän Hä, diýdiňiz-ä. Ýaponiýa getirtýän ba Marina Health diýip. O Türkiýäň özi kabul etýä, ýörite uje Türkmenistan polny şony içip otyr. Öýkeni gutaran, bagry gutaran, siroz bolan, bursulýoz bolan, reduklit rewmatizmi bolan adamlara gaty uly peýdasy degip dur. 16 döwlet gatnaşyp alyp otyr. Bütin şu wagt grimet edip dur. Arman Toskanbaýew diýip şu ýyla gap wapşe ösdi menem indi dört ýyldan bäri şo döränine dört ýyl bolupdyr Türkiýä gelenine menem iki ýyldan bäri şolaň badylaryny alyp içýän ýöne peýdasyny hem görýän hawa ýylda iki defa alyp içmeli bolýar masrap bolýar zyýany ýok ýöne oňa degýär Siz şo derman himiýadan ýaly gowy zatmy özi şoň? Hawa, derman ýaly zat, tabletka. Dokumentalnyý Siz maňa hemme zat. suratyny zadyny Zaka atarsyňyz onuň. Tamam, hawa, zakaz berýäň, kwitansiýaň bar, hemme zadyň bar. Dok Bar neme dokumentalnyý bar da men gitýär, bir sany dokumentalnyý gelýär. Meň dostum bar karoçe şo derman işi bilen meşgullanýar. Şoňa bir sorap göreýin hany nähili nemesi bar. Soň ol aýdýar mesele Firma. şuň ýaly. Firma ol, ýapon badalary. Marina Health firmasy diýip firma. Şo taýda Ýok, bir siz neme on, ediň, on olar çeşitden bir-birlerini köpüräk. tanaýarlar aslynda köpüsi. Dermançylar bilýäňizmi, meň aýdyp oturanam neme-dä, derman dagытýanlar-da. Dogrudyr. Bilemok ana şol firmaňka gowy peýdasy degýär. Galan firmalary diňäp gördüm diýsem ýalan. Ýöne edil effektini özüm gördüm. Gowy meni gowy duruma getirip şeýdip gepleşmäne ýaratýar-da ana aýyň geçen aýyň ýigrimisinden öň men gepden dilden agyzdan galyp ýatyrdym gepläbem bilemokdym ykylap otyrdym. Indi şo hlorellasyny içýän heläk etdi 11 gün. Gatyja heläk etdi, söküp zat edip bolýan, ýöne ony on bir günden soň uje bilýän peýda etjegini. Özümi toparladyp, uje gepleşmäne şeýdip tiktoga zada girip gepläp bilmäne ýaraýan. Oňat, munça bolsa turubilýän, tualete gidip gelibilýän, iýjek zat çaşymy düýn-öňňun uje käşir zat özüm çorkadan geçirip gyrybildim. Şoňa-da mutlym men, begenýän, waý, Özüň turmak, özüň duşda oturyp ýuwunabilmek uly bagt. Gepläbilmek, çeýnäniňi ýuwudybilmek, çeýnäbilmek gaty uly bagt. Hawa, çolkaň maýda gözünden geçirmeli bolýar, zyýany ýok ahyrynda. Ýuwudybilýäň, çeýnäbilýäň munýaly kesel bolaňsoň. Hawa, menem Size isleseňiz ine blender alalyň, sokowyžymalka ýaly, ýöne içinde hemme zady, smuti zat etýärler. Käşir A azjyk öýde. suw bilen zatly ile bir zatlar Sok käbir zatlar wyžymalka. süýt bilen. Sok Wyžymal wyžymalka wyžmat atdena. edenok içinde blender ýaly jyt etýär. Ýo bar-a öýde. Sok wyžymalka aldylar. Öňki diňe kokteýl makinam ýokdy onam indi şu Heh Marina kokteýl Health-yň makina. badlaryny ony aldyrdym. Iki milliard 600-e aldylar. Alty-ýedi aý mundan öň çagalym. Ýöne gowy çykdy, gaty gowy çykdy. Şo ýaňky tabletkalar bar-a Marina Health-yň tabletkalaryny. 35 tänesini atyp, içine iki sany banan salyp, kokteýl makina nämä gerek diýýärdim. Ýaňy aýtýar-a türkmenleň beýnisi ösenok diýip. Hakyky meňem beýnim ösmedik eken. Kokteýl makina öň aldyrmaly ekenim, bilmändirin. Gaty gowy zat eken. Ýöne ana şondan kokteýl ýasap içýän bol. 14 sagatlap iki sagatdan içýäň-de, iki sagatdan, iki sagatdan, iki sagatdan, ýedi sagat, 14 sagat iriňi, iriňi süňňüňde öldürip durýar. Ýöne gaty gowy peýdasy degýär. Onam tapan pridumda edenem ýene türkmen öz dutarlarymyz. Bärde Türkiýede, Moskwada onda-munda peýda etdi diýip çykyş etýänler bar welin, muny ýaly edip kokteýl edip içseň, her iki sagatdan içseň, koronawirusdan ölmän galar ýaly edip içirilen adamlara Türkmenistanda biziň öz gyz-gelinlerimiz eksperiment edip görüpdirler bir ýarym ýyl mundan öň. Gaty gowy peýdasy degipdir, onam maňa aýtdylar, menem etdim ol bir ýyl, bir ýylam bolmady, şu ýylyň ýanwar aýynda ýaramadym, fewralynda etdim-de, 32 günläp. Ýaman gowy peýdasy degdi. Malatsy, plos, Alla razy bolsun. Türkmenistandaky wraç gyz-gelinlerden çykyş etdiler şo firmaň öz gruby bar, şo grubyna käýarym oňat bolan wagty ýagdaýym gatnaşýan bolsaň, şony şony içdim peýdasy degmedi diýdim. Sen şeýdip iç diýdiler, bol içdim ol. Gaty gowy peýdasy degdi. Onda-da ýedi-sekiz gün heläk etdi, ýöne sökdi. Ýöne öz effektini görkezdi, ölüp barýan ölümden alyp galýar. Şon ýalaky üýtgeşik ürüni bar şo ýapon badalary gaty üýtgeşik. Gerçekdenem her kim bir sagat adam diňe men ýaly keselli içmeli däl ony. Siz ýaly saglam gowy adamlaram içibermeli. O naharyň öňünden soňundan içilýän witamin ýaly zat. Ýöne maňa ýasak witamin içmek men witamin içdim ol iki ýyl mundan öň opukul ösdi. Bolanok witaminam içip bilemok içsem opukul ösüp öňküdenem erbet erbet agyr duruma getirýär ýöne dogul bütin dünýäň ýüzünden dogul toplanan otlardan ýasalan ürün bolup gitýär. Ýöne himiýadan ýene gowy. Himiýa o bişen pomidor ýaly edip, näçe meň joralarym, tanyşlarym bardy, ölüp gitdiler himiýa alyp, himiýa alyp. Men himiýa almadym. Hawa ýaýraýarmy, ýaýraýar. Öň göwüsdedi, soň ýatga gitdi, soň beýleki göwsüme geçdi. Soň öt kesildi aralygynda. Ödüň kesilen ýerinden dört ýyl geçdi welin ödüň kesilenine bagryň damarynyň içinden döredi opgul. Bilýän öňem barlygyny ýöne ödem kesmeseň boljak däl durumda diýdi dutarly. Kesmeli boldy, kesensoňam döredi. Ýok men ýaşan günümden memnun. Siz ýaly ýigitleri, oglanlary, gyzlary görýän-ä, diňleýän-ä. Gerçekden men mutly bolýan. Biziň çagalarymyz diňe öňe gitýärler, ösýärler, haýat bile söweşýärler. Her gaýsy bir döwletde, näme-de bolsa watanlaryna peýda etmäne çalyşýarlar. Halkyň ýene gowy bolmasy üçin göreşýärler diýip daşyňyzdan begenýän. Biz indi garradyk. Size ýol, size ak ýol arzuw etýän. Gidiş tempiňiz, gidiş gidişiňiz, gohuňyz dogry. Her tarapyňam gowy tarapyň erbet tarapy gapdalyndan çykmaly. Bu kadarjyk goh galmagal bolar. Ýöne ýene adamlar özüniň balygyny soňky döwürde has köpeltdiler, görkezdiler. Çagalarymyzam tüweleme Türkmenistanam gyzykýan welin, öň biziň çagalarymyz kän dil bile işi ýokda. Gije-gündiz diňe iňlis dili, fransuz dili. Ýöne agtygym pylan dil öwrenip otyr, o pylan dil öwrenip otyr. Hemmesi diňe öňe gitjek, ösjek. Şu taýda meň bir tornum 100 puan okap ýör. Türkmenistandan gelen altynjy klas matematikadan sorag berýän welin, üçlükçi çaga Türkiýedäki okuwyň okuw 100 puan okaýandan has çalt, has gowy jogap berýär. Biziň Türkmenistandaky üçlükçi çagalarymyz bile prosto moladsy diýdim. Ýene okajak bolup jan etýärler. Türkiýede okuw ba ba diýýärler, dogrudyr. Ýöne men okuwyň barlygyna ynanybilemok Türkiýede. Menem elim boş wagt oňa-muňa girip diňleýän. Türkiýe gaty yzda gitýär okuw temasynda. Ýöne başga döwletler öňe gitýändir. Sizem şo döwletlerdeligiňize begenýän. Her gaýsyňyzyň başga ýerdeligiňize begenýän. Her kim özçe öz pikirini orta atýar, TikTok bir gowy zat. Bolsun içinde goh galmagalam bolubersin ýöne. Prosto moladsy. Men prosto öz dogrymy aýdaýynmy, tualete gidip götümi süpürip bilýän-ä. Hiç kime garaşsyz. Ana şo meň üçin iň uly bagt. Gözüm görýä. Gözüm görýä daşaryny, şo uly bagt. Menden erbet agyr adamlar bardyr, şükür etýän, toba etýän. Daşaryny görübilmeýän, kör, çeýnänini ýuwdubilmeýän, aglaýan bardyr. Ýene-de Allahyň söýdük kulyym men. Kömek edilse kömege tabii ki mätäç adam ýöne dilenji däl zeýrenemok göreşýän elimden gelenini etýän aglap ýatamok. Ýöne halys indi on aý boldy işläbilemok. Öň işleýärdim. Şu durumda-da hassahanada refekatçylyk edip hassalara seretýärdim. Ýöne nädip seredibilýärdim? Şu Marina Health firmasynyň ürünlerini içenim üçin immunitetiň ýükseldi, indi saňa korona geçmez diýenleri üçin men şundan korona geçip menem çaltrak öläýmezmikäm? Şu keselden gutulaýmazmykam diýip gitdim synag edip göreýin diýip bol Ölmedim. 32 sany koronala seretdim. Her iki günde gowy pul berýärler diýip begenip işleýärdim. Şoň ürünini içdim, çep elim damar düwlükdi, gymyldanokdy. Elime çen hereket etdi. O ýüzden men Marina Health-yň ürünlerini her öňümden çykana tawsiýe berip bildim. Hem gaty gowy zat. Muny ýaly edip gürleşmäne ýarasam, beýdip düşündirip aýdyp bilsem ne mutly maňa. Ýöne peýda etýäni çyn. Şoň saýasynda iki ýyl işläp gezibildim, 25 aý. Ondan soňam ýaraman ýene-de bagyr bildirdi. Sebäbi bolnisada kokteýl, makteýl, suw-puw dury gowy zat içmek kyn, hassa bilen oýalanýaň, iýmitiň ýetenok, iriň polny depä çykdy, ondan soň liçeniýe aldym. Ýöne hawa, ölmek bagytdyr. Abraý bilen ölmek bagytdyr, ýöne olam nesip etmeli-dä. Siz ýene hereket zat edýäňizmi bir öýde zatda-da? Hawa, galybilsemmi etýän tabii ki. No, hereket gowy-da, size bar zada Ýok, näme ýok. diýýär-de. Herekete bereket, Men sizi hereket görmek etmek gaty istedim. Men gowy. sizi şu wagtlara gujaklamak istedim. Sen zaten söz berdiň, eger sözüňi tutmasaň zaýbal edýändirin ýöne meňki ýaly iriň adam ýokdur onam aýdaýyn. Ýok onýalam etme. Men Zaten şu siziň siziň uly ak ýüregiňiz pikiriňiz, bolar. Sag pikirleriňiz, boluň. güýçli duruşyňyz haýran galdym size bar eger ýanymda bolsaňyz mäkäm gujaklardym sizi. Allah razy Git bolsun. ýanyna Menem sen şuňa menem biraz seni öpýän. matematikany öwrediň. Matematikany Ýok men öwrediň şuňa. Ýok men indi ýola çykybilmeli duruma geldi berdim diýen ýaly indi daşaryk çykyp görjek. Bu ürün Ýo içemsoň ýuwaş ýuwaş ýagdaýym hereket ediň. gowulaşdy. Ýok hereket Gündizleri etýän zatlary. uzak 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 Liçkeden ýola gaty nomerlerimizi gitjegem alyşaly olam ýok. Güljan gelneje. Ýok Hawa bärde-de ýuwaş ýuwaş ýuwaşlykdan aýt hereket zat aýdyp ediň biler. soňam şu hiç ýylamaýanam ýanyňyza alyp bir neme ediň hepdede bir iki gün üç gün matematiki zada öwrediň sebäbi sanap bilenok pahyr sowatsyz. Sanap sanap bilýändirler sanap bilmese bärde oturasy ýokla. Ýoklaý aýlygyny alandan bize jaň edip soraýara näçe aýlyk aldym diýip görüntüli jaň edip ýüregi düşýär. Aý, Moladsy. Prosto şutkaňyza baýylýan. Sag boluň. Biz Maýçkam şuny neme spasiba etdiysek saňa. ýat Menem etme. seni öpýän. Meň uly gyzym seň ýaşyňda Maýçkam 40 42-siniň içinde. Meň adym Gülşat. Hä, Gülşat. Hä, memnun oldum. Menem memnun oldum. Hatda şu wagtlar Allajan. Bagt bilen Öwezgeldä spasiba aýdaýyn. Nähili gowy adam bilen meni tanyşdyrdyňyz diýjekdim. Sebäbi ara bu Sene ýaly güýçli neler duruş, bu gowy niýetli adamlar bara häzir gaty az bilýäňizmi? Hele-hele bu Gördüňizmi indi TikTokda Güljan tapmak apa? Bizi ýigrenýärdi-de bu bilýäňizmi ýaman niýetli zat diýip şon ýaly ýigrenýärdi bu bizi. A tak muň kellesi işlänok. Her kimiň bir syýasy görüşi bar, ýöne dostluk aýry, syýasy görüş aýrydyr. Ony düşünmeýär, bize sögýär, neme ýer çeken diýýär, çabuk öl diýýär, ýene bir zat diýýär. Menem Ýok, ýüregim haý, agyryp, ine teke haýatda mesele diýme. aglamana gitdi häzir. Ýok, Teke ma aglap otyrýar Gülşat. tualetde oturyp. Eke uklap galdy. Eke diýipdir Te men teke. te teke teke ýatsa ýatsyn, ýok Maýa haýatda diýmez, weý Gülşat on ýaly zat hiç haçanam diýmez. Ýaňy nähili Oo, diýdiler ony çydada. ortalygy garyşdyrdy ýaňy görmediňizmi? Nähili garyşdyrdylaram muny çydady. Şony diýme. Men Myrat o Ýok indi adamlara serediň. Güljan geldi, o Oýun bilen oýun da. gürleşende dil ujy gürleşýän bilýäňizmi? A когда же не стоящий adam garşyňa çykýara, oň bilen uje içimden içimden sözleriň bir iň oňadyny tapyp aýdasym gelýär. Şu her bir aýtjak sözüme iň oňadyny saýlap aýdasym gelýär bilýäňizmi? Sag boluň. Hakyky kesel ile göreşmek ýeňil däl, dogry aýtýaň. Ýok, Ýeňýär siziň aslynda. keselligiňiz entäk Ýeňýär. men toçny bilemok, siziň diagnozyňyzy, siziň nähili ýagdaýda siz göreňiz, Diagnozym bilemok häli. goýlanmy? Ýöne siziň şu Türkmenistanda pikirler, şu näçe ýyl agzyňyzdan goýlan? çykýan sözler. Diagnozy boş ver, Mende goýlan o bilýäňizmi? diagnoz. Goýlup goýlup myžžygy çykan Türkmenistanda. Güljan apa, nemede Hä. e, bärde mesele şu Gülşat bilen zat bilen neme diýýäs köp kişi ýigrenýär Gülşady ýigrenip aşakdan ýazýar ýazýar. Oýsa Sögünip biz sögýär. öz menä şuny ýaly her kimiň öz görüşi bolup biler. Meselem meň doganlarym zatlarymam meň bilen bir görüşde däl. Her kim aýratyn görýär. Ýöne dostluk aýratyn bolmalyda bilýäňizmi? Oň üçin neme etmeýän men ony ýaly. Aý Gülşat Şu arada ma gahar ma edip o neme bolýar Bagtym aýda aýda gel gitleri bolýar onuň. Şonda gahar edip zat edip kellesini zabora zada urup oýnaýar. Ýöne neýse tekerini Bagt uradýas wintowka bilen Seret daňyp gelýär uruşdan çykan ýaly edip. Sen şu Alişeri primer al ýa-da mene başga meni meni ýigrenýänler. Şolaram aý edil seňkä öz doganlarynadama belki olar menden beter hökümet söýýändirler. Şolara aýt çykaryp efire şolar bilen nämçe sanaşmaýlar. Ine sen meň doganym ýöne sen şunýa hökümeti gowy görýäň sen watanyňdan razy sen. Şolara aýtmaýlar maňa çykýalar. Neyse Güljan gelnejädem jaň geldi öýtýän nesip bolsa eý spasibe baky. Sen sen etdiň öýdýän hä? Ýok men äl takyp etdim ondan äl takyp geldim gelenok bilemok. Hä, Ýataly sen sagat edip 4 tehdit edip oturan bolma ýene jaň edip. Ýok men Näme üçin seň efiriňe gelýän sögüp kowup goýbersem-de Öwezgeldi bilen näme üçin gowy adam bolanyňyz üçin hemem däm Güljan gelnejäni tapdym. Ýok. Ýok daýy sen Hakyk Öwezgeldini gowy hakykatdanam görýäň prosta Hä aşyk aşyk. Aý. Öwezgeldä diýip bilmän geçdi-dä bu bilýäňizmi? Hakyk. Aşk şuny ýaly zat ajylary gowy görýär. Aşk Öwezgeldem ony gowy görýär welin, aý, men aýyrýan-da bulary, bilýäňizmi? Baryşsalar, soň meni taşlaýarlar, Güljan apa. Şonuň üçin her aşda bir sany arajy bolmaly-a. Dogry Olam-a aýtýaň. Ýutuba goýsun, adamlar üçin diýip oýlasyn. Meň ärim bar, indi ýaňy bir baldyzymam gelip otyrdy efirde, olam gaýylymy ýetirsin. Baldyzyňa salam aýt. Baldyzyň ýaşmy? Eý, orta ýaşly. Bolýa, nememi, brazilskiý fasondamy ýa-da bir hili angliýan fasondamy? Meksikanskiý fason. Abo! En sevdiğim. En kısa zamanda tanyşmak isleýän. Aý, salam Gülşat diýip ýazyp başlady Güljan eje. Gitdim men eý, Güljan eje ile ýazyşjak. Spasibo. Aha, daway. Lýuki. Defol git ýa, kurtulamadyk senden ýa. Defol. Güljan Hadi. gelneje. Ýok, duruber, duruber, duruber. Nomerimi atdym. Men soň ara azjyk ýalňyşaýmaýyn diýdim. Men gaty TikTok entek ökdeläp bilemok. Aý, ökdeleşip gitýäňiz. Içine girmänkäm bir size salam aýdaýyn diýdim. Nomerimi Şo bereýin diýdim, nomer ýazdym. Marylymy siz Güljan Maloý gelneje? han bar Hä, aşagda, Marda, şonam Marda. ediň. Maloý Maloý hana han bir bar jogap aşagda. bersin, hä. Kim bolýar ol? Olam bilemok ýöne kömek etjekdir-dä, olam kömek etsin. Hany özi diňläp otyrmy, diňläp oturamasa ýazsyn hany. Hä, Maloý han, hawa ýazdym. Hawa, arada bir Ýöne eger kompaniýa edip alaly. Türkmenistanda bolsaňyz, Çärjew, Çärjewde meň güýçli onkolog wraç tanyşymyz, goňşymyz. Ady belli ony Çärjew Tahyr diýseň tanamaýan ýok. Näçe seminarlara baş goşuldy, özi orsça gepläp, ýaman köp bilen, köp adama neme etdi şol. Yragyň kän un ýaly indi Yraga. Ýok ýok indi maňa kän peýda. Gan bilen dolaşyp dur Gülşat. Ýok peýda bar Güljan apa serediň öz Ýok nasrenýaňyzy düşünmeýäňiz diňe gülüp Ýok birazjyk ýok hereket. gülýän Siz aýtýaňyz Zaten. näçe sany karonalar seretdim diýýäňiz. 32 sanysyna seretdim, şonda-da öli bilmedim-ow, almady-da ölüm, şonda-da almady. Ki, 25 aýlap bir gribem degmedi-de. Ýok, seredip ölüme düşünmeli däl. Gelneje, Ýok, şo ölüme ýapon, düşünmeli ýapon däl. bady, ýapon badylary gaty güýçli, şoň üçin şoň badysyny içýän-de. Indi Ölüme azajyk düşünmäň, işläm, diňe işlämok. men şu keseli ýeňip çykýan diýip düşüniň, nastreniýany beýik tutuň. Diýýän-ä, wah. Iýiň, Diýýän içiň, welin. geziň. Hereket ediň. Mazutsyz Şu araba-da. Şu ýapon bizim badysyny nemäni bersem peýdasy okadyň degýär. arada bir şunam okadyň arada birazjyk matematik zat okadyň. Başga ugurlardanam okadyň. Soň ýaňky ýaly aktiwistler gelende takyrdadyp öňüne goýsun, iki sany sorag goýsun, iki kim näçe bolýar diýip oturybersin. Ýok, aktiwistlerem gelsin, goý aktiwistlerem bolsun. Her hili zat Ýok, bolsun. men Ýeter ki, men olara hem ýeter ki satýan, öňe olara. Ýeter ki öňe gidiň-de, bir duran ýerinde durmasyn-da, değişiklik bolsun. Bir Ýa değişiklik bular bolsun. öňe gidýärler. Güljan apa, bular öňe gidýärler. Haçanda meni Latin Amerika zada ýerleşdirseler, şonda bolmasa ýok. Ýok, Bir aý Gaýyp ýiterin, diýdi. ýene gelen Gülşat ortalygy sakla garyşdyrar atyrdy. meni şular. Gülşat sakla atyrdy. Bolmasa gitjek Hawa, giderin gelerin ortalygy garyşdyraryn ýene. Şonuň üçin men ýok wagtym efir ýokdy. Serediň geldim, ine uruş başladyp geldim, o ne tolko efir. Uruş başladyp geldim, dünýäni hemme kimi internete bagladym. Ola dogry Alla gorasyn uruşa başladaý ola gowda. Näçe çaga Dünýä öldi zatlary žalka. görüp bara nujel adamlar Hmm. öz ýurduna şükür etmeýkä diýeli. Piçleme, maňa aýlyk berseň giderin men uruşam ýatyryp gelerin. Näçe bereýin? Pyçagy Müň dollardan Yeter başlaýa. getir. Kim näme Pul diýse mesele näçe bereýin däl. diýip oturan bolupdyr Pul azap mesele diýip. däl. Puluň gürrüňi 3000 etme dollardan men başlaýa ýa. meň aýlyk diýen bolup. Näme? Baý bo, Ee, 2000 dollar da nämejikmiş. Hiç kısıtlama geldi. Efiri efiri ýapaýyn mı? Ýap ýap E, ýatalyň. onda ýap onda. Gijäňizde Bolýa ýatjak sag bolsaňyz bol. Hawa. ertir jaň edeýin men size. Ýok ýatba ýatjakka gepleşeli diýseň gepleşäýeris nomerimi atdym jaň edä. Mhm. Bolýa sag boluň sag oturyň Bolýa. ýigitler. Aha, kısıtlama geldi. Gaty görmäň. Iki gezek uýary Ýo geldi. ýok Ine şo piçilamaya Insapsyz oturan ýerinde näçe saatdan şikaýat edýär. arasy. Bilýäňmi Güljan apa? Kapat Gülene kapat seretme ýok o içinde içinde kapat kobra kapat. besleýär. Bir Oň üçin. Seret Kapat abi. teke bu efirem göte urdy indi. Ýene şikaýat geldi. Esne bir zat İndirip ediňde bilemizok. gaýrat ediň wideolary bölme öwreniň haýsyňam bolsa E, biri. Video Ýeter da wah bir hepdede video diňläp gutarýan käwagt da efirleriňizi. Tamam da kısıtlama geldi indi bu video puç boldy indirip bilemizok. Hmm. Bar da. Bagyr bugur kanalda boş ver. Ee, indirip bilemizok. Bolmasa gowy boljakdy öze Güljan apaň Ýadam bar arada ýerinden seret goýsak bak. bir sagat bir sagat aç däne nemet. Ee, kes täzeden aç. E, öçür täzeden aç şöyle bölüp bölüp indik sapar seriýa seriýa. Ha hiç kellämiz işlemedi de şoňa bilýän. Hemme Oh zadam men aferin sen öwretmeli ne kadar sizlere. zekisin ya. Çumo bolsaň şo da. Oh bizim bizim okulda okan bolsan görerdin kimin çumo bolup kimin näme. Ya yzyma düşýärdi gyzlar bilýärmi? Eline buket gül alyp 8 Martda zatda. Dogrudyr. Ya sen Gyzlar hiç gelmişsin akylly 42 oglan yaşında. Gyzlar akylly Sen oglan e, bize Duran sen bize çumo diýen he- sen onda yzymyza näme düşüp ýörsün ya garpyzym bar, gawunym bar zaten. Hadi defol. Çık yayınımdan. Hadi kapat. Kapat necis mikrop. Yüzsüz seni. Gülcan apa bilen ula- ulaş. Bilim al Ulaş. birazcık. Kör savat seni. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar size. Hadi, hadi iyi geceler. İyi akşam aldım. ha. Görüşürüz. Ben gerçi bir iki saatten gitmeli o yola çıkmalı. Hadi gecemi bok ettiniz ey. İyi akşamlar vatandaşlar.